Aleykümselam. Şirin doğan hoş geldin. Sizin ağırmanmış bile. Men halen bir goşulmak istedim. Akdemir barka ona da hiç goşulup olmadı. Hiç ile alınmadım. Yoksa şu gürlep durka şonun nemetini açan bolsam men özüm şoňa tanıdanmasam o men gatyp tanıýardy. Şoňa girjek oldum, girip bilmedim. Akdemir biziň Gülnar ikisi $3500 pulumuz aldy. Yan diýdi, Özbek gyz maňa muht seretdi diýdi. Dogrymy? Sene meşittin, muht edip berdi diýdi. Kimligi nemesini, dokumentlerini muht oňorup berdim diýdi. Muht oňorup bergen bolsa, men şo taýda ýagdaýymy düşündirip ağladım. Meniň şular ýaly iň soňky ýagdaýda geldim, Gülnarjan jigim diýdim. Men diýdim, kyn günüm, gat kyn ýagdaýda bolup geldim. Innem diýdim, maňa kimdigime kömek etseňiz men aýyt işe diýdim, indi durmal men täze geldim diýdim. İşe başlap diýdim, men saňa diýdim, pul jogadyň aýlykdan diýdim, geçireýin diýdim. Men saňa 100% garanti bergen, zagranam goýmalanmasa goýoýun men diýdim. Ýok, bolýa diýip men dokumentlerimi oňorup berdi. Soň getirdi başga da hosarlangdan baý bolsa diýdi, getir men oňorup bereýin diýdi. Menim körpä jigimi allymdy jigim diýdim, geline diýdim, Gülnar diýdim, kimlik oňorup berýär. Gel oňorup jigim diýdim, ana alyp berip duran eken diýdim, men nireden bileýin. O jigim getirip sokdum, $3500 $4000 diýdi. Bizim ýagdaý ýok, gaýrat et şunam häzir prosent alyp gaçyk bolmajak bolup biziň tebe diýdim, biz öý almaly, öýümüz ýok. Agyr ýata balnoýymyz bar, 2 tane agyr balnoý seredip otyrs diýdim. Ýagdaýymyz gaty pes. Şoň üçinem diýdim, açyk bir gaýrat etmesem bolanok, mene işläp bermesem bolanok diýdim. Jigim ýöne bir ýyl bäri işläp berensem, adajygam bolsa diýdim, bir ýygnanjaty bar diýdim, bir üstüne prosent almaly diýdim. Bolýa diýdi. Alsyn onda 3500 edip bereýin diýdi. 3500'den ally. Ennem bar ya bolin, bar git. Men kini günüm dolly, men bardım 2 gün öň ýanyndan. Jigim diýdim, maňa kömek edin diýdim. Men nire ýene goçedara girmeli bolsam, gireýin kömek edin diýsem, bar puluň bermesen diýdi. Çık diýdi. Gülnar gün ýüzüme. Çıkarım şonu diýdi. Pul ýok bolsa, näme gelýän puluň ýok bolsa diýip gygyrýa. Öň dokument oňorup berken hem şu sözi diýmeni, maňa iň soňunda günüm dolup barýar, 2 gün galanda goçedara girmeli bolanda, 2 günüm galanda meni maskara edip çıkarıp goýberýär köpçüligiň içinde. Çık diye men ullokan ayala men 53-54 ýaşyň içinde ayal men. Men jigimiň osa $3500 pulunu aldy. Özüniň elinjek eli bilen ýazan ine men şirniň jigisi jennetden şu pulu aldım diýip ýazan ýazgyjy bar. Eli bilen ýazanja ýazgyjygam elimde dur kagızjyg men onu kaşulýomda bar. Çörek taşıyan ýal taşap ýörün. Ödem ýanmar aýyndaky tawşyrylan ýanmaram del täze ýyldan men dekabrda tawşyrylan. Gajigim marsada koy berýär. Bar diýe, bar tutulmajak bolsaň git öýüňe git otur diýe. İtiraz etjek diýe, itirazı bir hepdeden, 2 hepdeden belli bolýan da ol 6 aýlap, 7 aýlap itiraz bolýarmy? Bolmajak bolsa bersine 2 tane ýata çağan hakyny, garry oturan bir ýartyň hakyny iýmelläli bizem şolar üçin çalyşyp ýörse şu taýda. Men ýa Akdemir'e bar, şoňa goşuly bilmedim. Biz jaňet ýaz alan oklar, hiç ýyl ýagdaýda bize jogap beren oklar. Jigimiň dokumenti helem o taýda dur. Men alyp gaýtdym. Tebe puluň ýok bolsa çık diýdi. Näme üçin o özüge kömek etdim diýip gürlüýe. Muht hiçem kömek eden ok. Men aýlykdan bereýin diýip ýalvar bagladym. Men ýata balnoýlarym, öýüm ýok. Men işläp öý almaly diýip agladym ok. Men bir giden halkyň içinde ödüm, kiçeldip agladym şo taýda. Ýalvar bagladym, durdum, kowsada gaýtman, aglap durdum, kömek edeýin, men gaçyk bolmaýyn. Men işlemeli, men jaý almaly diýip ýalbardym. Şu göz ýaşlarym men näçe daçy işgärleriň emmesem gördüm, men näçe dağıtlap aglap durdum şu kapyň agdynda ýalbaryp gaýtman. Aýaňyza ýykylaýyn diýdim o. Şu taýda aýaklaryna da ýykyljak, ýykyly bilsem. Ýöne ýaňy men goşuly bilmedim, şoňa hiç ýyl kat goşul basýan, näme basýan onu hiç ýyl girip. Amar diýwa. Ya ters basýanmy kan diýip görýän. Ime talgy ber, jigimi getirip pulunu berdir ene men. Jigim sen ber tapda pulum ýok. Birde gel diýip etmejek bolsa etjek elde başda. Goçedara ikinji ýerde girmeli boldy eksiklerini tamamlap geldiğine 3 gün galanda gelenimde 23 günü vardım. 26 günem iň soňky günümde bardım onu çıkar koyup goýberdim meni. Şonu da kapysynda aglap durdum jigim men. Ýalbaryp aglap durdum. En şol invalidlerin şu yata invalidin hakkı yumruk gel 80 yaşında garry yarowsuz yatan garry ejemidin hakkı biz öýsüz şu yarowsuz yata nemelerimiz üçin öýmüz satdyk biz agyr awariýa geçirdiler öýmüz satyp şolara bakdyk biz şolara seretdik biz şoň üçin men özüme nädir ýardy
Yartı ödümem, takarama, yüreğime, davleneme, hemmedat mende var. Ödünden gitmek eten mende var. Yönü men şonuna da öy almak, üyüşüp, işlep, birce öy aladın dip, cigiler milen, çağılar milen işleyin dip şumat. Ayağı alıp gelip duruşun cigim. Hedirem kaçak volkalık şon der. Eli bilence ya gurluye. Meni diye näme deňiz okdyk gurluye. Ýa men efir dinläp oturdum. Jigim näçe de kowluk gaýtdy. Jaňat ýaz alan ok, SMS ýaz jogap beren ok, hiç çil ýagdaýda beren ok. Bir insan onça pulunu alıp bir insana jogap berersiň ya da TikTok'ta müňede gürlemeni bilýärler ha. Jogap bersin bir her kime sen halkyň hakyny aldyň sen şol adamyň pulunu aldyň sen jogap bere işiň bitgençe düzelýänçe şo görgüle sen göwüllük berip dur. Düzetjek bol düzetip bilmeseň ber ýarty pulunu ber hiç bolmasaň o başga ýere ýüz tutup başga ýerden düzetsinler. Ona meden oga jançygym. Şumata ene 2 ýar olsa da 80 ýaşynda oturan garry ejemede teretýän adam ýok. Üçüncü bir-birine tüýre bolup oturýarlar. Biz ene şolor dip nemedel dip işlemene gaýtdyk. Men ýöne halytan bir günneten bir aglap bir her kime nemem bir bildirmeýin derdi da adam ýok. Hemme kişi dertli. Her kimem dertli bolup gelýär şutaj. Bir 5 mançyk kazanyp rahat ýaşaýyn dik gelýär her kimem. Bak yan bir giyirip bilmedim şomagal giyirip bilenim de men ak demire var ene men şu gelin diýdim o men tanaýar ol, gow tanaýar meni. Bular var indi bir beýdip halkyň beýdip pulunu alıp niräçel ýörejek. Mene nerede kıvla bakıp bara dile getýän Allahdan nara Hudaýdan görkezsin diýen mene diňe. $3500 demek nähil ol Türkmenistany işleden 3,5 ýyl işlemeli bolýar biz şolay şo pul gazanjak bolsak. 3 ýyl 5 ay. Şutaýda da şumat gaçkak bolanmasaň var ajygym aýrymy bilýärmi näçe manat diýen. Öldür ýalygym ertirden akşama çelim işletýärler $500 alýan. Gaçkak gidibiljek ýeriň ýok diýip etýärler. Gaçak bolan soň nire ýörejeňi bilen ok. Çıkıp bolun ok. Häzir hemme ýeri bizim İstanbulda oturansaň hemme ýeri polis çykar ýaly hiç ýere. Onuň ýene şol aýlyňa kaýyl bolup oturmaly bolýan etjek dadyň ýok. Ine şolaryň bizi talan güni şo. Gülnar bilen Akdemir'iň bizi düşüren güni şu. Indi ayal dogunjum aýdyp bolan bolsaň birinji bilen göz ýaş döküp hak talap edilmeýär. Ýalwaryp sen ondan kardyna pul soraň o. Sen ondan berin puluny soraýan. Buning üçin göz ýaş dökülip onuň diýdine çökülmeýär ayal dogunjum. Eger bular ýaly esleňiz ular seniň gorkaklygyňyzdan peýdalanýar. Ikinji bir zat aýdyn ayal dogunjum. Bizler näçe wagtdan video paýlaşdyk diýdik ki, Özbegistanyň watandaşlaryna kimlik alyp berýärler. Bular öňüzde reklam edýärler. Türkmenistan watandaşlaryny bolsa duzaga çekip, bulara pulny alýarlar da ret çykdy diýip, bularyň puluny ýene gaýtaryp bermeýär diýip bir giden videolar çekdik. Siz näme üçin şo videolara bizlere ananmadyňyz? Bizler 1 ýyldan bäri aýdyp ýörüp, 1 ýyldan bäri. Ýene şu wagt men kerwen syýahatyň videosyny goýsam, Eýrandan jaň edip meni haýwat atýarlar maňa, seni öldürýär, seni alýar diýip Eýrandan jaň edýärler. Istanbuldan jaň edýärler kerwen syýahatyň videosyny aýyrdy. Indäm bolsa şu wagt gelip maňa näme diýärler? Kerwen syýahatdan pulumuzy aldyk diýär. 160 adam bolup baripdyrlar, her birisi kerwen syýahatdan pulunu alypdyrlar, gelip maňa aýdy diýärler, şo mana biz aldyk diýär. Indi men näme etmeli? Goýan videolamy aýyrmalymy? Men goýan videolamy aýyrmaýan. Kerwen syýahatdaky mesele çözülünç. Indi geleli Gulnara. Gulnara meselesinde men näme üçin girdim ayal dogunjum? Meni dikkat bilen dinleň. Gulnara meselesinde aslında bu meselenin goz olmaklygynyň içinde siziň derdiňizi çözmeklik däl. Bunu dikkat bilen dinleň. Gulnara meselesinde siziň meseleňizi çözmeklik, siziň puluňyzy alyp bermeklik däl. Bu taýda başga bir oýunçular bar. Şunyan dämi? Bular näme etdiler? Gulnaradan aralmaklyk üçin dertli adamlaryň derdini gozgudylar. Gulnara garşy küşkürdiler, soňra ýitip gitjek boldular. Emma men bulary ýitirmedim. Men bularyň ýakadan tutdum diýdim ki, gel bäri. Bir giden dertli adamlar ýüze çykardyňyz, ýaýyna çykyp Gulnara söýükdirdiňiz, indäm bolsa ýitip gitýäňiz, men sizi ýitirmeýän diýdim. Bular näme etdi? Dertli halkdan gorkdular, ilka maňa hüjüm etdiler. Korkmajagyny bildiler. Soň näme etdiler? Gitdiler de ATV'de çykyş etdiler. We Gulnaranyň amady ýok.
Demirtaşyň amady ýok. Bilýän näme üçin etdiler şonu? Sizden gorkup, sizden ünsün sowgatdylar. Çünki halkdan özleri gorkdy bu sapar. Bilýärmi? Sizi gada getirip Gulnaraň üstüne okladylar, soňra ýitip gitjek boldular. A bizem olar ýitirmedik, gelbärik diýdi. Şahly bähwetleňiz üçin dertli adamlar ulanyp kuşkurdyňyz-a. Götünde durmanyň ýitip gitjek bolýanyz diýsek, bular ATV çykýarda men çağırýarlar, diriliş gel diýe gel. Mana biz telewizionyä çykdyk diýe. Menem bardım danym aýtdym, näme üçin Gulnara Sadykowaň ady ýok diýdim. Näme üçin olaryň Akdemirtaş diýdim, olaryň şirketiniň ady ýok diýdim. Bulara maýta kıstanma biz çözýäris diýe. Çözmeýärler. Çözmeýärler çünki bular sizi ýürütip ulandylar. Bilýärmi? Bu adamlaryň hiç bir sizin puluňyzy alyp bermeklik, sizin öňüňizde düşmeklik, size ýol görkezmeklik däldi. Gulnaradan ar almaklykdy. Çünki iki tane at tepişe ortasynda eşek öler edýär. Bular şonu etdiler, bolmasa men bular ýaýyn açan wadyna baryp aýtdym. Näme üçin adwokat tutup diýdim, dertli adamlardan ynanç gatalmaýaňyz diýdim. Näme üçin adwokat tutup diýdim, dertli adamlardan ynanç gatalyp gidip Gulnarany mähkemege bermeýäňiz diýsem. Olar gaýta engelli-ýa. Engelli. Menem aldymda suratlaryny goýup başladym bularyň. Indam oda gelip maňa goşup gidýärler. Bular talpa adam toplaýar aýal dogonjum. Maňa näme diýýärler? Sen diýär bizim tarapmy ýa Gulnaranyň tarapymy diýär. Ey bizler talpa uşmana gelmedik İstanbul'a. 5 manat pul kazanmak üçin geldik. Derdimizi yeňletmek üçin geldik. Türkmenistanda karhana, zawod, fabrika gurulmaýandyklar üçin, bankymyzyň dollar bermeýändik üçin, çağlarymyzy eklemek üçin geldik. Biz bu taýypsyň öňjüňiz bolmana gelmedik. Bulara esker gerek aýal dogonum. Bular ýyllardan bäri Türkiýede gezip ýörler, ondan birek günäkala bizler uşturýarlar. Bulara esker gerek dogon. Bak men bara şu adam koşulan nemem, şu hel Akdemir vaka hiç bizim telefonlarımıza cevap vermeýänligi üçin şugun maňa bir neme boljakdy diýip koşuldum da koşuljak boldum. Şu Akdemir beg bilen özüm bir gurleşip bir tanadaýyn, bir ýagdaýymyzy bir aýdaýyn, näme üçin etmeýänligi üçin bir bileýin, soraýyn diýip koşuljak boldum. Olam bolmady, koşulyp bilmedim hiç ýagdaýda. Adam kän bolanlygy üçin belki de alyp bilen nersiňiz olam bilemok. Şu madanyň efiriňizi gördüm de bir koşulaýyn diýdim jigem. Bir aýdaýyn derdimi diýdim. Hiç kime bir neme del taýpa-taýpalygam gerek gel, uruşam gerek gel, sögüşem gerek gel. Tabi Gülmira hoş geldin, söz sende. Yana şolar ýaljygym. Şolar ýaljygym men hälem şo goşuljak bolanmyň tebe maňa da uruşam gerek gel, hiç dat gerek gel, taýpalygam ol birek ol grup bolugam hiç ile bize dine hak hukuk gerek. Men sadece şol adamy özüm tanatjak boldum, bilmedim şu adam gördüm efirde keniňiz bolyn begenip şu adam efiriňizde goşulyp bir derdim aýdaýyn diýdim, hälem girjek boldum, girip bilmedim Demir Akdemir'e özüm tanatjak boldum diýip aýtdym da aýtjak bolup girdim şu adam. Yoksa men bilýän senin bizim nememizde däliňen bilýän, sen hakyky hukugyň urundadyňan bilýän. Bitirdiniz mi? Hoş bulduk Doğan. Men Gülruh Cumayeва. Gülmira Hamdal Gülruh Cumayeва. 25. yılın oktyabr ayında geldim. Türkiye. Geldim günümem özmem anardan geç geldim. Günüm az kaldı. Sonra Doğan'ımam yetişmedi gelip Gülnar Sidikova inanlı TikTok'tan gördülerden şuna var dediler, bardım. Buna. Tedavi kimliğini ne bilen alacaksan dedi. Ben tedaviye geldim. Bağırdan operasiya olan, ben 40 yerden kesim operasiya olan özüm yartı adam. Ben görkezdim, tenimi de açıp görkezdim. Onlara. Bu başvuru yaptırdı. Dokumentleri verdi, göç eder, gitsem göç eder, elime bir sürü kağıt yazıp verdi, senin dokumentlerin saxta dedi. Kağıt yazıp verdi elime, qaytaldığından bu evrakları getir dedi. Göç eder. Gittim bunlara. Qaytaldığından dedi, doktor yok deyip aytdan dedi, sürü al dedi, Gülnar bana. Doktor yok, katileyden deyip ayt dedi. Tamam dedim, sessiz, ben hiç kimle konuşmadım, sessiz var, sessiz gelin. Ondan göç eder, dokumentten veren yok, kızadan veren yok, hiç zat katına, dilek, doktordan özüm sana dilek var yanında, Türk kız. Dileğin rehmi gelden ayttı, dilek ayttı, özüm sana dedi, doktordan kayız alıp vereyim, olmasam doktora gideyim, zat bir tuturdu, şu yerde. Bundan alıp bilen yok, dilegemeden yok, bula ilgilenen yok, hiç kim ilgilenen yok. Sen geldin mi, gittin mi, pul aldı, boldu. Pula beriyen çelem mi, iyiliğin içinde maskar etti. Pulun getirmesen işine bakmayan dedi. Yankı. Tamam, ritem geldi. Bundan bir ayam geçti. Ben bunlara canım etmedim. Ben bunlara hiç adam demedim. Vekalet istedi, itiraz yapar istedi. Ben bunlara can etsem.
Bunlara vekalet aldım. 5.000 lira töledim. Pasportu. Vekalet aldım. Bunlara vekalet verdim Akdemir'e. Bundan hem bir ay geçti. Karışan vekaletten hem haber yok. Göçede vekaletten haber yok mu dedim. Can attımdan. Bir vakit tehdit ettim. Çağlam kesel dedim. Bu kim işin demetmese ben çağlam ölecek olur ya. Şunda ölüm bilen çabalaşıp günler dedim. Dedi çağlan kesel olsa çağlan ölen olsa dedi. Git devlete şikayet et dedi. Ben öldürdüm mü dedi. Yankı Gülnar ayıttı. Ben öldürdüm mü çağlan dedi. Devlete vergi arasına dedi. Paramı ödedin dedi. Yankı. O kadar sen avukata veremem. Sen avukatlar bilen unda edemem. Bunda edemem. Bir vakit yazış başladı bu. Tamam. Şu bilen yerime hisset demedim. Bunlara ben hisset demedim. Beni her taraftan engellediler. Bunlar. 2200 dolar paranı 900 dolar IBAN'dan aldı. Kalanını nakt verdim. Nakt. Ama çocuğumu Allah büyük arkamızda Allah şu tayda barınız dinledim. Tuğuleme hemen derdiniz var eken. Bir giden algı verileniz var eken. Indi sizin önünüze düşüp ılgap yürürler. Size kömek edecek adamlar değil. Sizin derdinizden peydalanýarlar, siz günlaryň üstüne kuşkurýarlar, öldür bolsa itip ýok bolyp gidýärler. Şonuň türüni sizin edip biljek zadyňyz näme bilýäňizmi? Hova. Advokat tutup öz adyňyzda ynanç haty berip mähkeme berýär. Sonuçları bekleyeli haberlerin sonuçlarına haberlerime yaydırdım. Sonuçları bekleyeli sonrasını sokuyoruz. Sonucu bekliyoruz. Haberlere ben yaydırdım. Devlet eğer şu ölümümü boynuma alsam da oğlumun ölümü için tehdit eden için haberlere ben verdirdim. Abim Rüstem haberlere her yere abimiz ulaştı. Sonuçları bekliyoruz. Arayatlarımız, Türkmenlerimiz başımı sağlayıp değil mi? Zanı sağlayıp dayık doğancıklım beytirip o beyada ardın ayda piyanı şu yayına geldi. Gülnarım geldi, o Akdemir'im geldi. Şopurlen iyi dediniz. Ne yapayım düşmedin ulaşar. Diriliş yani Akdemir geple oturanda ne için beni al diyen alan yok da. Gellik biz diyor yayına koşul bilmedik. Doğancığım yayına koşul bilmedik. Yo yani şu adam sanı dinle bir çünkü bilmedik yayına koşul bilmedik. Akdemir varsa gellik biz hem yayına oturduk. Ha, dinle doğancıklım. Yine men şopurler var, girecektim olin var, bir kedek bastım da var, birazcık düğüne yaşım ne oldu? Bugün iyi devam etti, Hudaya şükür bir de toşuruk da. Yönü, so geldi olin, ay yetecek, becek kaptandan herkes deyip bir geldi, ay on tarafını saldı, yine orada adetti, ay iki dilin bir Allah dedi, yönü dilinde Allah ba. Yönü yürüğünde Allah diyor o adamlar, aslı Müslüman, yönü Katolik'te de yok. Düşündürülen mi? Hava. Onu siz var ha, ne senin fikrinizi ben ayıp vereyim. Sen kaçak alıp veriyorum, Türkiye'de kaçak alıp veriyorum. Burada ne kadar şikayet ettim, pulumu verdim, 4.000 verdim, 5.000 verdim. Şimdi şuna varıp talep etsem diyen de hakkımı, benim pulumu talep etsem, beni göçede ara, uğradır, beni Türkmenistan'a depoda. Türkmenistan'da maceretin yok. Yani hakkını talep etmeni uğrayın. Hani bolon sol. Bar kapsana gönü. Bar, benim pulumu talep et. Seni deport et ya yetsin. Türkiye'den deport et ya, galiba uğradır, açık senin için. Deport diyende Türkmenistan'a mesela deportlar Türkiye'den varsan dine dünya için deportu düşünmeyin. Dine Türkiye için deportun var diyeyim. Korkmayın. Türkiye'de deport edemezler. Devlet ya dinle doğacığım. İki sözünün bir ay yemin sizin ölüyünüzü uğrattım. Ne hemen uğrattım. Ne muğut uğrat yani. Öyle 4.000 dolar falan. 4.000 dolar pulunu aldım ölsün uğrattım diye. Ne hemen nerede var 4.000 dolar pul alıp mesela için devlet bakası var. Her yurdunuz zakonu var. Bizim bir Moskova'dan bir geldi biri yegerlen yoğurt geldi 700 dolara geldi. Mesela devletin töle var. Tölemeli yerler var. Yürü töledik 700 dolara öyle geldi. Ölüyümüz. Mesela şimdi o 4.000 dolar Türkiye'nin yeri Rusya'nın Soğucu şekerini yirmi saat için aytiyanda misal için yanki avur geliyor o iki tane men ettim pulunu alıp etiptin de edemem olsun da yok men seni uğratma senden başka adam yok mu ya Türkiye'de bir şunlar devlet tarafından firma yok mu ya hükümet yok mu diyeceği o uğratılacak adam tapırlar ölüyeni ölsem ölüyeni uğratma adam taparlar töleyen uğratıyorlar mesela yok 12 yani diline solap yok aile orada aytti dedi men şopilla azıcık bastım yani katılmak için koşulacak oldum onu bilen basmandır. Kerim Can olun yönü bilemek ne için basmandır yönü bırak şöyle siz adınızda Allah var yönü yürüyorsunuzda Katolikçe de yok siz diyecek olayan olun. Hayır. Bir minut. Allah büyüktür. Bakın bu arada benim oğlum ölecek vakti Allah benim oğlum canını bağışladı. Ama bu minlerce adamın akını alandan sonra nire varacağını özü oylansın birinci uçur.
Ya can dogancum bärde kimni gurun edimiz bolanok. Ikimiz bärde gurun et ya da şu wat ne kerim otuyorum da şun jalyana şu bir yıl oturuyor dinle oturuyor dinle. Bir yıl 34 adam dinle oturuyor yani bir 87 adam dinle oturuyor bolye üstüne adam oncu koştu da 200 adama men sayat bolyan diye dolaytı. 200 adam sayat bunu gelsin men dedi arama yani neme firmama gelsin men kapıyım açık dedi. Yönü ne için şun kapı açık. Siz bari bilen olok. Nemeden korkyanız. Siz neme korkuyor ya? Sonra ayıp verin bana balon sol. Ne hepsi siz korkuyor son kapısından barmağına, şereketin ağzından barmağına ne hepsi korkuyorsunuz. Siz deport oluyorsunuz. Son kapısından varsa deport ederler bizi. Mügüle karıma, yani İsrail çıksınlar diye. Ben yani Kerim'den uğrattım yani. Dinle barımı. Kerim'e uğrattım ben. TikTok'tan, YouTube kanaldan aldım. ATV'de, şun yani Demirel'in yani Gülnara'nın o bizi aldadılar diyen ATV'den bir kanalda bir kıyıkacık bir 5 minut yani zapisi var. Şunu alıp uğrattım. Gördün mü şunu Kerim? Men bärde kompüterde ya yani finansiyonu dinlemeyecek adam yok. Men hakikaten adi görýän adamı televizyondan aldım da koydum. Koyuyordum. Proto kelime koyuyordum. Yine bir doktorların birine koyuyordum. Yöne şu men yayında var. Şu gelýän Kerim yayına gelýän girýänim gep diýenim bir yana bir Amerikada bir grup var. Türkmenler yankıyalı olarak girýän. Yöne men lişni gep diýen men hakika diýen hakika da hakiki. Yalan bolsa yalan tenki diýip aýtjan ýüdüňe. Ýeňden de o muň ýanynda gurun açar adam yok. Yöne siz ne için bari bilen dostum ýanyna. Kapysyny ne için kapysyny kakıp mümkün mü? Biz hakkımı sorak geldik. Menden 4.000 aldın, menden 3.000 aldın. De kondum, bana yerden ne sana aldın. Ne yapsın haydi bile o. Yan yayında dinlemediniz mi? Kapısından karanlıkları içeriye de gitizmendirler. Hakkını sorap barallar. İçeriye de koymandırlar. Uçak oldurlar. Goy veren o. Dinleyen oğlum kapısını yaptır ya. Seni kapısından hem salan oklarım. Canım doğuncum atan dip yazlanma. Indi size çözüm verip durun deyip ne alamam, dur ne alamam. Seyretin size çözüm aytacak. Indi burguden dertli adamlar var. Pulunu aldıran adamlar var. Indi sizler näme gelýär? Nalamaklıktan başka elinde hiç tat gelen yok. Olaram ýaýyna gelip näme dedi? Gel dedi. Kimin menden algysy bolsa gel dedi. Men gaçamak ofisime açykly dedi. Men ödümem ma dedi. Gel dedi. Indi siz barıp bileňiz. Elinde kimlik yok. Korkýaňyz. Kapysyna baran jandarma durayda. Dur. Sawar edin. Kapysyna baran siz tut da indi siz advokat uğradıp bilýäňiz. Dogonjukdy. Çünkü näme dedi? Advokatlaryň konserini geçirecek, toplantı geçirecek dedi. Kimin algysy berisi ba bolsa indi siz näme diýäňiz? 3 person advokaty şu konferens toplantysyna uğradýaňyz. Şu konferens toplantısında sizin advokatınız şu taýda ähli delilleri görkezip hemmeňiziň adyňyzdan ynanç hata alıp şu taýda talap edip bilýär. Çünkü o taýda beýdip gyrşyp oturmaýarlar, ellerimi rakly götürüp ýaprak oturmaýar. Olar medeniyetde o şekilde ara alyp maslahatlaşýarlar. Diýäkin ha, siz Özbegistanyň watandaşlaryna mugut alyp berýäňiz, Türkmenistanyň watandaşlarynyň pulunu alýaňyz, emma olara dokument bermen, gaýta olary koýaňyz diýip sizin adyňyzdan bir advokat çykyş eder şu taýda. Düşündiňiz dälmi? Ve sizin adyňyzdan bir sana advokat hakyňyzy talap eder. Çünkü ol öňe aýtdy. Dedi ki men dedi ine dedi advokatlar konserini geçirýän dedi. O bir sana özbekçe gepläp oturan aýal bar ha, özbekçe. Ol şirket şonuň adyna bolmakly mümkin şol aýalyň. Çünkü yeni bir aýal gelip özbek näme dedi? Biz mugut alýas dedi. Bizim işimiz bitipdi dedi. Diýmek özbekleriň şirketinde işleýär bular. Olar özbekleriň şirketinde işgär bolup işleýärler. Türkmenistanyň watandaşlaryny getirýärler. Sizlerden 2000-5000 dollar pul alýarlar. Ondan soň sizin dokumentiniz çykmady diýär. Yani ret geldi diýär, o boldu, bu boldu diýär. Diýmek baryňyz jemlenjeksiňiz. Advokat tutjoksyňyz, öz adyňyzdan dilekçe berjeksiňiz. Sizin adyňyzdan şu advokat şu konsere barjakda. Şolaryň ofisine. Olar çünki tüm şirketleriň işgärleri bolup öz aralarynda toplantı geçirýär olar meselesiz bilýärmi? Şonu uturyn, şu taýda meni dinleýänler ba bolsa, kimin algysy bergisi ba bolsa, hemmeňiz bir tane advokat tutýaňyz, öz adyňyzdan dilekçe berýäňiz, ynanç haty. Hemmeňiz näme berýäňiz, ynanç haty berýäňiz. Ýani Türkmenistanyň içindäki bolsun, Türkiýanyň içindäki bolsun, baryňyz ynanç haty bir tane advokat tutmaly. Indi ýöne sizin öňüňize düşüp berenler. Şu wagt bir giden aýallar öňüňize düşüp berä. Olar oýunçy, olaryň çykarwa, olaryň çykar nämede? Olaryň çykardyňa Gulnarany maskaralamaklyk. Olam internet ulgamda sizin eliniz bilen maskaralamaklyk. Size kömek etmeklik däl. Düşündirip bildimmi? Olaryň bar çykary sizin eliniz bilen Gulnarany taýaklamaklyk, maskaralamaklyk, internet ulgamynda agdyňyzy ýumdurmaklyk. Düşündiňiz dämi? Ýöne bu sapar o planlary bolmady. Bu sapar mejburlandylar, ATV'ye gitdiler, emma Gulnaranyň hem şirketiň hem adyny geçirmediler. Şonda ýa Akdemir näme diýdi? Gaýraty wa bolsa meniň adymy, suratymy görkezmeli ekenler diýdi. Gelip meni polisler derrew ýygnardylar diýdi. Çünkü dogry. Eger şirketin ady bularyň suraty görkezlen bolsa, degişli edaralar tarapyndan bulara derrew çäre görülürdi. Ýöne haýsy şirket? Haýsy şirket iyi demeli? Hantin magaýdyň sen polis. Dogrudan mı? Jogapkar edaran işgär sen telewizora bakdyň, bir sanak şirket pullar alýarmyşyň,
vatandaşlarını tehdit edýärmişin, deport bolmakly üçin ýolunu sağlaýarmışyn. Haýsy şirket? Sen maňa haýsy şirkete saldyrmaly indi bu degişli edaralar? Kimi tutmaly? Sen edýän näle taktika ulandylar? Sizin eliňiz bilen Gulnarany urdular, sonra sizin gözüňizi boýap telewizionyada çykyş etdiler, indem ýitip ýok bolup gitdiler. Gelip men komentar näme hiç gamdy gusýarlar. Men sizi ýaman gusdýardym tek bara. Sizler öyle bir gusdýar ki konsulun, pasolun, Reşit Meredow'un bilen birlikde gusaldyňyz bara. Bir gayratlar, bir giden adamlar, dertli adamların derdini ulandılar, bulara qazyryp, uruşturdular, indem bular orta ýolda goýup çykyp gitdiler. Dilde batır, bir gayratlar bile, olar ýaly batyr bolýan, olar ýaly mert bolan, näçe bular advokat tutup bermeýäňiz? Televizyona çykypsyňyz, näçe advokat tutup bermeýäňiz? Bir sana advokat tutýaňyz, bar dilinden tutýaňyz. Meni kulak as indi. Televizyona çıkan adamın birinciden algısı yok, bergisi yok. Hiç kimi de kuşkurtmedi. Hiç kimi de kuşkurtmedi. Sonuna da dur ya. Men aydan. Serette dur. Sonuna da dur ya. Ana gördünüz değil mi? Televizyona çıkan adamları edara çağırıp sonra verirler. Mesela bir nesile ATV çıktığında degişli edaralar çağırır. Sizden algıyınız var mı? Yok. Onda ne edip böyünüz? Haýsy şirket? Sen edýäňiz mi? Yani algısı yok adamlar öňüzde näme edip böyle fenomen bolup bölür. Advokat tutun. Adam ofisinde çağırıp oturuyor. Yani adam yani gelen vardı, ofiste işlep bölür. Benim uyuma hiç kim gelen yok diyor. Benim kapıma hiç kim gelen yok diyor. Sen değil mi? Hakkını talep edip hiç kim gelen yok diyor. Adam açaçan çağırıp oturuyor. Hele geler köyde bir günde olmaz. İneyim, bekle. Sizler 8 ay beklepsiniz. Yani gelece ağla. Ben aydan sen de kulağımda koysun. 8 aydan beri beklep. İndem olsa bu bir proje doguncu. Ben açık aydın. Bu bir proje. Dertli adamları ölçüktürdüler. Dertli adamları... Proje olsa her sonunda bir sonucu bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Benim bekleyen, benim görmek isteyen Allah can, hani bakayım adalet yerine bulsun. İşi başladılar da hemmeler şer oldular. İşi başlanmadı. Hemmeler şer oldu. Gelip televizyona çıkan vakti hiç kim gelen yok reportaja. Hiç kim gelebilen yok. Kimliklisem gelebilen yok. Men aydayım. Kimliklisem gelebilen yok. Aferin sana. Ana indi hakikatlar çıktı. Ana indi hakikatlar çıkıp başladı. Niye? Şeydip aydın ha. Şeydip aytmaly. Sen edin nähili hakikatlar çıktı eger kelleri işleten. Barıncadan Özbekistan'ın vatandaşı gelip mugut kimlik alýanlaryny aýtdy. Hemmäňiz dinlediňiz. Bir mugut oňurtýapdy. Gönmel açaçyk aýdyk etdi. Özbekistanly özbekler diýmek Akdemir'e mugut kimlik oňurtýan ekeni. Bunu bildiňiz. İkinciden önüne oňurtýanlyk üçin Allah'ım ýaradım bular dinlemeýär bular. Men kaçak televizyona çıkarttım. Men kaçak korkmayan. Gitsem de öyüme gider. Dağlarıma gider. Maşallah. Aferin. Pulunu aldırdın mı Akdemir'e? Pulunu aldırdın mı? Pulumu aldırdım, televizyona çıkarttım. Pulumu aldırdım. Çünkü çabamı... Ne açamadın aldın? Ne açamadın aldın? 2200 dolar mı aldı? 2200 dolar mı aldı? Çağım ölmeden tehdit etti mi? Ben sonuna çeli, ölme çeli giden ölçüler geldiğinde ölüm olsa ben ölerim. Sonuna çeli duran. Şimdi senden bir soru soracağım. Ne için şoların suratını ve adlarını geçirmediler? Sonra geçirecekler, inceleyeler. Her sonuca bekleyeriz. Garaj diyor telefon. Senden başka soru sordum. Ne için şu vakit televizyonda onların suratını ve şirketinin adını aytmadılar? Şöyle kısalı deyip ne medettiler de şöyle ele verip kaldılar şu yerde. Onun cevap değil. Sen bana açık cevap ver. Onlar aslında televizyonda Akdemir bilen Gulnaran şikayet etmene gidiyorlar. Ama şu tayda alcırap onların adını unuttuyorlar. Bunun geçerli değil ayaldığın. Bunun cevap değil. Kerim, bu doguncumuz var Akdemir'den bir şantaj alanın biri, bu şantaj alıp kaçak kalıp oturanda oğlan biri, diyordu depot bulmacak olup gelip berde on tarafını tutuyarlan bir yeni bir usul. Ben ayday. Sağatın orta koydu. Sağa diyen de dinle doğan. Barmı dinle. Sen şu an şantajdan kaçıp bu urunlar aytýanda gelip berde. Mesela aydayn men ödüm bir dini urdan basım çıkan soň diýende şu aytjak bolýan tebebi. Sen öz ýaşaýsyň, öz durmuşyň boýunça Allah'ın ýatdan çykaryp, gorkunçyňa ýeňilip, sen bergip çykyş etjek bolma. Düşündiň? Ýankylarym diýär-de, mundan oňa gelmeýärdi berk kelim ýaýyna, gelmeýärdi diýirsiň, ýaýyna gelmeýärdi, suraty ýapyştyryldy bolmay geldi. Ol diýdi, ýa bir şagallar dinleme diýen boldy kelim ýadyň oşşaý boldy başda bilýärmi? Odan öýde gelip girdi, odan bul diýdi Gulnar aýtdy, Akdemir'in ödüm diýdi, ýaýyna çagyr diýdi, ikide gelip bilýär, bir ola ikide olam üstde oturdy bilýärmi? Ol sen berk gelip on tarafından korkuncuňa bardy gelip bara şamır saýadyr etmedi oňum gaýrat et.
Sen yerini urvalanın değerdir, söğüvalanın değerdir. Yine orada dedin değerdir. Yön dinlemeyen, basar yönü burada soru verilende. Sen aydı oturumda netice çıkar yattım. Mene özme netice çıkar gepleyen. Şu neticeni dinleyip, men sana diyecek kolyamın yönü cıkır. Ol bozuk paşitlik gel jigilda gidip baryan dinle. Bir daha ortasında. Ho, candı o men erbettin tarafında. Ho. Bunlar dinlemezsen şöyle deyip bölür dert adamın derdini koyduğuyalar orta çıkıp şamaşarzaydı ediyorlar ondan sonra mitik ediyorlar. Men çıkarttım televizyon ya diye. Men çıkarttım men diye. Men amaydım bol ya sen çıkartırsın ekeni. Neymiş şun atlarını vermedin? Neymiş şun suratlarını görmedin diyen. Cevap verdiysen cevap yok. Yok cevap. Demek santaj ediyorlar. Santaj ediyorlar. Aydiyana sen deport ettin. Hem Türkmenistan'da gidip yaşatan. Mesela Maydali. 15-20 milyon kazanç edip sen. Ayda bir oyun iyi biliyorsun. 20 manat dersen 20 manat. Toğuna gadına suğuna 30 manat. Neme de 60 manat oluyor söylüyor. Ağzıda asmanımız var ya. Şunu hemen de ağzıda asmanımız var. Neymiş çünkü de ya TV söylüyor. Ver Türkiye'ye geliyor. Ya başka yolda var ya. $400 tödü ödüyor. Ya sen kommunalını şertiniz ha. Bundan kommunalını şertiniz $400-500 çıktı çıkarıyorsunuz. Yine de $300-400 ödüyorsunuz galiba. Yolunu giyiniyorsunuz. Yarın meras giyinik. Misal için de erkek adamın şort yüklü, mini şort yüklü eden böyle. Türkmenistan'da gelsen sana sen şort yüklü. Hepsini sen plako hepsini diyen adam. Yok gel vermez. Öyle de. Bak anam şantaj, varsan polis tutur, varsan öyle diye, tehdit ediyor, men televizyona çıkar, Türkmenistan'a gidiyorsunuz, ölüme gidiyorsunuz, yok deportlansınız. Asuda asmanımız var, parahat yurdumuz var, çağcıklamız rahat bir şekilde mektebe gidip geliyor. Ova, kaltemenler yok, adam öldürenler yok, neyden korkuyorsunuz? Barmalı kenin, etmeni deportlayın melekinin, öyle pulundan kanırıp almalı keniniz. Hele bir sonra oğlum diye de Avrupa devletlerinde ne yapıyorsunuz siz bir sağdan artık ediniz o iki sağdan artık diye biz sağlarımız mekte uğraşık işlemene vaktimiz olur. O ne yapıyorsunuz mekte uğraşmış adam gerekmiş sağına dedi. Beyar Avrupa diye vayt dedi. Türkmenistan'da tek sağına uğrat işikten çıkıp koyan git diye öbürleri akşamlık hemen koyun yata geliyor yedin abradne. İndi şulara ruhsat verelim atam. İndi bol indi biz gürledik indi şulara ruhsat verelim sesimiz yapıp dinleyelim. Indi şirin doğunum. Indi men bu berde Gülmira sesini açtırınca şundan bir cevap alayım. Näme üçin bular televizyona gitti men çıkarttım diye ama näme üçin Gülnara bilen de Akdemir'in adı geçmedi. Şuna cevap versin şöyle Gülmira. Onu Mehri'den soran. Ha, Mehrin bana söğüp kaçı gitti oğlum. Ben Mehri aytdım sen oyun oynadın dedim. Sen dertli adamlar ulanıp dedim. Gülnara'nı tayakladın dedim. Sonra kaçı gittin dedim. Ondan sonra olmasa seni dertli adamlar kovulap başlayan vakti Gülnara Mehri näme etti? ATV çıktı. İndem seyret. Televizyonu ben çıkardım diye. Ondan sonra ben aytdım ne için adını vermezdin diysem onu Mehri'den sonra diye. Demek Mehri sizi oyuna getirdi. Sizin derdinizden pidalanıp öz işini bitirdi. Mehri'nin başka eden işi yok ortayda. Sizin esili durayda. Dinle doğuncu. Allah'ım ya Rabbim ay bular haysi milletten ay bular bilet. Dinle Mehri sizi ulandı. Eşek edip ulandı. Öz Mehri düşün ulandı şu gibi ayda otin. Ne için ben Mehri'nin suratını yayında koydum? Çünkü Mehri yitik edecekti. WhatsApp gruplarını udalit etti. Doğru değil mi? WhatsApp gruplarını udalit etti. Videolarını udalit etti. Benim satandan tutuyor dedim yayında suratını koydum Mehri'nin. Şimdi sen dedim dertli adamlar ulanıp yitik etmeyen dedim. Ol mecbur izne geldi. Mehrin mecbur geldi izine. Eğer ben şu suratını koyup benden yayın açıp oturmadık konusam ol gelmeyadi. Çünkü ol işini bitirdi ol. Sizlere kaldırıp bunlara söktürüp efirde keypetti. Sonra mitik gidecekti. Videolarını ayırdı. WhatsApp gruplarını udalit etti. Sessiz oldu. Yöne suratı bizim yayınımızda du. Sonra ol mecbur geldi. Men sayfona gel onda. Sen bana soruma cevap ver. Ne için sen şoları televizyona Sen şoları televizyona çıkartan olsan, ne için Gülnara bilen Akdemir'in adı geçmedi. Sen ama aytyan Mehri'den sonra diyen. Mehri bize cevap veren ok beni engelleptir. Söğüp engelleptir beni. Ne için beni söğüp engelleyip bir giden adamı ortada koydular ha? Ne için böyle halkı kitaat ediyorlar? Şirin söz sende. Bermelti. Atla adını sen birine günahkarlamak için giden olsan hükmanı suratda öňe bilen şonuň adyny soýadyny beräýmeli. Ýöne şu gidenler gaty ýalňyşypdyrlar. Hakyky jigim sen o tarapda men arkaňda dogruň. Sen gaty dogry aýtýan şuma dinleýän bolýan. Ýüregiňe jünk bolup durda. Şuma özüm gitsem şuma meselem özüm giden bolsam öňe bilen men şol adamdan hakym barmy şol adamda? Men öňe bilen şol adam adyny aýtjak. Halk gyýgyrjak, bangar bagyrjak aýtjak. Planda men pulumma alıp beriň ay halkym ya, bir milletim ya, bir kömek edin dep men ýalbarjak şo taýda. Ýöne bular gaty ýalňyşypdyr. Bilgeşin ettiler gelece yanlışıp değil mesela aydın. Ortada başka bir plan var. Aydıp berin. Gülnara bilen bunların şahsi bir meselesi var. Sizin mesele değil ol. Şahsi bir mesele. 3 tane keleği var bu tayda. 3 tane keleği var.
3 tane keleğin eli bilen dertli adamların derdini gozgodular. Gulnaran üstüne okladılar. Ondan sonra da yitik gittiler. Ondan sonra men ortağa girdim. Satırda dip bağırın satırdan tutuyor da geçen yayında koydum. Biliyor musun? Sonra bunlar bana hücum edip başladı. Bana hücum ettiler. Özelimden yazdılar. Ondan yazdılar. Seni ey yaz dediler biliyor musun? Son bunlar onu başarmadı. Meni korkutup bilmediler. Çünkü men bunların ip bilecek sünkü değil. Topu gelende general geldi de boğazına girýän bunların. Son bunlar näme etdi? Mejbur televizyona gitti. Näme üçin? Sizi koşuşturmaklı üçün. Sizin ünsüňizi özünden soğup yetek etmekli üçün etdiler onu. Düşündüňiz däm? Ol dawla gitýärdi ol. Videolaryny aýryp WhatsApp gruppasyna udaly edip dawla gitýärdi ol. Bilýärmi? Ýöne onu biz saklap otyrdyk. Indi bolsa sizin ünsüňizi özünden soğumakly üçün televizyonda çykyş etdi. Hiç bir şirketin adyny bermedi. Mesela maýdaly häzir televizyonda çykyş etdiňiz haýsy şirket ady belli däl. Bir sanak bulon bolanan şirketi görkezerler. Bir sanak bulon bolanan şirketi. Mana biz çare gördük ki bu şirket bulon bolanypdyr diýerler. Ondan sonra näme etjek? Ha? Ene mesela maýda şu değişiklik harekete geçti. Değişiklik gözüňe türkür. Değişiklik harekete geçti. Haýsy şirketini anyklamak üçin knopka basýarlar. Bulon bolanan şirketi görkezýärler. Mana şu şirket adamlaryň pulunu alyp tehdit edipdir. Biz bulon boladyk diýär. Bulon bolanan şirketi görkezýär çünkü näçe şirketler bulon bolandy. Ýagny bular Gulnaranyň ýakasyna tutmana gorkýar. Bularyň götü ýok Gulnaranyň bokurdugyna ýapyşmana. Gözetip mene kuşkurjak bolýarlar. Çünkü özleri başarmadylar. Indi näme etmeli? Diýreşi kuşkurmaly. O diýreşiň agdyny da gajak sunklar, bir gaýratlar. Halkyň götüne gaz berdiňiz, halky öjükdirdiňiz, indam arkasynda durun bir gaýratlar bar. Indam arkasynda durup bular göz ýaş dökdirip görmän. Mehri bir gün can ýaýna açyp oturan eken menem girip goşuldum da ýagdaýymy oňa bir aýtdym men. Ýöne awkat tutolyň diýdim, awkat tutup diýdim. Bir sebäp kimliksiz diýdim, hememiz gaçak diýdim. Awkada diýdim, näme tölemeli bolsa üýşeliň kimliksizler diýdim, pul bolonja pulumyzdan goşalyň da diýdim, bir awkat tutolyň diýdim. Şolan biziň işlemimiz alyp barsyn diýdim. Men onu şolara diýdim, jany ýaýynda da diýdim. SMS ýazaýdym öýken ýalňyşmasam, awkat tutolyň şoňa hawa ýazdymam. Awkat tutolyň näçeden goşulmaly bolsa men goşulşaýyn diýdim. Ýöne awkat tutolyň diýdim. Ýöne bir gedek mehriň nemesine girdim men. Ýöne bular ýa nemeden habarym ýok. Düýn o jan nemede de gürläni düýn gör galdym düýn giçlik. Aýal dogonjugum, bularyň Gulnara bilen şahsy problemalary bar. Şunýan gelmi? Öňü bilen aýtma. Näçin aýtman haýra. Bularyň Indi düşündüm, indi gaty düşündüm men şuma. Bularyň Gulnara bilen şahsy problemalary bar. Ýöne Gulnarany taýaklamak üçin siziň sizi ulondylar. Indem sizi kidad edip gitdiler. Siziň gözüňizi boýamakly üçin hem telewizionyda reportaj berdiler. Men bularyň generalyny tanıyan. Bularyň Istanbuldaky generalyny tanıyan bularyň o. Bular meniň ýanyma algaş geldiler, men bular suratymy oýndy. Mährem geldi, eýleklerem geldi, beýleklerem geldi. Men şo wagtda aýtdym, sögüp çözüp bilmeýäňiz diýdim. Elinde gaýratyň bolsa adwokat tutuň diýdim. Adamlardan ynanç gatalyň diýdim. Daweriniz ynanç gata alýaňyz diýdim. Mähkeme berýäňiz diýdim. Mähkeme bereňizden sonra gorkmaň diýdim. Ondan soň bular kaçta? Indi Gulnara bilen Akdemir näme üçin meniň ýanyma geldi? Olar meni gaty utanýar. Çünkü men içeri işler ministrliğine ve daşary işler ministrliğine gidip oturup zatlar, düşündüň dälmi? Çünkü men üstüme geldiler. Doğru. Türkiýanyň daşary işler ministri Hakan Fidanyň adyny näme üçin geçirýän diýip men üstüme geldiler. Düşünýän dälmi? Men hem bulara jek berdim. Diýdim ki biziň Türk bul Şularyň duruşuna jaňy bana eller. Seredin dogonjuklarym bu işler çözüljekdir. Çünkü bu zatlar hemmesi dinläp otur. Türkiýanyň milli istihbaratlary hem dinläp otur şu bu ýaýynlar. Yani Akdemir hem geldi. Gulnara da geldi. Eger hakkynız iýen bolsam inha men hodur meýdan diýdi. Siz açyk aýtdy. Doğru değil mi? A mähri gelip näme diýdi şo wagt? Mähri gelýär danym, meni günäkarlýar. Sen diýär, öň biziňkilikdiň diýär, indi bankylyk diýär. Seret nägele? Olar topar adam uçturýar. Olara wara samsyk bir esker gerek. Gözüňe türkür, biz bularyň gurjak däl, men bular dinläp oň üstüne bökerýärler, olar dinläp bularyň üstüne bökerýär, samsyk däl bizler. Turşturan ýaly adamlar uçturup ýöler bilen. Ondan aber öňüne düşüp adwokat tutuň diýsek näme diýär? Adamlaryň $500, $700 algysy bar diýär. Adwokat tutsaň diýär. Şonam şoňa bermeli bolýar diýär. Sen edýäňiz dämi dogonjuklarym? Ýagny adwokata pul bermeli. Adwokat dogry dämi? A siziň aljak puluňyz näçe? $700, $50 diýär. $700, $600 mesela men bir oglandan soradym. Senin näçe alyň bar diýsem $450 diýär. $450. Ondan soň sizinkiler çykýar. $4000, $5000 gözüňe türkür, olar aýtmaýar. Näme üçin mähri gelip aýtmady şonu? Ha? Şo wagt Akdemir şondan sorady. Näme üçin telewizionyda meniň adym geçirmediň diýdi. Näme üçin geçirmediň diýdi. Jogap berip bilen oklar görýän gorkýarlar. Hak, hukuk, adalet, kanun esasında
Şolara garşy görüşmäne gorkýarlar. Bilýärmi? Diň internetde maskaralamak isleýärler, başga iş adamda. Ana, dikkat bilen dinleň meni. Özbegistanly özbek aýal maşgala näme diýdi? Bizler mugut kimlik alýas diýdi. Garaňyz etejiňize gaçdynlara. Gözüňiz ýaşarda ýandak bilen süpürüň bilen. Ana özbekler mugut kimlik alýan eken. Öz dili bilen aýtdy, men aýtmadym, şo gelen özbek aýal aýtdy. Men diýdi mugut kimlik aldım diýdi, bir mandan bermedim diýdi. Ha? Sizler o ızan juan ağlap diňe nalamakly, bilýär, ey nalamaly däl, ağlamaly däl. Birazjyk aklyňyz ulanmaly, aklyňyzy. Allah Taala size beyin beripdir, kelle beripdir wara. Hak var, hukuk var. Türkiýede jeren orazy wa näme diýär? Türkiýe hak hukuk döwleti diýär. Bu taýda adamlaryň her bir zady gorulýar diýär, demokratik dünýewi döwlet diýär. Laýyk cumhuriyet diýär. Hadi öňüňize düşsün. O iki tane adwokatym mady video çekdi, ýalanym bolsa aýdaýyn. Ine men diýdi şu aeroportda tindi iki tane adwokatym mady diýdi. Kime kömek gerek bolsa maňa ýüz tutýaňyz özüm meseleňizi çözüp berýän diýdi. Jeren nerede? Hani mehri advokat tutmak için neme WhatsApp grubu açtı. Mehri nerede? Hani tutulan advokat? Yine bir sana aýal maşgala var. Aşaktan gizlini hareket edip diyor. Ha, o nerede? Olaryň halka kömek etmeklik däl, o prim kasmaklyk, ar almaklyk. Başka işte adam däl. Men hem diýän ki, Gulnaradan aralmak isleýäňizmi? Men size näme diýdim? Ýa-da çanwatdym. Gulnarany ortadan aýyryň diýdim. Akdemiri bize goýun diýdim. Çünki sizin Akdemire güýjüňiz ýetmeýär diýdim. Dogrymy ýa-da dogrymy? Men şunu ýaýynda açyk aýtdym. Sizler aýal gyýlar bolup, türkmenler bolup diýdim. Gulnarany ortadan aýyryň diýdim. Akdemiri bize goýun diýdim. Sizin Türkiýanyň watandaşyna güýjüňiz ýetmeýär diýdim. Bir görüşeli diýdim Akdemir bilen. Çünki bizim ukuyumuz var. Türk vatandaşına ne edip çare görmeli, ne edip onu nemettirmeli. Bizde ukuyup var. Siz öz vatandaşına da çare görüp bileniz o var. Bunlar gepem dinlen o. Size adam yalan aýtdym o elleri mızraklı, götler, yapraklı sizler öçüktürdüler. Indem o da kidad edip itik gittiler. Ituşturan yalan edip böyle. Hani hodur meydan. Akdemir'in günleri de ofisinde işlev otuylar. Özbeklere muht çok kimlik alıp berip otuylar. Ana, näme edip bilýäňiz? Ağlamaklıktan başka, nalamaklıktan başka, göz ýaş döküp diňe Allah'a tapşyrmaklykdan başka. O, siz Allah'ı tanaňyz o. Allah'ı tanamayan adamlar. Allah'a tapşyryp oturmaň. Ine bayan ki aralmak da Gulnardan aralmaly da Gulnardan hakyny alýarlar. Gulnar bularyň bir zady öldüren, ýa güldüren, ýa bular hakyny alsyn, hakyny talap etsinler. Ağamca sen bana düşünmeýän bolsaň aşakdakylar näde düşünsün? Men aýdyrma. Aralýa diýip otur, düşünýäň, ağam Jeren Gulnardan aralýa diýýär. Jeren zan diýsene Jeren zan, ýar diýenen zan. Olur Gulnardan Jeren zan. Bay olara wara Gulnardan diýişinde neme Jeren diýişinde orada ne kim biler başga adamlar badyr howny. Bäde aýtman ýöne. Iki çawa oturmaktym aýdan ony. Men bilip otyn, bunu köp tamamını bilip otyn meselenin. Bu meselenin durup birden Gulnardan üstüne patlamak. Sana ýa Akdemir öwgüllü sözler bilen bay nämeler diýdi öwüp seni. Ol öwdüni gorumak üçin ýa-ni seni bay öwdi. Bay öwdi ýa-ni. Türkmenlerde de munýa düşünjeli adamlar bar eken diýip seni ýa öwdi, ýadyma düşýän bolsa. Ağam, men sana bir zat aýdym. Men Türkiýanyň içinde ýöretde tanydygym bar. Men oňa jaň etdim, diýdim ki, şular ýalak diýdim, Türkiýede bir Kürt bar diýdim. Kürt diýdim, sizin vatandaşyňyz diýdim. Şulara ýagdaý bolupdy diýdim. Ola maňa diýdi, akylly bol diýdi, derine diýdi, göz ýetir diýdi. Bu bir diýdi, näme bolmasyn diýdi, oýun bolmasyn diýdi, provokasiýa bolmasyn diýdi. Onsoň men bol ýa diýdim. Onsoň orta girdim, bolýanam hakykatdan da provokasiýa bar. Şirketleriň arasynda konkurensiýa bar. Bu bir ekeni, şirketleriň arasynda konkurensiýa bar. Ondan sonra Jeren bolsun, ýene bolsun Gulnaranyň garşysynda diýişini ýitilap berenler bar. Ondan daşary başka şahsi ambisiýaly ýene bir aýal maşgala bar. Düşündiňiz dälmi? Indi bular näme etdiler? Hemmesi bir bolupdyrlar. Bular dertli adamlary ulanyp Gulnara üstüne okladylar, bilýärmi? Taýda hemmesini üýşürip, onsoň men muny gördüm-de täzeden jaň etdim. Türkiýe jaň etdim. Dedim ki bu taýda bir kompas bar eken diýdim. Näme diýdim? Men aýtdym, şirketleriň arasyndaky konkurensiýa bar eken diýdim we Gulnaranyň garşysynda da diş bilap görenler bar eken diýdim. Onsoň bulam aýtdy, onda diýdi, sen diýdi orta gir diýdi, hak hukuky görköz diýdi, kanun esasynda goý diýdi, hemmesine deň derejede çäre görülsün diýdi. Menem bolýa diýdim. Şonuň turunam ýaýyny açyp başladım. Çünki bizi dinläp otyrlar şu wagt Türkiýanyň içinde. Ýagny Akdemir hem dinlediler, Akdemir'in aýdan sözlerini aldylar, bilýärmi? Indi menem dertli adamlara şu wagt derdim, aýtdyr otyn, hakykatdan da algysy barmy, ýokmy bunu anyklap otyrys. Yo sen aýtjan sözlerini men ýaňydan dinläp bara
Yürüyte bir qırağa gidip oğrulun içinde gohuna estilmeye teslim deyip bir qırağa gidip şunça girecek oldum bir sene bir cevap aytacak oldum da adam ya şu da ayttım yani dilinde Allah yüreğinde iman yok sen ayak demir ağa sen näme halk şantaj etdiň diyecek oldum da bilýän Gülnar adam diyecek oldum sen daha şoğudan gaýdyp Türkiýe baryp bir ikincisi bolup ýaşap elimde nikahly aktamyny hatyň barmy yok. Mesela men käli kimliň var bu adamlar şantaj edip öz milletiň mysal üçin öz watandaşyň Türkmen watandaşy bolup ýa Gülnar şuat Türkmenistana barsa Türkmen pasportu var elinde. Doğru mu? Oraya ýa watandaş bolup hataplanýar. Asliyetinde ýöne ýankyýaly Özbegistan bilen Türkmenistanyň watandaşlary Özbegistan mysal üçin daşarda gitse haýsy ýurda gitsem aýlyk $18 näçe sen töleýär onuň döwletine 3 aýla bez wiza çykyp bilýär näçe ýurda özbekler ne Türkmen dol derece ýok. Mysal üçin Türkmenistanyň bir çykjak bolan hökümeti orada wizasyny almaly şu döwletiň o barmaly o işleten hem okusaň hem 3 aý turist gezseň hem nämeden dedim döwleti biz pul tölemeýäs. Gidýän ýurtuma töleýär. Gidýän ýurdumyň işine diýär. Hakyn alýar. Mysal üçin Loring eşen zorda hakyn al diýil. Ýöne ýa Gülnarda sen aýdýan Özbegistanyň raýatlaryna diýen mut kimlik alyp berýärler. Mut däl bolsa ucupsyz alýarlar. Ýöne Türkmenden mysal üçin Özbekden $300 alsalar, Türkmenden $3000 alýarlar. Özbekler reklam edip Türkmençe gepledip, bular Türkmen eken ýene bu plan ýerden eken diýen bol gepledip Türkmenleri aldyga çekip pulunu aldylar. Nali çaldylar. Selam aleyküm. Ýa diýär Aleykümselam am, hoş geldin. Ýa diýär dekondu barmy gelsin gapymy diýär. Men göçezara ýüz tutjak diýär. Näme üçin şu ýangam kepinde şantaj edýär bilýärmi? Gaçak galan adam sana ýüz tutýar. Elinde kimlik o adam sana ýüz tutmaýar bar. Hemme gady argulýar ketip otan gepleri kerimse. Hoş geldin. Salam aleyküm a. Aleyküm. Sen TikTok'ta yıldız bolup gittin. Goşulmasam şu Gülnar'ın meselesine goşulma Kerim. Germanya'da oturup böyle advokat bolsaň, jurist bolsaň böyle goşulsaň bolýar. Bu Türk nerede, Germaniýa nerede? Bir topar türkmenler baş otaýdy. Şolaryň Bu näme? Çıkarmaly däldiňiz oglanlar bar. Bal ýanky gelen bir hili bärik bara. Näme diýen bir hilje näme bilen geldi da özüne bir hili näme taýjak boldy da. Sen diýen işine ýanky jogap berip bilmez Kerim. Sen diýen işine men diýen işime men etjek çyksyma ýa-da çykyş etjeklardyň ýanky istat edip bilen agal. Bilmeýärim. Ýetdirmeýärim, ýolum bermez. O diljak adyny hem özbek diýip gurbulan özbek çegipler bol geldi da şu wagt. Bilýärmi özüň türkmençe geçlen stilinde bir dilde aksent bolýar da bilýärmi gelip aý sen oňa näme diýip sen näme diýip bir başlady bolýan. Ol ýakyndadyr. Aýr sana bir rady endirler. Bu taýda agam sen bir zadyň üstünden gowy bastyň, gaýnatdyň şu wagt. Meselem şol Akdemir da gelen wagty bir sana özü gaýaly gelip türkçe gepläp oturdy. Özbegistanyň watandaşy şol aýar. Şirket de şonuň adyna bolmagy mümkin. Şirket de şonuň adyna Gülnar bilen Akdemir bunyň işgäri bolup biler, düşündiň däl? Sagja bol bu guruna. Onsoň bular şol Özbegistanyň watandaşlaryna kimlik alyp berip olary türkçe gurulup reklam edýärler kimliklerini. Bilýärmi ofisiň içinde? Sagja bola. Onsoň ýani Akdemir näme diýdi? Biz siziň ölüňizi uradýas, biz oňa pul tölýäs $4000-5000 diýdi. Diýme faturasyny biziňkilere kesýär. Ay sagla. Indi ýene bir zat bar. Özbegistanyň watandaşlaryna muhtal berýän bolsa, onuň faturasyny biziňkilere kesýär. Ikotadan bir gazap 3.9'a yetýän serweser diýip tura şoň ýaly odan almadygyny Türkmenlerden trayno edip alýada adam biri men 2 paý sana 1 paý diýerdi paýya ödi. Şu içinde öyle mi? Ağlak bular. Bular ağlak, bular ağlamaklıktan başka ýani şol ýanky gelen aýal çyşy oturdy. Men telewizora çykartdym diýdi bilýärmi? Maňa gelip meýdan okudy. Men çykartdym telewizora diýýär bilýärmi? Men çykartdym, men Rüstem gepleşdim diýär. Men hem aýtdym näme üçin Gülnaranyň ady geçmedi diýdim. Onu Mähriden sonra diýär. Onu Mähriden sonra diýär. Mährin meni blog etdi. Mährin meni blog etdi. Yo, şo pille dinledim basýan bolýan adam okda ýokary garammadan eliňe näme da ýazdım. Men 1 minut ýokary bir kitap turup gurulmama. Ol gidip özüňe Özbegistan watandaşy gel Türkmenistan näme mesela kodeksini bilmezsen ya mesela gidip ya Türkiýe kodeksini bilmezsen Türkiýeň näme plan ýere bar sen ardy etdi Akdemir maslahat berdi Akdemir sana ýar bar otur sen ýer Türkmen ogul düşünjeli ogullar käne ýene beýle diýip bir ulu özüne aklajak sen öňde aklajak bol janyda otur gapdan eger bol oňa da uratýar gördüňmi ýani Akdemir da uratýar Akdemir sen ol ýankada öwrenjek zadyň aňyrsana geçip bolsaň bir iş edýär. Men olaryň näle iş alyp bar ýani bilýän. Meselem sana dokument alyp berjek bolsalar, seni ýarawsuz edýärler. Ýarawsuz etmeklik üçin dowtordan bir hat almaly bolýarlar we seni ýarawsuz edip görkezýärler, göçedara başwurýarlar, bunyň Türkmenistana gidere ýagdaýy ýok, bul kesel diýip dowtoryň raporyny görkezýärler. Şeýdip dokument alyp berýärler, bilýärmi? Ýani bu taýda bir giden atmas, bir giden nemeler bar, ony ol aýry bir mesele aga.
O Bravo. ayrı bir mesele. Häzir o meseleni gozgosam şo şekilde dokument alanlaryň dokument iptal bolýar häzir bilýän. Çünki insany ikamet alanlar bar, şolar ýa saglyk problemim bar dip ikamet alanlar bar. Häzir men bu meseleni ortaga soksam, olar elindäki kimlikler hem iptal bolýar bilýän. O meniň gorky boldy çünki bunu köwledikçe öz halkymyza ziyan gelýär. Yani şol insany dokument alanlara da ziyan gelýär. Şonu utrul mana köp zady köwlemeklik bolan o, bilýärmi? Men diňe şolara çözüm görkezýän. Ağlamaň, nalamaň, eňremäň, sökmäň, baryňyz üşýäňiz bir tane awkat tutýaňyz, şoňa öz adyňyzdan ynanç gaty berýäňiz. Bilýän, ynanç gaty berýäňiz. Delilleri fakatlaňyz berýäňiz, mähkeme taşyrýaňyz, vesselam dogunjuk görünmara. Ay sağ ol. O yan bir gepinde yan dedi bir gelin dedi planet doktora varsa sifliye çıkıp da dip. O zatlardan var ha. Ine vay şu zatlar şurada yan ben diyecek oldum. Gir bilmedim diye. Sen bir normal mı diyecektim lan aslında. Doğru var ha. Şu zatlar sifli. Sen ne var don laboratuvarda getirdin onu. Ya bir yeni olat ettin mi? Öz dokument oňaýan ýankyýaly doktordan rapor alýan. Hassagaradan ýankyýar kepilnama alýan görnüşler ýankyýar bu şunu ýagdaýda bunu hiç çykarıp bolan ama watandaşlyk bermedik bagtynça bolan diýip alýan dokumentleriniň bir ýoly bolmaly bilýärmi? O bu görür bende de barıp bara o nesen kimdi galacak olyan on barıp yankıya vatandaşlık alacak olan vakitlayınca bir yıllık. Şunu yer diysek, yani siflis, neyme, eylem beylen diysek, eylem gol çeksen aşağıdan şu dokument alıp bol ya deyip, şular yani uğurlar boyunca işleniyen yağday. Şimdi oğlum gol çekti de hakikaten ben şunu yaketire duşa aşağıdan gol çek ya olin yankı neyme diye. Gülnara. Şimdi mınam yankın da kadası ve tutacak gol yankı düşünüyen şuna. Yok berde bir yanlış var diye bana söz vereydi. Bir düşündüreyim. Burmuçuk şu atam aýdyp Dur Sultanca hoş geldin, safa geldin. Burmuçuk atam sözünü bitirdim diýsin, soň sana söz berjek. Şimdi yankı diyen sözü, yankı sifli sözünün maniyeti. Doktordan şolara yatıp ayalgıylara erkek adamın tapağı. Şuna keteli var mı? Gavagda taklamalı, kutulyanca taklamalı. Vaqtta gaytaran turun yağdaylar. Bir gide netice doktor yankı mıngılar işleş, yak demir dağılın, gülnara dağılın. Şeyittiribim. Şimdi bana da gol çekili ya. Sen men şu ketelim, men şu derecede sen men becermedim. Men seni öz vurup tutmayan deyip gol çekyen bir kağıda da. Boyam nira varsan da. Şimdi bu şu mesele boyunca gol çekilmiş 4 tane gelimiz var mı bilemek çoğu bir kili men onu demesem ama on sama mın sama aşağıda zapis var diyem. Ay sen şoňalyk dilden şöyle düşündürsen. O açan bir men adım düdüp verecek diye telefonda gurrun sen ondan sen şolara getirip zapis vardan sesini. Düşündüm ağamca, sen diýmek isleýän ýok Sere. Şolaryň men kesel diýip dokument alanlygy barada Gulnaranyň elde delil we Gulnara şonu namyok berip aýdypdy. Sen men kesel diýip dokument aldyň diýip. Olam ýatama diýjek bolýar. Hoş geldin Dur Sultan diňländi. Hawa. Şu yerde iki tane näme bar, mesele bar. Birinciden Lüboy bir şirkete jaň eden wagtyňyz ya da göç idaresi, Lüboy polisiýa jaň eden wagtyňyz size birinci avtoatvetçik näme diýe, sizin kişisel bilgileriniz diýe kanun esasında goralýar diýe, doğrumu? Simboly adwokatlaryň adwokatlyk işleri bilen zanimasiýa edýän şular ýaly şirketlerin gelen müşterilerin kişisel bilgilerini paylaşmaya hiçbir şekilde kanunen hakkı yok. Eğer birinin kişisel bilgilerini paylaşan halinde bu ciddi bir suç, bildiğin hapse gireceksin. Tamam mı? Bu birinci mevzu. İkinci mevzu, bu insanları tehdit ediyor. Şu an insanlar çıktı hakkını aramaya başladı. Bu insanları tehdit etmeye başladı. Düşündün mü Diriliş? Bu göz göre göre suç işletiripti Gülnara. Göz göre göre adamlar tehdit edip dolandırıcılık, nitelikli dolandırıcılık bir suçu yan var. Yani Çözüm ay çözüm. Çözüm nämede çözüm? Tabii ki şikayette. Kim şikayet etmeli? Mağdur bolsa şu, kimin bilgilerini paylaşıtıran bolsa, kime pulunu alıp vermeyen bolsa hemmesi. Ne üçin şikayet eden oklar onda bir aydamlar gyrşyp ýollar. Bar 2 hepde boldy. Ay nereden bileyim? Diýmek, bu taýda jenaýetkar ýok. Jenaýetkar baba bolsa-da, ejer çeken baba bolsa-da hökmany suratda organ işgalleri ýalatardy. Biz näme diýip otuz? Bizim şonu aýdyp otuz Dur Sultan. Men bulara beren soragym. Siz diýdim adamlar öjükdirdiňiz diýdim, WhatsApp grupu açdyňyz diýdim, ýaýyn açyp Gulnara sökdirdiňiz diýdim, soň videolaryňyzy aýryp bitip gitdiňiz diýdim. Bular näme etdi? ATV kanala çykdylar, bu videonu maňa uğratdylar, tarapyny seçdiler. Gulnara ankylykmy, bizinklikmi diýdiler. Men ama aýtdym, näme üçin o taýda Gulnaranyň ady geçmedi diýdim. Näme üçin şirketiň ol ikisiniň suraty görkezilmedi diýdim. Olaryň sebäbini aýtmadylar. Menem täzeden ýaýyn açdym. Akdemir ule Gulnarany getirdim we watandaşlara diýdim ki, şundan kimin algysy bolsa gel diýdim. 5-6 sancak adam geldi. Mähri geldi. Mähri gelip näme diýär? Sen bizinklikmi, ulunklukmy diýip men bilen söwüşip başlaýar. Biz talpa uşmana gelmedik. Bizler meselelerini ilmi siyasi derejesinde çözmäne geldik. Şunýan dälmi? Bu taýda bir giden meselelerin üstleri açıldy. Çünkü eger men Adam gelen bolsa, Diriliş, 6 adam gelen bolsa, 2 kişiden köp adam aldala pulunu vermeyen bolsalar bu uje nitelikli dolandırıcılığa giredi. 2 kişiden köp näme etmeli bolsa. şonda? Bolýar näme etmeli? Şikayet etmeli, gidip sen Näçe 5-6 etmeli? adam gelen bolsa, kaçak gıtamış da Diriliş adamlar kaçak. Bolýar. Birinci Mähri öyle. näçe bular öçükdirdi? Tamam, mähri gaçak däl.
Jerin kaçak del, advokatım ba dedi, video çektim, ama yüz tutun, 2 tane advokatım var dedi, sizlere kömek ettirecek dedi. Men bunlardan ağır alacak dedi. Hani nerede? Jeren nerede? Mehrin nerede? Hani yine bir tane ayalmaş kala var. Bu tayda başka bir mesele var. Men bunlara unik doğup bir galanım değil. Düşünýän dälmi? Men bu tayda dedim ki, madem sizler dertli adamın derdini gorjadynız, oturup şun günlaryň üstüne patladyňyz dedim. Men munyň sebäbini bilýän dedim. Çünkü günlara buların aterlere gidip jelepçilik edýänini aýtdy. Çünkü günlara buların küntüçilik edip pul gazanýanlygyny aýtdy. Çünkü günlara buların içip sıçıp pavyonlarda weýran bolup ýörenini aýtdy. Buların zoruna gitdi. Näme etmeli? Günlarany urmaly, bir nokta iki togşuny urmaly. Günlaryň agdyny ýumdurýarlar, bir giden adamlaryň jeleplerini öňüne atýarlar bilýän. Çünki köpüsi işläti gelmeýär. Ýaýyny açyp küntüçilik edip oturanlar var. Men bulary görüp oturup günlary da bunu aýtdy. Düşünýän dälmi? Bularyň hakyky ýüzüni açdy. Adam hakyky ýüzüni açdy. Indi özüň pikir edip gör. Günlaryň konkurent şirketleri var, konkurent. Her birinde de şular işleýär. Bilýän şu jygyrdaşyp, jydyrdaşyp ýören heleler var. Bular şu şirketleriň işgärleri Güdür Sultan. Bular konkurent birek düşündüňde, o şirketi garalamaly, bu şirketi garalamaly, pul gazanmak, atulmasyz pul var bu taýda. Pul var, düşündüňdämi? Ondan bu şirketlerin konkurentleri bulara işleyen nemeler urkoçularım geldi bu taýy. Ondan daşary bu taýda böyle günlardan araljak bolup berenlerim geldi bu taýy. Bunların hemmesi näme etdiler? Dertli adamlaryň derdini goýdular, günlaryň üstüne atdylar. Soňam halky kidade diýedim, hezle edip telewizor görüp çykýatdylar, garny suw setip. Gel keyfim gel. Menem bular indi syptyramok. Menem bular syptyrmaýan indi bular ýalňyş diýip arşatdylar ha. Dakansa alıp çykjaksyňyz, günlara çäre gördürjeksiňiz, halkyň pulunu ýerine alıp berjeksiňiz. Bitti bu kadar. Menim islegim bu. Näme diýdim Dur Sultan? Ýalňyş ýerime aýtdy oňjuma, ýalňyş edýäňdi. Ya aslında ben sen bilen bir pikirde mezirleştim. Ben üçün deyende yani haklarını korumayı öğrendi adamlar. Ansa dişemez televizora çıkıp röportaj vermek için böyle bizden Türkmenistanlılar için düşündün mü? İyi şu veren röportajında yamayda oturuptu ki bize savcılığa başvuruda bulunduk da oturuptu. Bu işler bilesem Turça'da yaklaşık neçe 120 milyon adam var bolsa progres yaman asla işildi. Minimum 3 ay gerek bana dirilişin düşündün mü? Tamam indi sonuç näme dedi oňjum? Sonuç gerek dedi. Yo, Bir ben de seni netice bak- gerek. Bir de netice sonuç gerek. Doğru. Sonuç gerek. Netice gerek. Men görüp otinemme zady. Malade tulemy öwrendiler. Çünkü jygylta bolup meniň ýaýyma gelip oturdular bilýärmi? Jygylta. Bilen bärde gyýgyryp mähriň suratyny goýup oturduk. Näme üçin esarowla çykmaýarlar? Näme üçin telewizora çykmaýarlar? Näme üçin hereket etmeýärlar? Sizler aldadylar, sizler ulandylar, indemiti kitjek bolýarlar diýip gyýgyrdyk tanym. Halkyň ünsüni günlaryň üstüne däl, buların üstüne çekdik bilýärmi? Ondan halkyň elinde ullukan tayak var. Şu halk hem günlaryny tayaklaya, hem bunları tayaklaya. Çünkü halk goýandy. Adamlar diýär ki, "O diýär, sen bizim öňümüze düşdüň" diýär. Bizi gaýda getirdiň diýär. Indi näme üçin ýetek edýäň diýär. Düşünýäňdämi? Şonuň üçin bular mejbur halkyň ünsüni üstünden sowmakly üçin näme etdiler? Çykyş etdiler. Şirketin adam näme belli, özem näme belli, o şirket barmy? Ya onu bulun buladylarmy? O da belli der. Düşünýäňdämi? Taraflar bu savcılık tarafından belli bir rişenyaya gelmeden bir ayıplamada bildirip olmadı. Tolka iddia edip boladı. Bu benim iddiam dep boladı. Kesin ayıplıyorum dep ayıp olmadı düşündün mü? Şunun için hem zaten onun bir röportajından Lüboy bir adam düşünerdi ki işte bu uların şirketi düşündün. Yok Dur Sultan, onlara gözüle garama dogonjum onlara. Ya Eğer demiş, ki eğer sen delille burada var adamları- kazanacak bolsan eğer sen burada var kazanacak Tamam, ben bolsan, soruma cevap ver. birinci- Ayt. Aýtmaň sorama jogap ber. Näme üçin telewizionyada adyny aýtmadylar? Asıl mesele bunlara Sadyk we Akdemir şirketdi. Doğru diými? Şonuň üçin telewizionyaya gitdiler. Dogrymy? Näme üçin adyny vermediler? Näme üçin? Şimdi ben sana hukuki taydan düşündürdüm ha sen Primoy adamı ayıplap bilmirsen sadece iddia edip bilesen de düşündün mü? Bilinmem belki de reklam bulmasın diye televizorda adını açtırmadılar. Ama ben sen bilen bir fikir demez. Sen bilen uruşmaya gelmedim. Prosto öz fikrimi paylaşmaya geldim. Ben gardit ettim adamlar çıktılar, ayttılar. Yani koskoca televizorda kim bilsin her gün işten barandan sonra ne işte savcı göredi, ne işte prokuror göredi bunu, ne işte sudya göredi düşündün mü? Yaxşı etdiler, ben gardit edemem çesne. Tamam delilany adamlar men ýaýdyma geldi. Delil däme o görürler. $2,500 Türkmenistanda oturanlar var o günlerden pulları bilen doktor Türkmenistanda. Onlar görkezip bilmedilermi? Mesela. Şu efirine gelen adamlara düşüntürmelisler. Gidinler de hanım şikayetçi bolunlar, koşulunlar, kança kötü bolsa şonça yaxşı der. Ağlap görürler. Ağlaya. Sen burada yenen bir zat yanlış aydıp sen diriliş. Adamlar bara yargılamak sana hem düşmedi, bana hem düşmedi. O var. Hiç kimden dört emez. Her kimden bilesem nefsi bilen zadı özüne değişti. Benim fikrimçe. Ama bu para
advokat olarak, bir şirket sahibi olarak buna gelen müşterilerin kişisel bilgilerini korumak bilen garanti edikli bu hatın düşündün mü? Ama bu çıkıp aydıtan ki sizlerde atelde erinizlerden başka yoburunuzlar bilen tuttum yok birinizlerin suratınızlar var. Diriliş benim iznim olmadan hiç kimse benim suratımı internette alıp paylaşmaya, kişisel bilgilerimi paylaşmaya hakkı yok. Bu bildiğin suç işleten düşündün mü? Bu hatını Kim sen işler bak, var şu suçu? tarafını alar tek sen fikir edip görsen ya adamlar aydıtan ben aldılar asenem çıkartıp senden onların zayıf yerinden yani nime için sana yüz tuttular. Departattan ula göre düşenler var pança adam düşündün mü? Tarafını tutar tek yeri yok bunun. Tarapını tutmağı tutam, tarapını tutamıyor ama sen bana tarapını tutacaksın diyen. Ben aytan ben Türkmen değilim diyen. Siz Türkmen değil diyen. Kimliklerinizi boyun alın diyen. Yarım Özbekçe, yarım Orçça, yarım Türkçe sıçrışmıyorsunuz derdinizi bile düşündürüp bilen yok diyen. Siz Türkmen değil. Kimliklerinizi boyun alyanız. Çünkü özlerem gelip ayda otu. Biz Özbek diye, biz Tatarka diye, biz Yeni Karagör diye. Doğrudan böyle bizim Türkmenlerimiz maşenik diye. Yine sen bana koşul ya diyen ama ben şunu tüm koşuldum. Gülnara dedim ki Gülnara dedim. Sen Daşoğlu Özbek dedim. Yanında aklarım Özbekistanlı Özbekler dedim. Ödem olur kimlikli dokumentli dedim. Sen dedim Özbekistan'ın vatandaşlarına kimlik alıp beryan. Türkmenistan'ın vatandaşlarına olsa red geldi deyip dokumentini izne veryan dedim. Pulum gidiyor sen de dedim. Düşündün değil mi? Sen dedim Özbekler iş çalışayan dedim. Sonra tüm ben ortağa girdim. Bu görsem o tayda mehredip bir video koydu. Bu mesela ilk ben özüm gelip girdim. Düşündün değil mi? İlkime ne için? Şol bizim Türkmenlerimiz deyip ayttılar şu videosunda. Şu videonu ilk ben paylaştım. Gülnara şunu öz kanalına koy da şu videonu aldım da annem sen Türkmen değil deyip ben video paylaştım Gülnara karşı. Son Ceren o radıva video çekti Gülnara karşı. Düşündün değil mi? Son bir sana TikTok kanal dörödü Gülnara karşı. Son bir görsem mehredip bir video çekti. Men bu zatların başında otuyna, bara menin başında. Sonda mehri video çeken vakti näme deydi? Mana yüz tutyanız deydi, WhatsApp grup açacağız deydi, advokat tutacağız deydi. Bunlardan şikayet ediyaz. Men bunun izinde da kansa duryan deydi. Menem sesimi çıkarmadım, bunun videosunu çık aldım mehrini ha dedim. Videosunu aldım da karıştım, bu näme etti? Yayın açıp adamları söktürüp başladı. Menem bunun yayına vardım, oyun oynamaya dedim. Bak oyun oynama dedim. Adamlar ituruşturuna uçturup söktürüp oturma. Sözümü tut dedim. Advokat tapyan, dilhat ona çıkartı alyan, gidip bunlardan suda veryan dedim. Mahkemeye veryan dedim. O da näme dedi? Direlsi dedi, sessiz alın dedi. Bolmasa da blog edin dedi. Benim sırada bu Mehri'nin suratını aldım, yayın açtım. Mehri yayını öçürüp benim yayınıma geldi. Benim aytdım sen ne için adamlar bunlara karşı söktürüp oturun dedim. İturuşturuna gidip dedim. Gitti mahkemeye yüz tut dedim. Esral rola çık dedim. Televizyona çık dedim. Ben buna aytdım. Bul ya biz edi otistik gitti. Benimden gelip yettik. Ben ne için koşuldum? Eğer benim Türkmenimin bir adın tutsa, benim Türkmenimin adın karalasa, ben şunun haysi milletten dinli, haysi dini anan yandığını patır aydıp beryan şunun. Şunun değil mi? Çünkü Türkmen, ben Türkmen. Özbek Türkmen değilmesin. Türkmen değilmesin. Makara sen zaten Türk iman dep özün nimelerin yapların yok mu Türk iman dep şuların emmesi. Ne premier Türk yani düşünersem Türk soylu Özbek olsun Kazak olsun Kırgız olsun yani buna ayrımcılığa gerek yok. Esas problema berde hazır Gülnaranın eden işleri diriliş halk tamam da eden işleri öğren odan paydır etme barot. Men padişke de otuyna canım doğunum. Men aydan mana şu Özbeklere dokument alıp ber çoğulam Özbekler Tatarlar diyen. Yani ahli kişinin sıkçan edýän işi Türkmenlerin adına gidýär çünkü İstanbul içinde bir giden Türkmenistan'da Çagatay Mongolları vardı orada mı? Tatarkalar var, Özbekler var. Bunların iyene sıçanı ahli edin ettileri kimin adına gidýär? Türkmenistan'da bulundukları için Türkmenin adına gidýär. Menem Türkmen o men Türkmen diýmen utanýan o. Yoksa bunların içinde Jöwler var. Men İstanbul içinde görüp otyn. Bunlar bizim adımızı boka soktu. Boka soktu Dur Sultan bilýänmi? Killerini galdyrar ýaly etmediler. Kadınlar günahkar değil. Düşündün mü? Men günahkar. Namuslarını korasınlar, ayal kızlarını, enelerini korasınlar. Düşündün mü? Men günahkar sonra oturun. Men ömrümü verip hareket ediyordum. Men düşün yani. Men erkek yanında bilmedim. Çıkartırıp işletmesinler. Diliş, dışarıda çıkartırıp işledi, pulunu alıp yiyip yatıp içip sıçıp etmesinler şimdi. Şunu oturun men görüş otun doğun. Şunu oturun men elimde var edip yol görüp ayda otun. Bir günahkar. Eğer bir erkek olup erkekliğinde esnedik birden ayal gıyla Türkiye'ye gelip işlemezdi. Şu hep tamam doğum. Ben bu tayda Gülnara'nın arkasına alam yok. Gene oraya da kayacağım. Gülnara'nın arkasına alam yok. Akdemir'in arkasına alam yok. Ben size çözüme uğradı otun. Çözüm bu. Çözüm. Çünkü bu tayda konkurent şirketler var. Şirketlerde kimler işleyen? Yine şular işleyen. Yarım Özbekçe, yarım Orçça, yarım Türkçe, yarım matematik gepleyerler işleyen. Men tanıyan ablar hemmeti şirkete hizmet etdiýärler. Hemmeti şirketler reklam edip ýaýyna açyp oturýarlar. Şolaryň hemmeti Gülnara bilen protiv. Şirketlerin konkurensiýasy baby işin içinde. Jeren dağı we şoňa mendeş Gülnara diş bilap berýärler, eli baby meselelerin içinde.
Yine bir Cerenen boşu boşuna diş bilep yüreğine diriliş haklı Cerenen bara. Kara, naprimер, o menen vaxtında Cerene karşı emez öz pikirimi aytdım yani. Men düşüncem doğru gelen yok. Atak men Cereni yaxşı göremem. Kanda aytsam sana. Tutanlık o para da düşündün mü? Naprimер, Ceren haklı nime üçün deyende hazır gelip Ceren'e zvanok edip oy Ceren ben sen padiyaj oyu zatpat bu yam yüz vermepti. Ertesi gün hem çıkandan video çeken. Ya sen bir duruşun bu olsun ya Allah aşkına. Yok Doğancığım sen Ceren'i haklı gör. Közme Ceren'in götüne ağaç sokmadı Afganistan'daki Türkmen doğulluğumuz. Afganistan'daki Türkmen doğulluğumuz beçava değil. Afganistan'daki Ona Türkmen koydum doğulluğumuz ben video kaldıran. Diriliş kaldıran Afganistan'daki Türkmenlerimiz video halı durup da düşünmedim. düşünmedim. Video duran halı. Ben ayram yok. Ben halı şu fikirde. Tamam şu pikirdesin yani ol näme üçin Türkmenin ya boyundan yapmış ya. Näme üçin olar Afgan diye. Olar Oğan da, olar Türkmen. Menin kanıma olar ersarlara. Men ersardan. Olaram ersarı sarı bir giden Türkmenlerimiz var o tayda. Onsa men canımı yakmıyor bir sana meden çıkýardan menin Türkmenlerime beçava diýse, olar Oğan diýse, olara kele köýnek geýär diýse, o men eje nerim çatlaýar sonra. Aýony şu wagt. Gulnara näme etdi? Afganistan'da Türkmenlerimizin ýanynda durdy. Mertlerçe yanında durdu. Gulnaranın şol eden işine Ceren'in götüküydü. Düşünýän dämi? Ceren'in şondan ağrı var. Bu tayda idi. Kara ağrı kanday bar. Naprimер, ana bizlerem koyduk. Men hem koydum. Öz pikirimi paylaştım. O birine karşı bolmak emez. Ama iminni tolka bir gün öňünden Ceren'e zvanok edip ay Ceren unday Ceren'e yalakalık edip soň Ceren yüz bermez ertensi gün Ceren'e karşı video çekmek bunun bir duruş olduğu anlamına gelmedi. Düşündün mü? Video Düşün ayır dip yani. aydan. Ceren'e videon kaldır dip aydılan. Türkmenlerimize dil getirme dip aydılan. Türkmenlerimize sökme o bizim Türkmenlerimiz diyen. Senin hakkın yok olara beçava diýmene, owan diýmene, şeriata sökmene, olaryň inancına, dinine dil getirmene hakkın yok diyen. Düşündüňden videonu kaldır diyen. Gözüňe türkü bu taýda ýaman bir giden zatlar bardyr Sultan. Eger de meniň Türkmenlerimiň dinine, diline, geýýän egneşigine, milletine dil getirse men her kimin garşysynda durur. Dakansa durur. Men elimde mümkinçilik görem ma, okuyum ama hemme adam bar. Men onu diýdirmeýän öz Türkmenleriň hiç birine de dil getirtdirmeýän. Ne diyeyim? Tebe hoş geldin Doğan. Men hoş geldim, sağ olun, hoş bulduk. Assalamu alaikum. Men näme diye arzı halmy näme bilen geldim şu geçen bir mowzuk bolupda. Ejesini falan planı özbekler bilen türkmenler. Şu bilen bir mesele boldy. Şigice şol debate edeli. Özbekler mogul çykýan, özbek çykýan soň şonu kabul etjek Awganistanda. Çagatay Mongollar dik geçi. Asıl kökünü Çagatay Mongollary. Çagatay Mongol geçi. Çagatayın diye kelimesi diye tayın çağası diye boty. Şu taydan tay çağa diýjek bolýar. Çagatay. Şimdi- Gara bizden dilimiz bolsa aglunatif, ýa bolmasa soňdan goşmaly türkmençe. Biller näme edip bilemiz ýok. Düşündürüşligi owalsyndan beremiz ýok. Mesela äkleri soňundan çatýasy ýa bolmasa at bolsa da sıfat bolsa da biller aýdan bolsak da tayın çağası. Anonda bolup biler türkmençe ýa türkçe. Ola diýe çagatay diýe tay çağası diýmek bolýar diýe. Löwde gepler ýaşaýdy. Şu nemedeli toplantı geçirel var ýadadyk o. Gaýrat edip özbek diýsin, tatar diýsin, var jogu diýsin. Ýöne bizim milletimiziň ady ulanmasynlar var. Türkmenistanyň watandaşy bolup bilerler. Meniň garşylygym ýok. Türkmenistanda doguldylar, dünýä indiler, ýaşa hakyňyz bar. Ýaşaň. Ýöne türkmenlermi milletiňiz boyun alyň. Ýadadyk oýunda o. Biri sıçsa türkmen, biri siyse türkmen, biri işte türkmen diňe türkmen. Näle boljaý bu işler bar. Hemme adam türkmen diýip edýärler. Bizim özbeklerim şey diye. Bizim özbekler bugün siyaset ediyor. Türk'ün adı bilen olan Türk'lerin hiçbir çattıklık yeri yok. Onu sana diye siz hem Türk, siz hem Mongol bilen hiç yaman problema yaşayız. Bu şekilde Parslar başka kavimlerin arasında bilen aramız atçıya, bilen düşman ettiye birbirimize. Men näme diyen? Eğer özbek olsam özbek olup dur. Bilen adımız tutma. Düşman olýan, dost olýan birbirine diýsek, menem Türk, senem Türk bilen bu iş etdiýäs diye. Şol näme çödeýle debitte geçerli. Men aýtdym tarihtan kişiliğinizge Türk'ün tarih bilýän bolsa, din islam bilýän bolsa, bilen näme üçin Türk, bilen näme üçin Mongol diýip. Saat näçede geçsiz ekendi Anda bar. gelen diýdi bilemok, gelecekler mi, gaşraklar mı bilemok. Gelerler belki. Şu gün Almanya sagady bilen 10-da Awa. Olya sarja bolun, men şonu aýtjakdym, görüşürüz. Allah'a emanet ol Türkmen doğuncumlara. İnşallah hemme meseleleri çözeriz. Gulnaranın meselesinden çözeriz. Vatandaşlarımızın algı vergi meselesinden çözeriz ve Dur Sultan sana täzelik. Çyn mı yalan mı kerwen siyahat adamların pulunu verip başlapdyr. Indi näme etmeli? Videonu ayırmaly. Menen videonu ayırmayan doğuncum. Kerwen siyahat näme boldy? Men bilem o näme diýeni. Birleş. Kerwen siyahat dip Türkmenistan'da bir sana şirket bardy. Adamlar Moskwa uğra diýär, näme diýär dip. Daş oldu. Çoğdur biz dip gören Kızılbaşlar var bizde. Fars kökenli Kızılbaşlar var. Olar özünde çoğdur diýmäne başladylar. Bilem asly bular Eýrandan gelen Kızılbaşlar. Indi bular näme diýerler? Aşgabatda Ferda Bermuhammedowyň suratyny goýup müňlerçe adamyň pulunu alýarlar. $1000, $1200.
Soňra bular ýitirim bolýar. Ondan soň bizler video goýup gygyrşyp başladyk görenem şu wagt Daşogyň sülçüleri Aşgabatda gelipdirmişin. Bak bana gelen maglumat. Daşogyň sülçüleri Aşgabatda gelip buların pullaryny gaýtaryp berip ýöwmişin bada. Gözüňe türkür. Adam işinmişin, ýöne mış soňa kişmiş galynam görüber, wagt geçip bersin onu. Aa. Ay nem deyin. Meslek boldy türkmenleriň arasında aldawçylyk, maşenikçilik, Dubay altı. Senin Türkmenlerin arasında diýýäň, Dur Sultan. Türkmenlerin arasında diýme. Türkmenlerin arasında diýme canım dogonum. O näde Türkmenlerin arasında bolýar? Bir giden Tatarlar, Özbekler, Çagatay, Mongollar, ağlar o. Yarım Özbekçe, yarım Orçça, yarım Türkçe gepleýärler. Türkmençe bile gepläp bilmeýärler. Senem aýdýan maşenikçilik Türkmenlerin arasında meslek boldy diýýäň. Beýtme canım dogonum o. Nälik meslek boldy? Hemmemize değişti. Türkmenistan'da yaşap özümüzü Türkmen dep iştahat eden bolsak sen neymiş etsen et diriliş muha karşı çıkabilmişsen. Ne üçin karşı çıkma? Çıkan aydan Tatarlar, ana Tatarlar sıçıp böyle Mongol Tatarları var, ana Özbekler var, ana Çagatay Mongolları var, yarım Dünyalar Özbekçe, yarım sıçıp Türkçe ya, yapıyor. diriliş. Ova, Dünyalar görkez sıçıp sen ya. hakiki Türkmeni, görkez Türkmeni, harfini, yomutunu, görkez tutup yine şul harfi Türkmeni ya, yomut, yani şul nemedik, görkez Türkmeni. Men şulan hemmesini tanıyan, şu urkoçuluğun sıyıp sıçıp verenlerini. Hemmesini tanıyan, haysi milletten dinle deneç bilyan, haysi dinanan yandığı deneç bilyan abular o. Bunların içinde Farslar mı bilyan, bunların içinde Armeyanlar mı, bunların içinde Gürcüler mi, bunların içinde Jögler mi? Bu Gözüne konuda tutun. gidirsek iş yaman çirkin yere gelir diriliş. Ay tapaat yok. Men Türkmenler diýsem menem gönlüme aýdýan. Ana Buharal täçikler ýaşaýar Lewapda. Buharal täçikler var. Olar hem arab işin içinde. Olar hem aýdan, menem aýdan yalan söýleýärler. Türkmenler däl olur diýer. Türkmenistanyň watandaşlary diýip biler. Mesela Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň arasında birek aldamaklyk meşhur bir edep bolupdyr diýip biler. Mesela Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň arasında birek aldamaklyk, pul almaklyk däp desuri urulypdyr diýip biler. Ýöne Türkmenleriň şahane. arasında diýsen, owa, ýöne Türkmenleriň arasında bolsun diýsen, bunda sen Özbekleriň ýüzüni ýuwýan. Ha, Türkmenleriň arasında biz Özbek edenimiz edeli. Ermenilerin ýüzüni ýuwýan. Orslaryň, Farslaryň, buluşlaryň hemmesiniň ýüzüni ýuwýan. Çünki her bir milletiň içinde çüýrügi bar. Türkmeniň içinde de çüýrük bar. Olaryň içinde de çüýrük bar. Ýöne hemmesini Türkmen çekip çydamaly däl. Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň içinde birek sokmokluk, yalan söylemeklik moda bolupdyr, moda. Okey. Haklısın bu konuda. Şonalak da onjum men diňe Türkmenler men alyp çykýan ara. Biz deňleşýär. Bular bar bir boldy, ahli günany Türkmeniň üstüne ýekýärler. Goýda Türkler bir giden millet bar, ýekece Türkmenler gowurýarlar bile. Beýtme o, deň bolalım deň. Temaya gelelim temaya. Tema gelsek bunlarany şikayet etmeli. Adam yok ýöne. Sen efirine gelenleri aýdyp gördün mü sen? Diňe aglaýarlar, görgüljükler. Men hem agladýarlar. Öller hem aglaýarlar, men hem agladýarlar. Ondan soň men Türkiýe jaň edýän, olar hem aýtdy delil getirdi. Delil hodur meydan diye. Hana şirket, hana Akdemir, hana Gulnara delil getir diye. Gel diye, delil getir diye. Delilem yok muydu? Yok, delil yok canım doğunum sen ne? Men näme canım yani otur. Şutayda. Ellerine delil yok, suutdamı yok. Bunların götüne çöktürttüler, Gulnara karşı böktürdüler, indi mitik ettiler. Düşündüm. Ay görer de özleri. Ama yer savcılığa röportajda bir aydan tek savcılığa giden bolsalar 1-2-3 aydan soň belli bolar. Tutamışda bir günde alıp ýyňlandylar, soruşturma başladylar, araştırıladı, banka hesaplara nimedilerdi, hemmesi araştırıladı. Ondan soňra çare görediler. Delil tapandan soň düşündüm. Devlete veren vergisi bu temada ya da devletten kaçıran vergisi hemmesi araştırıladı. Ama vakt da var düşündüm. Şolar ýalak dogonjuklarym bar. Birinki aýtmaklyk. Biz görüp otyr, tölemä watandaşlarymyz hak talap etmegi bilýärler, derdini aýtmagy bilýärler. Biz men pikir ýöredip berýän. Mesela men size näle pikir ýöredýän. Şolaryň Gulnaradan aralasy geldi. Gulnaranyň kemçiligini gözledi we tapdylar. Näme tapdylar Gulnaranyň her türlü ýollar bilen pul alýanlygyny bildiler, öwrendiler. Indi näme etdiler? Dertli adamlar buňa dahil etdiler. Buňa sebäpkär etdiler, goşup goşdurdylar. We şeýdip dertli adamlaryň eli bilen Gulnarany taýakladylar, soňra ýetik gitdiler. Bizden bular täzeden ýerine getirdik. Bular ýene Gulnaranyň üstüne böktüler. Ondan soň näme etdiler? Ýene ýetik gitdiler. Mene Gulnarany getirdim. Gulnarany ýürüte getirdim men ara. Gulnarany Akdemir getirdim de bulary meýdan okudum. Ardyňyz derdiniz ba bolsa, telewizionyna çykyp gygyrşyp görünür, ba bolsa gelin diýdim. Gelin diýdim bilýärmi? Gelmediler, sen edýärmi? Mähri gelip gaýtamaň hüjüm edýär. Şowa Akdemir sorady. Telewizionyada näme üçin meniň şirketimiň adyny bermediň diýdi. Näme üçin Gulnaranyň adyny bermediň diýdi. Näme üçin biziň suratlarymyzy görkezmediň diýdi. Düşündüňmi Dur Sultan? Akdemir'in özü aýtdy şonu. Näme üçin biziň suratlarymyzy, atlarymyzy bermediň diýdi.
Näme jogap berdim axir. Bir su içmeye gittin mi? Su alıp geldim. Soň ben näme jogap berdi ona? Cevap yok, bana sevip çıkıp gitti. Sen dedi bulan taraftar mı dedi. Biz dedi seni bizim taraftar diye pikir etiyorduk dedi. Seni bulan taraftar mı dedi bana söktü. Den rıt gitti sonra bloklattır beni. Engellettir ekeni. Bulara näme oyuncu gerek. Menin elim bile Gulnara Nurmoly. Ondan sonra gitip yok olup gitmeli. Vay men näme etdim diye ertebirdim çıkıp. Vay men näme etdim benim Gulnara bilen algı bergim yok. Senin kıva men dine sana kömek etmek istedim. Men dine sana kömek etmek istedim der ve salam. Nereden tapacak bunları? Ha? Nereden tapacak? Onların özleri şirkette işleyen ayarlar. Şirketlere hizmet eden ayarlar. Sultan, men bular barıp 2019'dan beri tanıyana. 2019 yılda men Türkiye'ye gelemde kimlik oňortmaklyk üçin şirketlere aylandım. Şirketlere aylandım. Soň bana lewaply bir oğlan oňortup berdi. Lewaply bir oğlan bana özi näme diýdi? Pul bereyinmi sana diýdim. Ýok berme diýdi. Sen diýdi bana pul berme diýdi. Men diýdi özüňizlerden alýan diýdi. Ýöne senden pul aljak gel diýdi. Haçan eline kimlik berýän diýdi. Şonda 1800 TL getir diýdi. 1800 TL getirsen bolýandyr diýdi. Mene bolýar diýdim. Pul bermedim. Soň bul bana jaň etdi. Kerim diýdi kimligin çykypdyr gel diýdi. Bardym. Oturduk meni ýydyryp içirdi. Zat etdi. Alende de kimligin diýdi. Inhadat menem aýtdym ha puluň diýdim. Sag bol taýaka diýdim de gaýtdym. Gaýtdym gözüňe türkür. Emma bizinkiler näme üçin kelle ýok şularda? $1000, $2000, $4000 oldur Sultan. $4000. Rögünden sakta. Şonu oturun aýtmaly da. Näme? Hak hukuk adalet asuda asman bomba yagan ok gül yalak yurdumuz va iysen va geysen va ýatlan tursan va ala ber. Yani yok çağırjyklarymyz mektebe rahat gidip gelýär. Ey Türkmenistana deport bolmajak bolup ejir çekken. Asuda asman, parahat, bolelin yatıp durýar. Näme üçin ýurda gidesiňiz gelmeýär? Deportdan gorkkaňyz? Ha? Meselem, äder meniň hiç kimden nemem bolmasyn o $4000 lapda bolmasyn o. Bir daha oraya etmeyersem var Allah'tan başıma da getirmesin $4000 ece sizler var ha euro ağırlık keselden ölüp gidersiniz var ha euro ağırlık keselden ölürsünüz içine de salıp pulum gitti azabım gitti $2000 men pulan zat edip bilerdim kara bazarda mana da öwürüp men bir giden zat alıp bilerdim iň bolmanda bir sygyr alıp bilerdim diýip ýüreňi tutup euro ağırlyk olup özüň isteýene süsüp zat edip Gulnaranyň portretini öýümde asyp goýardym bilýärmi? Towbe estağfurullah. Ana Özbekistanly özbekler mugut kimlik alýan ekeni. Bol özbek bol bir zamanda bar. Özbek özüne ber kol buňky türk bol. Bol özbek bol aýtulamy bar. Bu zamanda özbek bolmaly eken. Men bilmendim, men bilen o zaman özbek. Birleş. Gowur ýa hoşuma gidýär. Ya, hava bakalım. Milletimiz güzel özbekler oýdasana. Özbekler nälik diýsene etjene edýärler tutmaň üstüne ýykýarlar bilýärmi Dur Sultan. Men şu tarapyny haram. Bak diriliş barcak yerin sıra nole bak. Şu vaktan ben sana aydayın akıllı bol bak. Mana şu Dur Sultan canım özbek şey. Her kimin her Türkmenin ýanynda bir tarak özbek bardyr. Men size aýdaýnam bar. Özbekler Türkmenleri bu ýa. Türkmen özbekden aýryp bolmaýar. Mana meňem ýanymda Dur Sultan jan bar. Her Türkmenin ýanynda bir özbekdir. Tabii. Bizi bizden ayrıp bilmeýärler ha. Bizi bizden kim aýyrsın? Aramızda neçe kilometre var? Diriliş. Neme diýär? Aradaş bolsa da ýakyndyr ýürek. Berdim aýtmaýyn sen bana gerek diýär ha. Şolar ýalak. Şolar ýalak gyllar olanlar. Mana Gulnara janım tüwleme bela ýaly. O el ýüzi dert görmesin. Goýup kamçylapdyr bular bar. Gulnara da bela ýaly. Bir daha bermediler derine kaçıp halka kömek edecek diýdik. O derine kaçıp gelin bize bir kömek edin. O halka gol dalin diýdik. Eger $1 $2 yok. Ýöne töleme berip etdirler şu wagtlara gelip aýtdylar o $4000, $2000, $1500. Burada kalacak bolsan. Neyse her yerden birisi hazır. Tutulup gitmek yaman maksat. Gelmek birinciden problema tutulup gidenden sonra başta gel bilmişsen 5 yıl var. O karz alıp gelen pulların var. Meni yayınlara tıklayordunuz ne yayınlar? Men sen ýanyna tam okuyup var. Bir giden adam geldi, 200'den uğrak adam geldi. Hiç mantıklı vurulamet de yani men ara öz adıma vuruladım da bolan da atlar bolan. An gurrun ber bize mantıklı gurrun ver dinler seni. Sesim hem yapacağına gurla versen.
Tamam ilk önce gürleşýäň baranda doğru bilen alan ok adam sana düşünür ya. Yo şey diýeň mon tarapyn tutýaň diýä pulum meňem pulum gitdi. Menem şolar bilen deňine bir zadym bar talap etmeni barandyryna jotaýyk. Men aýtýan ejemiň dowun näle olar kim maňa? Kim? Sadece bar gürleşýäň ödüň isleň bilen bar gürleşýäň %100 çykýar diýip sana garantiýa beren ok. %50 diýä devletiň beren karar diýä. Ýöne pulu ýygyna berjek diýip sana zat diýen ok. Soňra çenni diýen belki dawaý kazanyrys diýä. Bolmasa edip biljek zat ýok, emek harjaýan adam. Beren ok puly. Biz şoňa razy bolup berdik. Deport bolmamaly üçin näle tersine bara Türkmenistana gidip gelmek üçin, gidip ýene-dem gelip bilmek üçin, başga ýurtlara çykmak üçin maňa kimlik gerek diýdim. Diýişler ýaldy edip berdiler. Meň arzum näme? Wagtym ýetmedi. 2 aý galanyna uzaltma bermeleken. Men 1 aý galanyna baranym üçin iş berenim iptal etdirýär kimligimi. Menem ýalňyş anladym. Olonky ýal berdi TikTokda näme kam awkat tutsam kam diýip oturam. Her ýyl kantymma pul berişime görä. Etip bilýän ýani. Onu özüm goýuk edip bardım. Şo taýda mene bara goýuk etdim molyn taşlary atan ýok. Gaýta köşeşdirip zat edip bara gerekli işlemler yapmaýa çalışdylar. Soňra uğraşmaýyn ýene pul bermeli bolar diýip özüm barmadym. Täzeden işleme geçip itiraz etjekdiler. İş veren iptal etse bu günäsel diýişi ýaly maňa çykaryp berdiler oturmamy. Ýöne bar bir wagtym geçdi. Mesele adamlaryň hakyny alyp bermeklik däl. Mesele internet ulgamda Gulnarany maskara etmeklik. Düşündiňdämi? Düýp manysy bu. Bunuň üçin hem dertli adamlaryň derdini gozgamaly. Seniň meniň derdimi gozgamaly. Menem aýtýan pulumy talap edem. Ok zaten geçmişim o paradan. Parayı talap etmiyorum. Benim işimi görsünler. Düşünýän? Melek näçe manat berdin? $3500 berdim men. $3500 için näçe ay işleýän? Bir minut. Ha? $3500 için näçe ay işleýän? Niye? Näçe ayda? Soru o değil ki. Men Yani- ödat nurlayan başkalara ýygyna pul berjek. Melek sadece merak ettim ablacığım. Merak ettim nasıl? $3500 yemeden içmeden Aha, şu anda 2 ay. kazandığın parayla 2 ayda mı kazanıyorsun? Aha. Yemeden içmeden. Şimdi ben düşünüyorum da mesela ben 2 ay çalışsam 14 sene Türkiye'de çalıştım ben biliyorum ne şartlarda çalıştığımızı. 2 aylık emeğimi ay bolýada deyip mene koyup bilecekler bilen. Niye sen anlaşmaň var başta? Men şonu goýup biljegime goýjagma şo any Kontrakta kolum gol çektin mi? ismi görsünler diye. Melek kontrakta kol çektin mi? Aha. Kontrakta kol çektin mi? Kontrakta näme yazıldı? Näme barada anlaştığınız aranızda Akdemir şirketi bilen. Nasıl yani anlamadım. Misal için eğer sen bana dokumentini bersen Bu sözne tutuldy Sultan. Bu sözne tutuldy. duraydı. Yok hani näme hani Yok, ben yok, düşünmedim. yok. Näme için Yok, sen yok, tutulýar? yok. Öz adyma gurulýar. Oturuyorum men çekinmen ne? Bolem. Durun ne öyle. Misal için bir şirket bilen, ne Akdemir ailesi diyelim doğru mu? Sizin oturma izniniz ya da davanız ya da lüboy bir temada size kömek edecek bolsa birinci dogovor bolmalı. O size misal için ya Melek men sen için oturma iznin için şu dokumentlarına şu edara şu çisva arasında şunca manat pula ya da dolara edip berýän deyip sana dogovorda yazıklı. Edip berýän niye garantiýa beren ok diýen. Men şoňa kaýyl bolom soň berýänlerine. Pul meňkä. Karar Güç İdaresi'nin Melek Karar Güç İdaresi'nin ama benim demek istediğim bu prosedürü senin yerine ben yönetirim diye bir anlaşma imzalaşmanız lazım aranızda. Yaptınız mı? Sadece onu? yol gösteriyor ki. O göç idareden öňünde däller bu Akdemir şirket göç idareden ne iyi biliyor. İyi mi biliyor? Ben Ben anlatamıyorum. aytdyma Melek hazır. Çıkar veya Karar Güç çıkmaz diye İdaresi'nin değil. 50%. Belki çıkar belki çıkmaz diye garanti yok diye sana ol edip verecek diye nokta. Menem şunu ayda oturun Karar Göç İdaresi'nin onlar Göç İdaresi'nin kararını O şonu etkileyemez. başına bile bilgisini ver yara. Doğuncuğum şonu başına şonu edip bilmeyeceğini bilyana %100 garantiye berip geçsinler men işten anlayana. Ya düşündüm ama o sürece kadar sana yardımcı oluyorlar ya sen 3500'ü neden verdin? Ne talep ediyorsun onlardan mesela? Oturma versin niye? Ova oturma için hem gerekli dokümentler onlar toplamalı ya da onu da mı sen toplamalı? Onlar toplamalı. Onlar toplamalı doğru mu? Göç İdaresi'ne gidiyençe hem mezadını sana tayyar edip vermeli doğru mu? Aha. Şimdi şunu edip berýän deyip sen bilen bilelikde dogovor bağlaştın şular. Göç İdaresi'ne barıp tapşırýançan hemme dokumentlaryňa toplap Hemme taýýarlap berjek deyip. avukatıma seni tutup özler öňüme düşüp oturmayı alıp berdiler. Gerek olsa men size suratyny ataýan haýsyn Yok, demem. Muharrez, dogovor bağlaştınız mı deyip soradım Melek. Bağlaşılmadan näme sakta evraklar sana çıkarıp bermediler ha? Bağlaşılmadan ne? Göç idare däller ha Gulnara bilen Akdemir. Yo düşünen yok beren sorama bolýa. Men näme üçin berdim? Fazla uğraşmayacağım. Siz de edip berin diye. Olmasa da nesibeme itiraz ediler. Onu da kazanmasam kaybederim diye anlaşma var. Men uğraşacaksam o kadar parayı niye vereyim ki? Sen kaçaktın ha Melek? Inni kaçak değil. Yok. Onu kaçaktım. 2 sene kaçaktım. Hı. Son şunu TikTok'tan görüp bardım.
Konumlardan attırıp. Düşündüm. Menem maranno şu iş veren zat edip asıl kesiptir. Menem olardan gördüm jaň etýän jaňymy açan oklar. Onuň üstüne gittim. Ya engellep taşlat diýer. Onu ýalat ýok diňe ýöne jogap beren oklar. Soň üstüne giden de jogap berdiler mi ýene? Näme etjek başga? Taşaryk atmajaňa belli. Taşaryk atan ýerinde men wara gerekli zatlary şikaýet ederdim gitsem gidip geçeýin aryk. Dokumentçi nezirmene. Na adamlar hemmesi şunu ýaly bolmam men pikirimçe. Hemmesi. Yo ýalňyş ýer bar menkin. Hakykatdan gitdim däni şo taýda bara gok etdik. Patronyň kuzeni wady o bile ýanyna salmadylar ilki sıra barmyş. Dedi näme gakarly bilýän sewşeňiz gelip dur diýdi asistany taşyna. Ýöne gaýrat edim şu ýanyna adamlar adamdan iýje anlaşyrsyňyz diýdi. Olar diňlemeden bir içeri galy gok duýunja. Aha. Deyip çek oklap başladım. Onu iş veren iptal ettirmiş. Bana aýtdy. Ana ýok görýän galla sana ýasa siz diýdi. Ýar ýolda bırakır mıyız elimizden gelen ne ders kardeşim diýdi. Täzeden zat etdiler. Dokument zatı döştürdüler. Öyle menem soň barmadım. Falanca gün geldi on. Ya aýdyp oturýarlar ana pasportyň sırasy. Indi Oğlum sen melekçim. ýerler hep käbir ýerlerde. Indi sen gidecekçe melekçim. Belki video çeken adamların hemmesi yalan aýdamyka. Şey diye sana diye iyidine verecek diye pulu bir daha verecek diye bilem. Men özümden bol geçen zat aýtdy. Hiç kim daşaryk atmadı meni gok etdim. Düşündüm. Misal üçün sen dokumentini düzeltip vermedik bolan bolsa sen reaksiýaň nähil bolardy? Bunlara karşı. Hürmet koysam Allah. Men häzir ýanky diýär näme düzeltilmedik ýagdaýynda puluny ýyzyna berjek diýen adam var. Ýanky biriniň adyna gurulýan. Allah. Eger şoň ýaly anlaşma ýapan bolsam her şekilde alardım pulumy. O pul berirken men düşünýän ýani ýanymda kanyt bolmaly. Allah. Alardım. Men sen- ýaly anlaşmadım ki. Az indi düşündüm sen aýçak bolýan zadyň %100 dogry haklysın. Hawa, indi menem aýtýan, ana plan ýerde plan çada düzeltýärler diýär adamlar menem aýtýan. Onuň düzeltseydim gidip, haýsy şirket zorla çagyrýar seni. Anlaşma ýapýan pul berýän özüň oýnatyp. Oňa Indi şular ýaly ýagdaý bar da milletin gynamyny gazanmak. Misal üçün Gülnara näme diýär? Ölüleri misal biri muhabar berýänden bolýar bilmedim ýöne. Alıp ölüler Türkmenistan'a uğra diýersoň izinden ağlaya. orasynda Allah ýok. işine hakykatda da. Girmäýin hakykatdan şeýle diýerler. Orasynda görmedim, eşitmedim. Men aýdyp bereyim melekçim sana. Men şonu samimi bulmuyorum. Düşündün mü? Vapşi bana näme gelmeýär, hakyky gelmeýär edýän ağlaýyşy zada. Sebäbi bir tarapdan adamlar ölülerin Türkmenistan'a uğradyp olar barada işte duygu sömürüsü yapıp adamları manipüle edýän, bir tarapdan ama adamların beýliklerin nämesini götüni açýan. Onda misal üçün şu götüni açanlaryň ertir bir gün biri öläýse, onun arkasından naş edip ağlayacak mı? Eğer ağlayan ýagdaýynda da sen bu adam ýaşap oturan wagtyny ähli zulm etdiň öz vatandaşyna. Doğru değil mi? Video çekip yok otelde tutuldu. Sana ne? Sen bu bir şey karışmaya hakkın yok. Kişisel bilgilerini çıkarmaya hakkın yok dışarıya. TikTok'a. Gördüm öyle bir şey. O kan yaşına gir videolarını gör. Tehdit ediyor kızları. Erkekleri de aynı şekilde. Bildiğin Ana şey diýeşdim bir de dawa etseň kaçakalanyň bilip tutturup ýörýärmişin diýär. Aýna tutturup meni göýberjek bolsa bara meni şonu etmedi diýen. Hakyny näme deýin? Mat ýöne çykdy. Wagt allymy ally. 6 aý da garaşanlar. Düşündüm ki Ayçak bolyan zadyna yönde menem sana şunu düşündürecek bolyan adamlar näme etsin sana pul berip işini ettirmeye gelýär ve gelen adamların kişisel bilgilerini korumak diyen bir kanunda Türkiye'nin kanunlarında şolar ýaly bir maddası var. Eğer sen bunu bozan ýagdaýynda misal üçün sen bilen melek ikimiz WhatsApp'ta yazışýasa sen çıkaryan bunu internette paylaşyan. Misal üçün men seni dava etsem sen hakyky ceza ýatýan, türme girýän bilenmi? Simbol sen özel hayatı bilen bağlanışıklı videolar çekip adamların işte maskara edip hakkın yok. Simbol Türkiye'nin teritoriyasında göz göre göre hem tehdit edip oturuyor hem adamlarla. Ara. Onu bilem guruluşum dedi men ara bu Akdemirle guruluşmadım da ol. Gülnarlenlerle neme men ne talep edecek adam hali täzeden iş veren berip çalışmaga geçip bersin. Men hakkımı talep edecek diýip zat etdim. Geldim men şonu soňun dinlemen düşürüp goýberdiler. Men hakkym talep etýän pul el men böyle anlaşmadım diýdim. Jaňym açan ok. Şonu bana düzeltip bersinler. Men şu pulu işim düzelsinler diýip berdim diýdim. Allah. Yok gaýta. Menden pul alanny goýun alla. Näde balmal avukat mı eylem beylem diýmän sen ara sözüň wa gitdi. Gelli watyra gitdi. TikTok'ta çykyş etmedi. Sana beren reaksiyası şolar ýaly bilmedim endi menem adamlardan dinlen zadyny aýdyp oturýanda adamlar ugrarlat edipdir, sögüpdir. Mene maňa beren reaksiyasy üçin o şey diýen. İşimi görsünler men ara. Täzeden diýen pul elle anlaşmam ma. Da Allah korkutma. Ne bilmedimi?
Gönmel bara birinin pulunu alıp taşarık ama atıp olmadı. Burada edenler. Şey diyen oldu yani. Şey ödün ezrersin mi? Gitti şikayet et. Edemeyer dinleyeler ho. Adamlar senyalı edermen bolsalar. Yok la öyle etme uğurla temamine düşürüyor koyuverdi. Benim ne kıyınan yani şu an çok pul verip isim görülmediğine. Yunun suçu yok da. İyi netti. Selamünaleyküm. Salam. Men bir kağıt gep aytjak da çık gitjek. Şu aşaklak melek değil ýa-ni. Ben şunça Türkmen oglan gyýlaryň haklary gidip duka. Bizler onun hemmeýden işi ýalan diýemiz ýa. Alabesinler diyen, men näme diyen? Kenkin edendirler. Barsın yüzüne şikayet edecek diýetinde kanadı bilen gelsin niye otur adam? Kaçan ola? TikTok'ta çıkıp çekmelerle gönüsüne varmalı. Olar kimle böyle ayın men hek zaman çıkça onno. Falan men de bu sana da onno. Aleyküm selam. Motor gel ya. Motorda gel oturma. Taşarda. Dinle meni. Min deme bir çakulan sorum sizin konuda değişildi. Sizin temana değişildi. Türkmenistan'dan 18 yaşamadık çağanı Türkiye gitmene getirip bolyam 3 ay kanikulda şu torun cevabını haysinga da var bir ayın da ürünü milli. Dubai'de getirip bolya gerek. Dubai. Yok şunu hakikaten ama oynadım. Çağ getirecek de okuçun kanikula çıkıyor. Getir dokumentlerini düzelteceğim. Kakasına ruhsatname alayım. Kakatna ruhsatname almalı. O kepilname gerek kakasının adından dilhatı gerek. Şu menin çağamın ejetinin yanına gitmekliğine men öz adımdan ruhsat berýän diýen bir kepilname gerek. Vagrany pasportyny içine saplayan, gidýän, bilet alýan, dokumentleri düzeltýän uğraýan. Ona viza gerekmi ki? Girmene viza var mı? Girmek için getirmek için. 10 günlük 20 günlük berýärler öýdän bilemok. 10 günlük 20 günlük berýär şu Nowruz halynyň içinde Türkiýanyň pasportosynyň bir filialy bar öýdän, bir şirket danışmanlyk bar öýdän. Şuňa dämi? Türkiýanyň pasportosyna barmal bolýan, olam Aşgabatda sadagaty gideýin ara. Emmeler Aşgabatda ýöne bizler Aşgabatda salanok bar. Bir kematatda. Şonu kimden öğreneceğim? Ben oradan her Yoldaşyň bilen resmi nikahyň barmy? Resmi yok, nikahyň. ayrılşan. Ha, ayrıca şonu oturun şonu dilhatı gerek onda. Şol ärin, şol sen oğlun çağan, sen ýanyna gitmekliğine dilhatı gerek. Kepilname. Burada sağ olun kanal yol katın minnettar. Bolya, sağmanıza gelin. Gatygy gel ya, hani şoda Maral dinläli sonra sen dinleyecek. Maral hoş geldin, näme aýtjak? Marala. Ay Marala. Olaytmajak, Maral. hakda men bir agsyr aýtjak. Ayda, onda şol geplemedi şu. Hakyky olan maşenlikde hiç ýalan demenden 2 ýyl men bir ýakynym tutuldy geri gönderme düşdi. Menden deport durdurmak için ilk $300 sorady. Soňra deport durdurduk diýip 3 gün içinde $1000 aldy. Ondan soň adres gaýtdy. Ýani option $1600-$700 aldy. Hiç adam etmedi. Soňra deport bolup gitdi. Meniň bilýänim 20 adam adres şonýa bolan. Pul alýansalar hiç ýyly nemeden oklar. Puluň alan soňlar telefona bakan oklar. Hakyky maşenliginde bir ýylyň gurrunda 2 ýyl gurrungy. Şonça adam bolmuş. Şonuň içinden ýeke adam hakdyny talap edip bilmedimi? Näde talap etsin kaçak adamlar? Kaçak adam ödünden gorka. Erkin bergesi var ýene var. Tamam da şonça adam ýene ilkinji soklanma bolsa, onuň sokduan şeýle ýani şimdi diýseler bara korkuwan barmar. Uğruna bol sen kim edip beren bolmagy mümkin. Sen diňe öz nemäň aýdyp otyr. Näçe ming tane adam, näçe milyon dollar gidip şolar. Mok diýen menem aýtjan, ol aýtdy gelsin niýe hal men estim men almadylar ýokary gaýna. Bolya Melek senin alyp bergen dawaň ýok dämi Melek? Senin Gülnara bilen alyp bergen dawaň ýok dämi? Alyp bergi däl, iş mörsünler diýen sol gel hal almadyňyz da baka. Täzeden iş beren berip men çalışma geçip bersinler iş mörsünler diýen. Menem diýen sen arasynda bir gabat gelip çykan bolup biler sen ki ýöne näçe ming tane adam pulunu köýdürdi şolary. Ýöne göre çykmadylar şol adamlar. Hakyky pullar alýança telefonuna da bakka. Ödem jaň etke. Pul geçdimi eline? Biram şonuň şöyle bir sözi var jadyndan çykan. Normaldan jaň etme, WhatsApp'tan jaň et diýädi. Näme normaldan gurleşip bilen ok? Men nerden bilen? On avukat däl, men bilen aýletme geçende görüntüli aýlaýan. Ödem zada ibana attım ben. De kontrolsün her zaman niye? Yok o telefonuna geçip kim takip ediyor? Melek, çıkarma. Pul forward ediyor. Düşmedim. Kamera ona geçip. Belli. Ay.
Kimin adyna iýerdin dikontu? Ha, öz adyna. Dekont şu yandy işleýän başga ýanda aklam. Nemedir öz nemesede? Yok, kimin adyna pul uratdyň diýsen öz adymy, öz adyndan öz adyna pul uradýanmy sen? Öz adyna Akdemir öz ibanına atýa. Yok öyle zat yok. Vay, Hmm. öyle zat. Tamam, sen kime attın? Sen kimin adını attın Murat? Ben 2 tane adı attım. Türkat bilem o yandy işleýän dostum başga ýer öz adadı. O sen şolar maşenlik hakyky näçe çalkyň milyon dollarla pul neydi? Milyon dollar. Ene zat yok. Dava suudi da gelin. Dediler pulay. Fu dedik Bakayım. benim ayt oturuyor o hemmeti kaçak göçek bergesi var yenesi var öl götünden korkup oturuyorlar. Onda näme onda? Tamam, ol maşenik diýmeklik näme bolýar? Maşenik adam puluny alýarlarda ýitip gidýär, görünmeýär, göze görünmeýär. Bir blogger diýen adamy görüp bilmeýäňiz, bir maşenik diýen adamy siz görüp bilmeýäňiz. İki tane at berýän. Bloggeri siz görüp bilmeýäňiz, sesini eşitip bilýäňiz. Maşenigi siz görüp bilmeýäňiz. Şuna ýitip gidýär maşenik diýen adam. Blogger diýen adamam göze görünmeýär. Maşenigim. Öňe Gulnara da var, şirketi de var, Akdemir de var. Ýa meniň ýaýnyma da geldiler. Hodur meýdan diýdi. Kimin alga belgesi bar bolsa, kimin şikaýaty bar bolsa, adwokatlaryň konserine geçirecek diýdi. Tüm işgärleri toplap konserine geçirecek diýdi. Ýani ýygnan ty toplantysyna geçirecek diýdi. Gelin diýdi. Diýmek özüň barp bilen okmy? Öz adynyň adwokat uradýan. On adam ol jemlenýäňiz, bir tane adwokat uradýaňyz, şolaryň toplantysyna gatnaşýar. Şo taýda siziň baryňyzyň derdiňizi ara alyp maslahatlaşýarlar. Plany wanyň algysy bar, plany wanyň algysy bar, plany wanyň algysy bar. Şol Akdemirden dil hatalýarlar. Akdemirden dil hatalmaly. Düşünýäňiz dämi? Akdemirden dil hatalmaly. Onu adwokatlar bilýär. Akdemir kime bergisiniň baglygyny boýuna alsa, bu zatlar Aklistiň ýüzüne ýazýarlar, Akdemir'e gol çekdirýärler. Düşündiň dämi? We şo taýda möhlet bellenilýär. Aýyň plançasyna plança ýylda şu pullar izine gaýtaryp beriljek diýip gol çekýär. Soň adwokatyňyz bunu alýar. Adwokatyňyz pulunu bunu alýar, şogun bermedi halatynda şol Akdemir'in gol çeken kagazyny alyp mähkemeye berýärler. Ondan soň mähkeme bu näme diýip pompolaýar şonda. Düşündiňiz dämi? Bolmasa sizler o gyýgyryp baglyp edilmeýär bu işler. Bu işler ilmi syýasy bir derejesinde ýuridik tarapdan seredilýär. Siziň adyňyzdan bir sana adwokat hökmany suratda gidip Akdemirden dil hatalmaly. Akdemir'in golunu çekdirmeli şol kagazyň ýüzüne, ak kagazyň ýüzüne Akdemir gol çekmeli. Meniň şol şahsiýetlere bergim badi. Şu şahsiýetleriň menden algysy badi. Düşünýäňiz dämi? Planca aýda planca wagtda berjek diýmeli. Bermedi halatynda siziň adwokatyňyz Akdemir'i şo kepilnamanyň esasynda arz edip bilýär, mähkeme suud edip bilýär. Mana wagty doldy, adamlaryň pulunu bermeýär diýip. Ondan soň bu işlere mähkeme seredýär. Mähkeme karar berýär. Siziň şo taýda nämeleriniz gerek bolýar? Baryňyzyň pasport kopýaňyz we ynanç hatyňyz gerekli bolýar. Pasport kopýaňyzy, ynanç hatyňyzy we dekontlaryňyzy, delilleňizi adwokata berýäňiz. Bu adam gidýär danym şo taýda şolary alýar danym Akdemir bilen ýüzleşýär şo taýda. Gol çekişýärler kagyrlara, düşündiň dälmi? Onu bir tane kopýasyny çykarýarlar. Bir tane kopýasyny Akdemir'e berýärler, bir kopýasyny özüne alýarlar. Düşündiň dälmi? Ondan siz garaşýaňyz. Şol aýdylan möhletde puluňyzy ýylyna gaýtaryp bermedi halatynda siziň adwokatyňyz gidip mähkemeye berýär. Maha uçur geldim ben geplesem bolam da. Söz sizde, buyurun. 2024'ün noyabrında menin enem geldi. Türkiye'ye. Kimliğe tapşırdı, kaçak kaldı. 2025'te menin kız doğanım, bir erkek doğanım, iki doğanım şöyle Türkiye'de okudu. Kız doğanım şu Gülnaran'ı TikTok'tan ağlıydı, merhametli, Türkmenlere kömeğe dotanlar Gülnaran'ı tapıp yanına varadı. Senin enen dedi kaçak kalan bolsa dedi $2000 pul veresen dedi, men sen dedi enen dedi kaçaklıktan kurtarıp 6 aylık kimlik alıp izinlenen ben sana dedi enene dedi rabotçu vize onar veremen dedi, söz veremen sana dedi. Muha kız doğanım inanadan $2000 nakit pul veredi. Pul veredi, 6 aylık kimlik alınadı, son kız 6 aylık kimlik alınandan son rabotçu vize alıp bolmidi, kaytaldan oturma tapşırtıradı, 2 yezek. Enemin öz yüreği keser, ondan sonra dokument tapşıradılar, kaytaldan oturma alanız sonra rabotçuya tapşırasan dep. Bu 2 yezek rabotçusu hem iptal geledi. Oturması hem tapşırılan 2 yezek tapşırılan hem iptal geledi. Senin dedi beren pulun yeten yok, bize de kaytaldan pul verdi, kaytaldan yine $1000 aladı. Başta $2000 hem mi dokumentin bitiremen hep söz veren adam yine $1000 sorap aladı. Bu arada işleri bit oturan hep menem öz kaynağımı inanıp elttim öyle. Kaynağımın başka bir şirkette kimliğini artıradı, 6 aylık eline kimliği aladı. Kimliğinin 14 gün süre kalan vakti yanına el tamamen enemin dokumentini onar otupsan kaynağım kinyam onar ber kömek etti. $1000 pul veresen dedi. Baştan 1000 dedi, sonra 2000 dedi. Son böyle 20.000 TL bir nakit verildi, 4.000 TL bir nakit verildi, $1000 hesabına atıldı.
$1000 hesabına atıldı. Təzə ofisine vardık bizler. Köyüne ofisinin yanında notere alıp gitti. Hökmedin noterine. Kira sözleşme bilen fatura verdi elim. Kaynağımın eline berip koy varıptı. Ben işe gittim. Son geçlik öye gelenden sonra kaynağımın elinden noter bilen alın noterdeki yazılan kira sözleşme bilen öyün adresi binanın 11'i dairenin 11'i başka. Faturadaki binanın 11'i dairenin 11'i başka. Doğru gelmedi. Bunu kaynağım Medine senin mi? zaten faturanı eline aladı dana adına gazı Medine. faturanı almaya Sen varsa Medine değil mi? Sen ben Medine Medine değil mi? emez. Ben Medine emez. Adına faturanı alacak olup varsa bu kira sözleşme sahte dep izine kaytaradı. İdaş diyen Bayrampaşa'daki İdaş diyen neme hükmedin edarası izine kaytaradı. Bu sahtemiş de varsa kaytaldan yenen bitti kira sözleşme onları veredi. Onun bilen il göç idaresine varsa senin adında dedi fatura yok alabilimiz bir de dedi sistemde bu adresi görünen yok senin busun sahte dep ikinci yezeyem kaytaradı. Üçüncü yezek yenen bitti kira sözleşme onarıp veredi. Hatta ben Pendik'teki il göç idare ben özümü yürüdü alıp gittim kaynağım dil bilmedi de. Üçüncü yezek yine kira sözleşme onarıp kaytaldan neme aladı. Randevu aladı il göç idaresine. Onun hem suroğu kimliğinin suroğu dolandan son naroşnu elindeki kimliği bar adam yem gününü doldurturup naroşnu kaçağa düşüredi. Son bolsa işlem bitirip bilen yok. Pulu berdep barsam bizerem dokument için pul çıkardık bizerem düşün de Akdemir 20 milyar menin hesabıma pul ötürü verdi. Kalan pullar köydü. Gülnara Tamam, önceden sonra verecek. Bağırıp şokum etti. Neyse de Bolya size sonra verecek. Bolya Tamam, mehri ben bilen gittim mehri kurtarayım. WhatsApp. Ben Ben düşündüm gittim indi şonu sordadı kaytalı yani. hayır gittim kurtarmadım. Bu arada yine bir arkadaşıma hem dokument ona rotan dep inanıp yine bir arkadaşıma tavsiye edemem. 2 yaş çağası var. Onun hem $2000 aladı. Peki indi Tamam. bu maşenlik emezsen bu maşenlik emez. Bu kim? Tamam, Karşı bunu beni dokument dinle. onlara pul Tamam, alan aytın adam indi kim ne bu? etmeli? Çözüm ne mi doğru yani? Çözüm aytın Tamam hadi. çözüm için yayın açıp durup sana biri versen Mehri'nin tarafına biri versen Akdemir'in tarafına alasana bu maşenlik emez. Oğru emez bu kim aldalap farşı dokument olan adam pulunu alotan kim boladı? O mi? O Allah profesyonel. maşenlik emez de vakit kim boladın da? Seret. Ol profesyonel. Profesyonel maşenlik. Ol profesyonel. Düşünüyorsun değil mi? O profesyonel maşenlik göze görünmüyor. Ali itik gidiyor onu tapmayanız. Yani bu adam yayına geldi. Gülnara yayına geldi. Hodur meydan dedi. Men ofisimde oturayım dedi. Men dedi advokatların konserini geçirecek dedi. Yığınak toplantısını geçirecek işgärler bilen birlikte dedi. Kimin algısı berisi bağ olsa gelin dedi. Men amaydı yani. Demek sizin kimliğiniz yok. Uyunuzdan çıkıp bilen yok. Ne etmeli? Advokata anan çıkartı veriyorsunuz. Bir tane advokat tutyanız anan çıkartı veriyorsunuz. Şu advokatı şunun iş yerine uğradıyorsunuz. Düşündünüz değil mi? Şol advokat barıp şunun boynuna koymalı. Akdemir gel bari. Planı ibadan pul aldın mı? Hova. Planı iften pul aldın mı? Hova. Bunun pulunu kaçan kaytırıp veriyor. Plan cevapta bunu kağıda döküyorlar. A standartlıkın yüzüne yazıyorlar. Akdemir'in kol peçatını alıyorlar. Düşündün değil mi? Şol boyun almalı. Sizler bilen algı belgesinin bağlığını boyun almalı. Kol çekmeli. Ondan sonra mahkemeye vermeli. Oturan oyunu köp pulu elinden aladı. Doказательствосы yok kaçakların. Hesabına yatıranın hem açıklama kimliği içinde pulu yatırsan abratını yatıradıdan açıklamanı borç ve hissat yazmayın pulu at dedi. Açıklama yazmalı. Açıklama. Şunu açıklama yazıp pulu ötürerleri abratını ötürüp açıklamanı boş koy dedi. Şimdi şu tayda benim verecek maslakadım var. Mehri yayın açtı. Sizleri WhatsApp'ta topladı. Şu tayda WhatsApp'ta maslakat edip advokat tutacak olmadınız mı? Advokat tutulmadı. Televizyona çıkıldı. Televizyonda adı geçmedi. Televizyonda adına aydıldı. 4 kişi gepledik şu dedi 4'üsü hem ayttı. Bizler dedi seller bunu entülü beresiler dedi. Bizler bunu haberlere çıkarandan sonra emniyet dedi direkt işe girer dedi. Bunu askıya alıp soruşturadı son adı verler. Direkt adı hiç kaçan aydıl mıydı dedi. Benim için elimde de delil yok mu? Hani yani sana düşüntürdüm gördün mü? Yalan. Ben inanmayan da oyuncu. Bu tayda başka bir mesele var. Bu tayda eğer Bu şu şirketler günahkar elimde de delil olsa sen verirler. Akdemir'in adamı anaşonun içine mesele yalan. Ne için doğruları görmüşsenden yaşırıp yalan disen. Hay Allah'ım ya Rabbim ölümden medet bulara. Dinlemekten hiç kim tanımasın sen işin ettiremiyorsun. Motor bu tayda var problemi. Adam. Ettirdim de tamam. Senin yayınında adalar yeniden tutukluydular. Ve zugalınlığında var çolan tarafında duruyor da açık aydı falan yok hiç kimede. Aşağıda şunu ayırsana.
Sonra Dirmiştenin tek bara ya, başına vay, emez Hasan bu Mahmud'un işte. gol atıyor, Arkamızda, gerçekten yanımızda, Mehri'nin yanında başından sonuna çelle duran Rüstem diyen adam var. Mehri tek başına emez bu işte. Hiçbir Türkmen erkek duru bilmedi dedinizler. Mehri abla ördek hiç zat demedi. Mehri abla tek değil. Rüstem diye Türkmen adam var arkasında. Haberlere kadar Siz näme şu herkese advokat tutmadınız? doğrulanan Şunu o. sen aydın ha. Sana soru verdim. Näme şu advokat tutmadınız dedim. Şu Beyza Nur diyen ayalın öz ayttı. Bu bir interview yapılmadan hem ön yarım saat oturup hem zat aydıldı. Advokat özü hükmet emniyet ortağı düşenden son ediledi değildi. Sizler bir çalıştırıp güyme hep böyle doğuncumlara. Bir güyme ya siz var. O zaman gel önümüze. İçinizde bir içinizde dinle beni. Dinle. İçinizde bir güyme ya bolmasa bıçaka var advokadım tutulurdu. Sizlerden inançka tamanlardı. Sizin elinizdeki dekontları mallardı ve mahkeme berenliğiniz barada kepinnamandan görkezerdi. Çünkü mahkeme beren vaktın bular kabul ettik sizin arzanız deyip bir hat ver ya şonu advokatın surat alıp size WhatsApp'tan uğradardı mana mahkemenin kabul edildiği barada. O lokal standart list ver ya biliyor musun? Peçat basılan. Kabul ettik derin dedi ya. Şonu size advokatınız uğradardı şart. Ondan sonra siz hem televizyonda olurdu hem de aşağıdan juridik taraftan hareketiniz olurdu biliyor musun? Şonu WhatsApp'tan Doğru. grupana açıp Fırsat doğrulan vakti hem aldıran pulunun dekondunun Naliçi yazanını, Akdemir'e Naliçi Berelin hakkında yazışanlarını Rüstem Ağa diyen Mehri ablanın yanındaki adam hemmesini çıkarttırdı. Şu Beyza Nur diyen ayal aldı. Birzat Bizden Akçak İçinizde Bizim bir birader aldı ya sizin. diriliş hakkında şikayet olmasa hiçbir kurum harekete geçmedi. Eğer şikayet olmasa savcılığa şikayet yok. Şimdi ben sana soruyorum. Farşı dokument Bir doğrula olan şikayette bulunuyor. Şoň eline A standartlyk listin yüzünde kepinname berýärler. Ondan soň suratdan size uğradyarlar. Nä bizler şikayette bulunduk, kabul etdiler diýip size bir delil kağıt görkezýärler. Ondan soň siz garaşyp görýäňiz. Bular işleýär ondan soň. Eger siz şikayet etmeseňiz bu bolmaýardy onjum. Çünki sizin içinizde bir räsidi güýmeýär. Bir ba içinizde bir räsiler güýmäp bilýärmi? Yani men onu bilerim. Bilay tamam mara soňuny pişman edilerin ona. Önce Akdemir oturdu. Nemçin Özbeklenkini muhtedip öz Türkmenini sokturturadı. Gülnara yanında cak aylanıp ya. Nemçin şu sorağı berip kısta bilmedinizler. Berdim ha. Aýtdym ha. Akdemir'e Gülnara'nı çağırıp Nemçin Gülnara'nın özüne soramadınızlar. Salam iyileştirim, Soradım. salam vatandaşlarım deyip giden boladı. Ey doğuncum bak qarı gözüne dönün. Bu taýda men size käkelep aýdy otur. İçinizde birisini çöplüğe urdurup diyor. İçinizde birisini güýmäp diyor. Çünkü bir sana ayal geldi men ýaýnyma dedi ki men çıkardım televizyona dedi. Men ettim dedi. Men ama ettim näme üçün ady geçim Kim etdi. şu ayal adını ayt? Gül näme adam olsun var Gül Cemile diýen Gül Cemile diýen bir zada gel Gül Cemile atacanyma dedim bir geldi de men çıkarttım dedi. Men dedi Rüstem meniň oglunjugym dedi. Men çıkarttım televizyona dedi. Meniň dedi Gülnardan algym ma dedi. Men ama etdim sen çıkardan bolsaň näme üçün Gülnardan ady geçim etdi dedim. Onu gittim Mähriden sonra dedi. Mene Mährinin ýakasyndan şonu oturup tututyn. Sen näme üçün şu taýda adyny bermedin? Näme üçün? Siz dedim Gülnaran şikayet etmek için gittiňiz televizyona. Dogrymy? Dogry. Bir giden adamların delili var. Dogrymy? Dogry. Onda näme üçün baryp aýtmadyňyz? Näme üçün baryp aýtmadyňyz? Eliňizde dekontlar var. Dertli adamlar var. Sizin WhatsApp grubuňyz var. Televizyona bardyňyz. Näme üçün aýtmadyňyz? Diýmek başga bir mesele var. Dogonjak görüm. Bu taýda başga bir mesele var. Biraz men sana gelsem nany şu palanca bir zat bolupmuş desem sırazı inanıp gidemsen iliş onun anığına yetip son inanamsan. Emniyetten haberlere çıkandan sonra ortaya girip hem zat öğrenler dotan. Priyamoy çıkarmak Ey yasak. canım doğru iterse görkezýärler oyun etmäýdi. Qara gözünde bir tane Çık o zaman Bir de sonra Görkez berende oradan diliş. durup aytmak yamanamsa çık o zaman Görkez. Milana Görkezdim ha. O zaman Ana kadar görkezdim ha. Rüstem Dur. Ağa vardı. Bak Malina, men görkezdim. Gülnaranı Akdemir'i sizin öňüňize getirip soru jogap alıştırdım. Men görkezdim. Bize Gülnaranı de Akdemir'i TikTok'a öňüňize çıkarma, getirip bunu soru herkes jogap başarar. alıştırdım. Çıkar o zaman, Adamlar yarın gelip soruňa bize. da jogap berdi. Çıkar Soru meydan dedi. çıkar o zaman. Ey bula şerraya ýöne gepe düşünmeýär bu. Dursana bir soru bereyim de diriliş pожалуйста. Milana siz özünüz içine gidip yanınızdaki adamlar bilen prokuraturaya şikayette bulundunuz mu? Öz adlarınızdan. Prokuratura barılmadı. İlk önce Mügan'la Priyamoy çıkacak olundu. Son. Sonra Müge Anlıyan bize dünya ölenlere, hitenlere karimiz dedi. Ondan sonra oturup fikirleri sovetleşip Rüstem Ağa televizyona çıkaramız haberlere sonra hastası özü gelir dedi. Ama fizически prokuraturaya şikayet olmasa iş adam edebilir misiniz Milana?
Çağlayana barılodan bir ikkisi bir kimin kaçan izini günü doğru yese hemmesi birden baran yok işte bir barıp şikayet edil oturan ördeyim dosya toplan oturan. Tamam. Sen kimin milyon ofsu var bilmediğiniz de. Benim kimliğim var, benim kimliğim var. Enemin dokument için yugurdum, kaynımın dokument için de otma. Dokumenti barlar, barıp şikayette bulun oturan. Dokumenti yoklara çar aktarıl otan. Milana en sonunda şunu zat etmeli. Hemme dosyanı birleştirilmeli. Потому что iki adamdan köp adam aldalayan bu olsa nitelikli dolandırıcılığa girerdi ve bunun cezası yaman ağır. Düşündünüz mi? Şunun için Türkiye'de hemme kendisine göre izin kullanı bilmedi ki kimin izini kaçan olsa barıp şikayette bulun oturan bir ikkisi bir. Düşündüm. Indi başladınız değil mi tuğlama şikayet etmene? İndi başlamadık, davma başladık, devam ed oturan. Senler indi TikTok'ta telefonun anırsında durup indi başla oturttular. Birmin. Değişti sana değişti. Dirilse bir data gideceğim. Dirilis. Şu Akdemir getirdin, ona ettin. Köpçülüğün önünde. Senin asıl maksadın şolar ya pul aldı mı almadı mı şunu bilecek kolup köpçülüğün önüne çıkardın lan şimdi yukarıda orada ama. Adamlar ama ettin de özünün Türkmen sana bizlerim Türkmen meni hiç söylemem yok deyin. Yukarı çıkandan sonra boynuna koydular, alan pullarını ayttılar. Şu eden hakadı orada hem şol işleri. Nova bunun yargısı Türkiye'nin içinde nemeler aldı gerekli yerler aldılar onun aydın sözlerini. Ondan sonra şunun nemeden dağıtlar yalanmasa kon atık koy vermeldin de dinleyip yukarıda. Onu atmalı değil. Ol bu tayda açıklama getirdi. Çünkü gerekli adamlar onun aydın sözlerini gerekli yerlere aldılar ve yetirip oturuyorlar düşündün değil mi? Aldılar ilk sonunda Türkmenler gelip şun boynuna koydular. Dakanda gepler bilmem sakulan kaldı ahirinde. Şimdi? Yok şunun sen özünün Türkmen olarak şun sen şun yanak edipsin yaşıl deyip gön yayının atık koy vermeldin de şun özün var ha. O ne şu atık koyma sen şey edipsin beydipsin atık koyvermeli değil. Onun ulan fikir alışmalı. Ona aytmalı sen şunca adama bergin var ekeni. Şunca adamın pulunu alsın ekeni. O beydip atık koyvermeli. Atık koyveren olsam o Türkmen. Bunlar kirli ne işler? Türkmenler boynuna koydu ondan diye. Ne boynuna koydu? Adam gel ofisime diye. Algın bana mendin diye geldi ya. Geldi ya. Şey diyemezse başka nemesi yok. Pul verenlerin kaçaklar geldi ya. Otayda tutturacak uğraşacak. Falan belli. O geldi ya. Ne çamandın aldı? Senin ne çamandın aldı? Ay menden pul alan yok. Benim yertiden var. Kaptadım. Menden pul alan yok. Senden pul alan yok. Ne hareket ettiğin gör otayım Ne hareket ediyorlar? Mesela mahkeme vermendirler. Aldı ya şunu hem mesela mahkeme verdim deyip aldı ya. Durmun. Diyor erkek gel Huday ve kaptadan seyret otayım gör otayım da. Senin hem lezi kalınlığında yanmışsın var ya şunu alıp bari yukarı gepedip Türkmenlerin sesini yapıp atıp İslam'ı çekip otayım da. Siz çoğuları üşeni alıp koyuyorlar. Olur da gepleşilmiyor ya. Mesela ben yayında şunu bir geçen sorucu aval şu otuydum. Bu taydan bir çıkıyor, o büyük ya, bu öyle çözülmüyor bu meseleler o. Öyle çözülmüyor ama mal bağlara gelip de olabilir. Dinle doğuncu. Bak, beni dinle. Ben hiç kimin göğüne değmek istemiyorum. Şunun için sesini çıkarmayı dinleyen adamlar bana bile gerek verin. Ben şu tayda soracak. Sen ne için özlüklere muhtan olup veriyen, Türkmenlerden olsa pul alayan. Ben şunu soracak demiyorum, adamlar aklına gerek verin o. Ağır yanar kalmışlar. Sen çağırsan gelir al yanına. Gelen oklar. Gelen ok mu? Ayağında bilmem. Yine şun eden işi yalan eken şuna bildik göz getirdik. Takılın. Alda sorulara cevap ver bilmem. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Dünya Türkmenler gelenler birlay altına men basyan oldum atık gör ya. Sen şurada al bilýärmi gelenler yayına. Alayın. Şu arada bana buradan al. soramadınız diyen zadınız galan nedir? Hemmedin ben soradım hem video çekip alıp koydum men de iyladım hem görkez yani. Hemmeden soradım. Aleykümselam. Yok. Portakallar yalan diyor. Buradan geplet şular. Buradan geplet. Ara hemmesine soradım. Ben aytdım kaçak galanlar sillerden ne şekilde pulunu peside alabilýär ya da siller bilen ne şekilde barıp gurrun edebilýär diýsen jogap berebilmedim. Ben köp daha soradım jogap berebilen hiç gaýdy. Mümkün mü gurlasam oluyor ama? Aha gurla. Ben dün ofisine vardım ben şu an. Ha. Ben şu an $600 verdim Türkmenistan'a adam getirmek için. Ha. Akdemir'le gurlaştım. Men $1000 gurlaşan olsam sen ne $1000 ver diye men sana yarısını vereni. Men aytdım şu $600 yarını ver dedim. Yok diye sen men $1000 gurlaşan olsam men sana yarını vereni.
Doğancam, bu yerde başka gep yok. Türkmenlenmedin hemmesin ağılda aptırlar özbekler ala gelip meni muhtan arıp berdi deyip şöy deyip otuy. Hemmedinin ses saytları, videolarını men çek kaldım. 53 dakika men gepleştim. Hemmeden soradım. Cevap berebilen ok. Bana özün yalı baran oğlaları ayttım şoň emesine. Ofisine barıptır deydim. Bular kovupsanız deydim. Cevap vermedi. Hiçbir şekilde men soraglama cevap berebilmedi. Men dün bardım ofisine. Ederler doğru. İşgal yok, hiç ilişkileri yok. Ofisine hiç ilişkileri yok. Bir tane heleyi var. 2 tane maktab da 2 tane näme şo vardı? Ahrana vardı. Bir iki tane avukat. 2 tane avukat da bir tane heleyi var. Diňe öw ya. Plan atyp diňe öw batdy bir heleyi. Doğru. Otur zamana men biller aşy elimden geleni geldi soradym, men köp zatlar soradym. Kelte heleyi ödüm. Taç kelte heleyi ödüm. Çok koçak heleyi. Taç kelte. Indi bana kompütere da yükledim. Ananmadır ona adam bağ olsa da subutunu görkadıp bolýa ýöne. Mani şolay dişimiz ýaly döwlet üzerinden gidip şikayetçi bolmamyz gerek. Hani kim pulunu aldıran bolsa şoň baryny toparlap o kadysty bilen şikayet etmek. Men ýöne naliçi verdim. Köň opsunda ka verdim ýöne men onu. Doğru. Sen $1000 beripsiň ýöne $4000 bererler bar, $2500 bererler bar. Men aýtdym şoň ennesi ýolyydym, maňa diýdim şoň $300 beräýdim, bir goýun alyp bolýar diýdim şoňa diýdim. 40-na diýdim. Ha. Bir goýun alyp bolýar da şoň 40-na la şoň beren boldy. Täze gelenler hoş geldiniz. Salam goýum ýa-da Hoş bulduk. Salam, hoş geldin. Aydym näme aýtjak diýjeňiz bar bolsa. Sesim gelýärmi? O sen sesin geldi. Täze gelenler näme sizlerem aldyrdyňyz, ýa bir pikir alşyk berişligine delin, hani näme edip bolýar? Edil men adam aldıramok. Ýöne edil şul canlı ýaýyndaky gürleýän adamlar aýasy. Ha. Men aşaň gürleýşi ýalňyşmy gadyp pikir etýän özümçe edil özüniň nähilek nime etýäni bilemok. Ýagnan aýtýarym mähradagy plan, mähradagy pislik, eýle beýle türkmenler pulunu aldyran bolsalar talap etmeli, eýtmeli, beýtmeli. Birinciden kimligi Allah'ın kimligi bar adam onu talap edipler, kimligi ýoklar, näme etmeli, näçe tanap kimligi ýoklar bar. Türkmen milleti de onu talap edip biljek ba, bilmejek ba, sebäbi adamlar gorkýar. Gaty dogry aýtdy. Adamam ýagnan aýtýar, men ertede men şunu aradasyň dinläp oturýar, men hiç ile ortada nimem degişli adam ýok, özümem ýaşajak gyzyp bu adamam menden näçe etse ul adam. Men şuna jogap beresim elä, canly ýaýynda oturup, aňsat eklenç, pul gazanjak bolup näme etýärler, jelepçilik etýärler, näme etýärler diýär, gyýlar bu taý jelepçilik etmäne gelen oklar hakyky gowdallar, ama arasynda 100% gow diýjek gel. Şolan ýarlygyny bilip, onu bilen soň adamlar kuşkurdup şoň üstüne neme etýär, onu ýarlyk zat mena ýokmy ka diýjek bolan 100% bilemok ýöne. Bu türkmenler arkasyndan çykmaly derene ýa türkmenler maskara edip otur. Men şu aşıl canlı ýaýyny ýetine gaharym gelip girdim taşyňa. Doğru doğancam, bu ýerde gaty bir gowda da gelip degindiňiz. Indi şu ýerde men 53 dakika video çekip aldım. Ýani bu zatlaryň hemmedadyny men aýdyp geçdim. Hani kimliksiz bolanlar gaçak durumda bolup, meçhur bir halda şular kimlik almana bulara başvurdy, doğru dämi? Ýöne bulan pulunu alan wagty bular hiç bir şekilde gidip özlerini, yani pul beren pullaryny ýygyna alabilmeýär, döwlete şikayet edebilmeýär, elinde kimligi ýok. Hani $1000 $2000 beripdir diýelim. $2000 şoň üçin diýär döwlete baryp şikayet edip ýa başga etse men tutup Türkmenistany deport eder diýär. Türkmenistany deport etselerem 5 ýyllap ýyda gelip bilmeýär. Onuň üçin Türkmen gelin gynlanmaz oglanlar hemmemiz. Bular näme etýärler, kellesini aşağı salyp işläp başga tapyp öýme puly berin diýip sesini çykarmanjak işläp görürler. Sesini çykarman ýörler, on saň wara ýanky. Ol mährede ýylýan, men tanamok, ýöne bir garyndaşym marada bar, video çekipdir de goýupdyr. Men hiç elek ol onam tanamok, mährinem tanamok, menam tanamokda bir gün TikTok görüp otur, hem şo mährede ýylýan, şol men garyndaşym barada klip çek goýupdyr mardan. Ady Arnagul ol ýogalyp getdi, şoňanda menden alyp plança ýerde plança wagt saklady, plança ýerde plança wagt. Ol şonuň gurrun beren zat ýöne hakyky zat. Bärde ol näçe wagtlap ýatdy. Näçe wagtlap onda munda ýatdy, pulam şöýdi köýdi, onuň aňary gitdi, ol basylyp aňary gitdi, soňam ýok. Halda ol aýdyş dogry. Men on tal Garaýym, şu ýerde sen aýtdyran. Indi maňa söz berä. dinläp başladym. Gara doganjam, şu ýerde sen aýtdyran zatlaryň köprägi dogry. Men ýalňyş diýip biljekkä, şolay düşmedi ýaly
Türkmen gelen ýyllar oglanlar bir öýleri deport bolmasyn diýip sesini çykarman işleýärler. Onuň üçin hem olaram hakly bir hasapdan garasaň Türkmenistanyň döwleti sahyp çykmaly milletine. Ýöne menam bilen döwletimiz sahyp çykanok. Onuň üçin hem diýerlişiň hem janyna degýär gidin hakyňyzy talap edin günde bir zat ýygyr. Oty biýem millet oýansyn şu Türkmenistan döwletiniň näleligini bilsin, başga etini ýygyr. Oty diýerlişiň hem ýalňyşy barmydyr diýsen bardyr. Gelin ýokardan izleýijiler bolsun ýalňyşyny ýüzüne aýdym. Diýerliş sen şu sözüň ýalňyş. Ýaýna açyp otyrsyň. Men şoňa jogap berýän ýalňyş diýen sözlerine. Ýaňy maňa aýtda ýaýnyň eýetine gahar melek geldim diýdi. Ha, bu şoňa gahar melek gepler. Şoňa jogap berdi. Men ýaňa sen ýokdyň, men taýdan sen bakan aýdaýyn. Dinledim men dedine kulaklygym ma? Dinledim men Dinledim kulaklygym. bolsaň onda şoň ýaly sizler türkmenlere iýe Dinle. çykar deren. Men sana jogap berjek. Bak, sizin götüňizde barmak turtýarlardan bunlaryň üstüne küşkürýärler. Soňra ýetip gitjek boldy bular bilýärmi? Videolaryny aýryp WhatsApp grubuny udaly dedim. Menem bulara diýdim ki, "Ody ýakdyňyz däme?" diýdim. "Dakansa alyp çykyn" diýdim. "Hany gulnara, hana da äri" diýdim. "Gidin de mähkemeye beriň" diýdim. Bularam näme etdi mähkemeye bermen gitdiler de telewizionyada çykyş etdiler we buny halka görkezdiler. Menem aýtdym, "Näme üçin?" diýdim. "Jinaýatkary suud etmek üçin telewizionyga gidýäňiz, emma gulnara Sadyk Wanyň ady ýok, ol Akdemir'in ady ýok. Bunyň sebebi näme?" de diýdim. Odalarım jogap bermedi de maňa söwüp başlady. Sen özüň pikir etdi ogunjy. Bular aslında halkyň derdini telewizionyga aýtmana gitdiler. Gulnarany Akdemir'i görkezmäne gitdiler. Ýöne bular ikisiniň hem suratyny hem görkezmediler, atlaryny bile bermediler o. Ondan men ol programma dinledim oturup. Şu taýda näme diýýär jurnalistler? Haýsydyr bir şirket tarafından kendi Türkmen vatandaşlaryny dolandyrmış, parasyny almış, tehdit etmiş ve onları deport ettirmiş diýär. Indi gözüňe tükür haýsydyr bir şirket, haýsy şirket ol? Yani bu bir habar mı doğuncuğum? Bunu hem ekşi bile köşede pişi olsa da çıkart görkezýärler, bana pişi öldürüpdir diýip. Ýöne jinaýatkar ýüze çykarylýar. Yani şahsiyet görkezilýär. Bularda şahsiyet görkezilmedi. Kimin kimligi belli edilmedi. Äkidi gidenim, bulon bolanan bir şirketi görkezip bilýärler. Yapılan şirketler var, bilýärmi? Açılıp bulon bolanyp yapılan şirketler var. Şolary görkezip bilýärler. Şu şirket adamlaryň puluny aldy, o manynda mana bulon bolandy. Şonu aýtdylar. Yani bir habar veriş ol. Bir habar ýöne taýda delil görkezilmedi. Jinaýat işi açyğa çykarylmady. Mesela aýdan bolsalar, Türkmenistan uyruklu Gulnara Sadykowa kendi watandaşlarynyň parasyny almış, sizlere oturum izin yapıp vereceğim diye. Şimdi de onları tehdit ediyor, parasını geri vermiyor. Kendi vatandaşlarını mağdur duruma bırakmış diye televizyon programında aýdan bolsa onda başka gep. Derrew tegişli edaralar herekete geçerdi. Bunları tutup alıp soraw jogaba bererdi. Düşünýärmi dogunjum? Bu taýda şahsyny hiç kim arz etmendir. Düşünýäň dämi? Mesela men gelen adamlardan soraýan, algy bergiňiz bar bolsa Gulnaran şikayet etdiňizmi diýsek, ýok diýär. Näme üçin diýsek, gorkýas diýär. Men aýdar advokat tutup öz adyňyzdan ynanç çaty berin. Da beriniz, ynanç çaty. Advokata ynanç çaty berýäňiz, dekontlaňyz berýäňiz, 10-20 adam bolup, bir sanak advokaty öňüňize düşürüp, şolaryň şirketine uğradýaňyz. Düşündirip bildimmi maksy? Men şonu aýdyp otyn. Gara gözüňe dönin. Şonu şular edip bilmese, şonu etmänä da şular güýjü çatmasa, gorksalar bular näme etmeli olsa? Men etjek şonu. Yani o adamın gönü yüzüne de şey deyip aydı oturuyorlar velen o zaman ablokat tutunda gelin ofise. Şunu bilmeyeceğini bilivek ya şunu şey diye bilivek. Menetçi onda. Şunu menetçi onda şunu. Şunu menetçi. Eğer siz Türkiye'de üç edip bilmeyen olsanız men şunu Germanya'da oturup menetçi onda şunu. Başka çare yok. Şunu da men yani yayın açanımı sebebim şu değil. Yani bir giden dostlarımı getirdim. Dedim ki bak dedim. Rowa etjek şoşony etjek bolotyn diýmek, şolar edip bilmeýän bolsa, halkymyz aglak bolsa doňuz depe çykar diýär. Eger gözüň ýaşarsa ýandaga süpür diýär. Dogry dälmi? Şonuň türüne menem ortaga girdim, maslahatlaşdym, dostlaryma jaň etdim, dedim ki, bular hakyny alyp bilen ok dedim. Gitdanym maňa Gulnaranyň şirketiniň suratyny ber dedim. Gitdanym Akdemirden dinlemesini al dedim, gepleşip dilini al dedim, gepleş şoň bilen bardyň soň ofisine dedim. Olany men bilen gepleşip oturdy. Soň Gulnara geldi, Demirtaş geldi. Men ikisini hem ýaýyny aldım. Bulara aýtdy, güzel kardeşim dedi. Bak inha biz geldik dedi. Kimin bizden algysy varsa gelsin söylesin dedi. Ofisimde ben dedi. Men aklym çatan ok. Näme üçin şolardyň esinden kagelýärde beýlekki janly ýaýyn açýanlar habar bilen ok. Olaram ýoksam şolar çagyrýandyrlar. Ediň esinden kagelipdiňki de. Olar söwüşýär, olar söwüşýär. Olar gürleşmeýär. Olaryň söwük ya ejesinden, bajysından haram maşyny tudym, sudym diýip. O söwüş meselen çözüp bolmaýar, gara gözüňe dönün. Söwüş meselen çözüp bolmaýar. Gaýta özüňiz ýany edýän. Mesela maýdalyny sen sökmedik bolsaň men sen puluny berjekdim. Şöyle sen maňa sökdüň ýaýlara çykyp. Indi men sen sögün üçin men seni polise tutdurjak. Sen maňa sökmedik bolsaň men sen puluny berjekdim kardeşim, kusuruma bakma diýär. Sen meni ejeme, anama, babama, meniň karyma küfür edejeksin, sonra gelip menden para istejeksin ya. Hadi git buradan ya. Sen kimsin lan maňa küfür edejeksin, sonra gelip menden para istejeksin ya. Ben seni var tazminat davasyna açacağım sana. Seni burada yok edeceğim. Sen kimsin ya? Nereden gelmişsin? Türkiye vatandaşına küfür ediyorsun ya Allah aşkına ya.
Senin ne hakkın var o? Git kardeşim kendi memleketinde konuş. Benim memleketime gelip bana küfür etmeye hakkın yoktur senin ya. Allah aşkına ya taptınız sizler burada küfür edeceğin insanınız ya. Hani şey diyse ne mi diyecek? Şey diyse ne mi diyecek? Türkmen biz şan götünde dur, taşa götünde duran sen şolar. Yere şey diyor da o. Men şoların aytacak sözünü size şu öňünden aýdyp otdym. Siz küfür edip, sögüp, gıýgyrşyp, puralyp bilmeýäňiz canım dogunjuklarym. Gary gözüňize dönýin. Gary gözlüğüňize dönýin siziň wara. Men siziň ýagşylygyňyza aýdyp otdym. Bu taýda dertli adamlaryň derdinden peýdalanyp günlara üstüne küşkürdiler. Soňra dertli adamlar ortada goýup ýitip gitdiler. Ne advokat tutdular, ne olaryň adyny geçirip bildiler, ne olaryň ofisini ýaptyryp bildiler. Hiç da edip bilmediler. Eline hiç da geçmedi. Geçmedi ellerine hiç da. Aslında bara dirişmesen bize düşüntüreyin. Sana mezden bu opşim öz pikirim aydayında. Tamam pikirini ayt. Allah. Adamlar например, yine ben 5 yılla tecrübem var prokuratura, ondan sonra işte savcılıkta Türkçesi, mahkemeler, şular bular. Например, sen birine şikayet edecek bolsan sana advokat hem gerek yok. Sen kaysı adliye yakın yaşasan, misal için Esenyurt'ta yaşatan bolsan Beylikdüzü adliyesine, misal için Mecidiyeköy'de yaşatan bolsan Çağlayan adliyesine barasan Bakırköy'de var, Karşı'da, Kartal'da var, doğru mu? Şu yerde spitsaline nime var, dilekçe yazıp berede on yerler var. Şu yere barasan derdin, düşüntüresen. Men baran vaktim 100 lirattı. Belki azı kımmat 200-300 liradır maksimum. Son sen aydı beresler historiyanızı olar dilekçenizi yazıp beredi. Sizler kol çekeslerden barıp savcılığa beresler. Ka vakti yeri geledi sen savcı bilen karaşasan. Son savcı bilen seni prokuror bilen yüzme görüştürediler. Son görüştüren vakti elinde nime dokumentin bar bolsa CD'ye geçirmeli. Diska geçirmeli ya da kavizini çıkartmalı dikontları. Savcıya görkeze sen hemen yerinde dikontun var yaşını isteyen delilim var de. Boldu. Kardeşim kimliğini verir misin? Maksimum. Kimliğini verir misin kardeşim? Kardeşim kimliğini verir misin? Şikayette bulunmak için kimliğini verir misin bana? Kimin isminden kime şikayet ediyorsun? Kimliğini verir misin? Hayır, kimlikliler var ya annem için yaptığım, işte kız kardeşim için yaptığım falan diyorlar ya onlar için konuşuyorum. Hani kimliksizler hiçbir şey yapamıyor okey. Ama kimlikliler Kimlikli biri hemmesi üçün edibilýär diýerler. Şol avukat gerek yani. Avukatdan çatı vere avukatın özü gidip ediyor şolatlar. olan devlet tarafından bedava advokatlar var. Kömek ediyor devlet tarafından bilenden diriliş. Onların çok romanı bilen ok. Niye de muğda advokat tapmadığını bilen oklar. Hazır ben gelemem. 5 minut karaşman. Az taraf gelemem. Bilmiyorum. Şol kurumun nemesini alıp gelsene şoların öyle tavır kurumu ol ya. Şol muğda advokat veriyen bir kurum mu? Muğtuna veriyor advokat. Şol kurumun gelse şonun bir saytını versene şolara kömek edeli bilirler. Şolara muğda advokat tap verer şolara var. Diýerler. Ha? Ben şondaly neme edip oturdum da maňa bir ýazypdyrlar türkler kim bolduryny bilen, nerede ýaşadyryny bilen bir tehditler, bir gelip men aýtdym. Diriliş barodan talep etmeli. Baro? O maddi durumu bolmayan insanlar gidip barodan ücretsiz advokat talep edebiliyor. Tamam, şimdi senden bir şey rica ediyorum güzel kardeşim. Sen bunun videosunu çekeceksin. Bu baronun nereden bulacaklar, haysi yerde bulacaklar, bunun web saytı var mı? Ya bunun bir nihayaniye de var. Mesela bunu Google'a mı yazması lazım? E-Devlet'e yazması mı lazım? Nasıl bulacak bu baronu? Sen bunu göstermen lazım. Tamam. Tamam kardeşim, hadi bizler şunlara yardım edelim. Şunlara bedava advokat bulalım ki bunları kendilerine yardım etsinler. Olmasa var abiler, bolmuyor bunlar var. Bana bir aşk edim, bana kahar gelip gitti. Men yaşacık geldi, ağamı da kahar geldi diye. Diýerler. Her birinin gahary gelsin, oýansyrlar, gelsin ýalňyş gepler durmazdan ýalňyşyny aýtsyrlar. Dogry dämi? Ora daşarda garap oturma. Gelin sögün, aýdyň, öýdüň, böýdüň, ýüze çykyňlar. Men hiç kimler sökmek için gelmedim. Yo, doganjam boluşyny aýtdy. Ular antanam, ok ýöne ol nähre diýilen klibinde meniň aýal dogunum arna öldüýüp klip çekip goýupdyr. Men şonu panak geldim. Diňe şo men aýal dogunmyň ady geçipdir. Men onu içine aldım da daýdalam uğratdım. Daýdalar neşin bar diňläp görüň. Hakykam şoňa görüň meren adam. Men aýal dogunum daýymyň gyýdy. Ondan men şondan toşun dawalar diňläp başladym. Ulan bir şol aýal ulan ýogalpyr. Ana görýärmi? Seret näle taktik ulandylar, gördüň dünýä türkmenleri. Ölen adamyň adyny oyun oýnap otyrlar. Ölen adamyň, ýok adamyň adyny ulandylar. Onam orta sürdüler, sinetip gör, dertli adamlara köpürcükleri bir de çıkardılar da bunlara üstüne attılar bilýärmi? Soň kaçıp gitjek boldy bular bilýärmi? Bizden gel bärik dip tuttuk bular bilýärmi? Alyp suratlaryny goýduk. Men bu zatlary magi bilip otyrym, bular senin ölüp giden aýal dogunyň adyny ulanmaklygy, onu ulanyp video çekmekligi, senin içki duýgularyňyzy ulanmaklygy, şeýdip dertli adamlary orta sürmekligi, internet ulgamynda Gulnarany maskara etmekligi. Ýöne bu mesele ulağa gitdi şu wagt. Bu mesele ulağa gitdiğinde dertli adamların ünsünü soğumaklı için ATV'de çıkış ettiler. Ýöne Gulnaranyň adyny bermediler.
Düşündüňden gullukan proje wa buň aşagynda. Çünki dertli adamlar oyuna getirdi bular. Ölen adamın adyny ulanýarlar, ölen adamın görýän dämi? Ene şu jaş gyýjaşyň habary bile ýok. Bular hemme da detdi pul üçin mara bular imanı satan men onam aýtdym sen bir dünýäde bolmasa o dünýäde millet senin ýakan milletin eli men aýtdym çağalaryňa çojuklaryňa haram bir lokma ýydirjek bolsaň men aýtdym alarsyň bolmasa da wujdaly bolsaň milletin pulunu ýydyna ber. Indi şu taýda men mähre seslenýän, mähre meni blog edipsiň. Ölen adamın adyny tutup video çekip bunlaryň üstüne dertli adamlary küşgüripsiň. Indi sen bu zatlara jogap bermeli. Sen bu ölen adamy nerden tanıyan? Sen bunun günlary ikisiniň arasyndaky alybergesini nerden bilýän? Sen näme üçin bular ýara gelip video çekdiň? Näme üçin dertli adamlar gozgap ýüze çykardyň? Sen bu zatlara açıklama bermelisin mähre. Sen ýalňyş diýbar çapdyň bu sapar wara. Maňa söwüp men blog edip gidipdir. Men sen söwürüň ýaly işlat etmedim. Men näme edýän? Sen adamlara gaz verdin, adamları yüze çıkardın, sonra bunları kidat ettin. ATV'deki programa bilen olsa özün akladın. Ben bunun bir alaşmayan. Hanha Akdemir, hanha Gulnara inhada edip çeken vatandaşlarımız. Da kansa duracaksın, bu meseleleri çözeceksin. Çözüp bilmeyen odan çıkıp halktan ötünç soracaksın. Vatandaşlar bağışlar, ben sizi aldadım, sizi oyuna getirdim, size kömek edecektim, sizin götüğüde gaz verdim, Gulnara söktürdüm, inden ben kaçı gidiyen diyeceksin. Ölen adamın adyny ulanýan ha, ölen adamlaryň adyny ulanýan. Nerden bilýän sen şonu? Ine şu jaşlydyň aýal dogan ekeni. Ol da ölüp gidipdir ekeni. O ölen aýal maşgalaryň Gulnara ikisiniň arasyndaky alyberesini sen nerden bilýän? Sen şirketde işlän gyz. Sizler şirkete hyzmat edip beren gyzlar wara. Hemmeňiz dilleşdiňiz, topuldyňyz, dertli adamlary ýüze çykardyňyz, inden gaç gitjek bolýan. Ýok öyle bir dünýä, ýok. Ýok öyle bir dünýä. Da kansa durjaksyňyz, biriňizden ýakaňy sypdyrmaýan, men seni aýdaýyn, biriňizden ýakaňy sypdyrmaýan. Mehri ol Rüstem diýen ýaşly wara. O Rüstem diýen maňa sökdi. Mehriniň ýaýnynda ol Rüstem diýip telewizionyada çykyş eden wara. Ol maňa sökdi. Intek men senin o jaş dillerini wara, bokurdum soğurup alýanlar. Sizler söwüp ýolalarmy kan? Hadi bakalım görel sizler söwüp ýolalýarmy kan? Ya dertli adamlar eýe çykjaksyňyz, pullaryny ýyny alyp berjeksiňiz, ýa-da halkdan ötünç sorajaksyňyz wara. Yalanım olsa ayt kız dogonjugum. Yalanım olsa ayt. Ağam sen yalan söylüyorsun diye bana. Vur yüzümü. Öyle men buları yakasını tıptırmayan. Dünya Türkmenler yanlış yerim havası düzelt dogonjugum. Yok yanlış yerim var olsa 120 kişi izlawatdy. Herkes islegal aslında ýokary alalyň. Yanlışa yanlış diýip. Men aýdym. Rahat. Hatta burada dirilişin niyeti yaman emez. Diriliş istotan ki eğer bir günahli bar bolsa cezasını çeksin. Sizler hem korkmaňlardan hakkınızlar talap edinler lütfen. Tolka bunun aýdyş düşündürüş şekli başka kele. Düşündüňizler mi? Bunun talap ediş şekli başka kele dirilişin. Doğru emez mi diriliş? Asıl niyetin şu emez mi? Asıl niyetim men bir igroklary tutmakluk. Menin derdim igroklary tutmakluk, bilýänmi? Derdim igroklary tutmakluk. Menin derdim igroklary ýüze çykarmaklyk. Bular igrokdur sultan. Şirkete hyzmat edýän bar gelin gyzlar wara, bular igroklar bular. Düşündiňizmi? Bu igroklary ýüze çykarmaklyk meniki. Çünki bular ýyllardan bäri bu oýuny oýnap ýörler. Ýyllardan bäri. Men bu şirketleri Bir adam emez, iki adam emez, yaman köp adam bara ecir çeken. Mağdur bolan. Şonu şular etdi. Şularyň öňüne düşüp beren adamlar ecir çekýär. Şirketde işleýär, mährem şirketde işläp çykan. Onuň ýandaky joralar hem şirketde işläp çykan. Hemmesi şirkete hyzmat eden aýal gyzlar. Bunlar da şirket. Ýagny bular bir-biri bilen konkurent. Düşman. Indi bir-birine karşı kim ulanýarlar? Ýöneköy watandaşlaryň derdini gozgap bular ulanýarlar. Ýöneköy watandaşlar bizim türkmenlerimiz oýnatky däl. Düşünýäňmi? Masma, sen ayal doğanın berdemi Caylan'da Türkmenistan'a mı gitti? Ol näkilek boldy diýip ony zat dikurrun beripdir. Ol 1-2 ýyl berdi işledi. Ol meniň ejim aya erkek doganyň gyýdy. Olar aýryş gaýtada ýöne olar käwap barýa babamlara şol ýaly gatnaşýatkan gatnaşamyzok. Gyýdy bilen gatnaşýat, ejek bilen gatnaşamyzok. Ol onsaň berdi 6 aýlap bir ýerde ýatypdyr diýdi, 8 aýlap bir ýerde ýatypdyr diýdi, daýdam bolsa bir ýerde ýatdy diýdi. Aha. Onsaň şu wagt ol şunu tapdyr da prosent alyp şuna berip, ondan soňra bolmanam aňry tutulup bardy. Tutulup baran soňam ejesi ýogaldy, ondan soňam o bir hepden soňam özi ýogaldy diýip şonu ýaly edip mährem video çekipdir. Olam hakyky. Birinji ejesi ýogaldy, bir hepden soňam özi ýogaldy. Men onsaň ona mara hemişe men doganymdyr, men doganymdan başga mari ödem arny ulçiglerine çelaýdy otýar, eje ul diýip çigesi wa näme wa şoň nomeryny berjek. Şoň bilen gürleşiň näme diň zat diýip şu hakykam şunu gurungar men bunday daýdalam uratdym, türkde daýdalam meniň eje bag on ýer dogan. Onsaň şular üçin ana arny ulçemin gepni etip otýarmy diýsem hawa şoň gurruny ýöne bol şonu ýaly birine puluny berip aldardy ýöne o däm şol belli de.
Yani şunun ayal doğanın Gülnara pul bereni belli değil. Bilöden bilen aşağı doğru doğru. Durun aytsın da gezeceğiz. Söz vereyim de. Şun ses bana gelin oğa bagıydın. Sonsa men gittim. Seret, senin ayal doğanın, dinle beni, senin ayal doğanın Gülnara pul bereli barada delil yok, doğru değil mi? Ölün ayal doğanın. Hemme bir men delil var mı yok mu onu men bilem. O yönü şu mehre şey deyip vurulaptır. Benim on daydam uğrasam hova birine berdi deydi. Ödem şöyle altaylap yattı deydi. Son tutul qaytdı. Şol bari qaytdı deport. Birine berdi. Olar Birine bilen berdi. kaçta detmem soňa öwejikler zatlar bada şolar bilen. Görýän mi? Ay ondan soň benim şondan soň dinläp başladım. Ýoksam hiçiňiz tanamok meňe uğra. Şey deyip giraýdym şu adam. Men sana minnet bar Seret, senin bana gahar etmekligin, ýaýyna gelip hakikatlary görüň bermekligin. Seret görä, bagy dogonmyzyň ayal dogony ölüp gidýär. Emma bunyň algy bergisini mähri bugün orta sürýär. Nämeleriň üst açylýar. Sine diýänmi dogonjukdan köp zady üst açyldy. Hatda Özbegistanly özbekleriň Akdemirden Mugut kimlik alýandygynyň üst açyldy. Yani köp zatdan üst açylyp gidip oturuyor dogonjukların, köp zatdan üst açyljaklar. Endi bu mähre, bu maglumaty kim berdi? Meselem. Gel aýda şunun ayal dogon, ölü giden ayal dogonynyň maglumatyny mähre kim berdi? O da belli değil. Görýänmi? Köp zatdan üst açylýar. Mähriniň özümi, mähriniň özü lewaply ýa daş ogly. Mähriniň özü düşündiň dämi? Ya lewapdan ya daş ogdan. Meniň pikirimçe daş ogly bolaýmasa bara. Sorunlar açayda. Yok, yorumlar açtan adamın üstüne soğuyalar. Biz bu tayda mesele çözmene geldik. Adamlar meseleni çözmene. Ayal dogon, men ýerden tanaýarlar var ya. Şirketde işlen ayal gıydılar bular. Bular bir vaqt Türkiye geldiler. Şirketlere yanaştılar. Şirketlerin üstü bilen önlerine iş taptılar. Adamları getirdiler. Şirkette oturup pul gadanan gıydılar bular. Düşünýän dämi? Bir giden Özbekçiler wady, Tatarkalar wady, Çagatay Mongollary wady. Ondan sonra bu Jöwlerimiz wady. Buların hemmesi şol şirketlere pıtradylar, ýaýradylar. Çünkü 5 adam getirsen sana iş tapıp berýärdiler. 5 adam getirsen sana dokumentin muğduk mırıp berýärdiler. Şirketlerin şolar ýalak bir nemejigi wady, bir padarkasy wady, bilýärmi? Ondan bular şo taýlara yapıştylar. Şo sebäpden şu zatlar bilýärler. Buların hemmeti şirketde işleşip görünler. Men bular öňden bäri tanýan, düşünýän dälmi? Bular näme etdiler? Siziň derdinizi gozgodylar. Gulnarany maskaraladylar. Indi ýitip gitjek bolýarlar. Menem bular ýitirmeýän. Siz ýitip gitmejeksiniz diýen. Siz bunu işi gozgodyňyz dämi? Bunu soňuna deňe çözjeksiniz diýen. Yani Gulnara hanada Akdemir suda berýäňizmi, polise berýäňizmi, o näme diýýäňizmi çare görýäňiz watandaşlaryň pulunu alyp berýäňiz. Watandaşlaryň pulunu alyp berýäňiz. Ana şolary aljak gyz dogonjugum. Senem özüňi gora, özüňem ýaş gyzmen diýen sere sap bol, küşkär bol, o aklyň ulan pikirlen. Oldy bar sağ olun gönüňizde degene bolsa. Ma. Şonu ýenem etdim de girip aýdaýyn diýdim. Indi işin sowat dämi? Menden için sowat dämi? Ay bilmem men de haýsaňyzdan açamam bilmem o. Yo gara. Bu ýerde diýerliş. Munna zat nemetmen gelip herkes derdini aýtsyn. Herkes gelsin, derdini aýtsyn. Ýalňyşy bolsa birindan gönü dogry edip oturandyr diýip düşünmäň. Birindanyň ýalňyşamy, dogrusymy? Bir soral berdim ýöne jogap bermediniz. Mysal üçin men soradym şo ölen ayal doğan Türkmenistana alyp gidildi ýoksa berdimi jaýlap? Da ol deport bolup gitdi. Aňry bar raýal ýaşady ol. Bir hepdeden soň ejesi ýogaldy, ejetine soňam özü ýogaldy. Ol aňyrda bolanaka ol. Aýta, dokument oňartmaklyk üçin pul berýär. Dokument düzeltilmeýär, adam deport bolýar, baran soňam ejet ölýär, ejetinden soňam özü ölýär. Diýmek bu aýal Türkmenistanda jaýlanandyr Sultanjan. Sen eşitip etşen derdiň. Diller eşitip diller diýdi de oturup dinleýär kulak koyup. Ay doganjyklary menen var. Etdiňiz adamlara pul etdiňiz ýa. Özbek gel bol özbek bol bu zamanda. Bol özbek bol var. Türkiýe 30 günlük vize bilen gelýärler. Mugut kimlik alýarlar. Taşlysan ýaşysan eke diýip keyp edip ýaşaýarlar. Ana bizim görüllere seret. Bizim görüllere bolsa ağlap gözüniň göz ýaşyny ýanda üstürýärler. Özbekler etmi diýýär? Özbekler de otur, özbekler şonuň emmesi. Özbekler, Tatarkalar. Aşgabat'ın içinde, misal için Aşgabat'ın içinde adamlara size maşin alıp verecek deyip nerçe adam dolandırıp adamlar protest geçirip misal için. Ola Özbekler, ana Aşgabatlı. Onlar kızılbaşlar. Bak medan sana deyin. Ahal Tekinski diýenler Eýrandan gelen kızılbaşlar. Metan gurrun berişge hiç kaçyjak. Ahal Tekinski diýenler Eýrandan gelen kızılbaşlar. Ve taşnaklar var bizde. Taşnaklar var, kızılbaşlar var. Bunlar ahali eýläp oturýar Aşgabatda. Bunların elinde hökümet var. Bunların elinde pul var.
Garyndy şurada aýtjak boldurandadım bir kimlik alyp berdiron bir Sara näme gülem Özbek ondan soň gelip böre gidip bedawadan miller alyp berýär diýenem Özbek başga bir oglan TikTok'a çykyp milletin hakyny alyp berjek diýenem Özbek özleňiz düşünüň soň. Dillere bir oyun mu oynaýarlar? Sizler DNA testi geçirdinizler mi? Yani nereden bilesizler? Nime çarjı Öz aýtdy. adam var. Nämmesi Özbek. Öz aýtdy gelip, öz aýtdy. Men diýdi, Özbekistanyň watandaşy Özbek diýdi. Özbekistanyň watandaşy Özbek men diýdi. Men diýdi, mugut kimlik aldym diýdi. Bir köpüň bermedim diýdi. Şonu ananmaz diýip men video çekdim. 53 dakika mende videosu var. Şoň Özbek men diýeni üçin hemme zatlar var şoň içinde. Onu yalan dä, hemme dogry. Mende de var. Doğan'ı bir zat aytıp geçeyin de hemen. Yankı yoğulan ayal var ya Türkmenistan'da. Şol hakta. Şonun kız doğanı varmış Türkiye'de. Onu bilýär. Mehri bunu nereden aldı? Mehri oylap tapmadı. WhatsApp gruppada bir ayal ilk başta Mehrabla birinci yayın açan vakti WhatsApp grupbana açmadan menin doğanım şo dep aydan bir ayal var. Şu zadı Mehrablağa can edip normalden gürrün eden ayal var. Nomberi bile var gerek olsa. Telefon nomberi. Sonra al denim getirýän kızı ağaca berin şonu tanaýarmy tanamaýarmy? Şonun nomberi bile var. Yine bir zatta Milana. Milana. Mehri ilk video çekti. Mehri ilk video çekti sonra yayın açtı. Şu menin doğanım dep aydan adam. Menin doğanım şundak oldu dedi. Men bu temanı kozgajak olsam bunlara menin patronuma can edipti, patronum meni tehdit etti. Onun için imsim oturup ben dep indiyem kıvır oturan. Başta menin doğanım şu dep aydan ayal var. Gerek olsa şunun telefon nomberi bile var elimizde. Bana versene ben şunu satırdat bir soru tutuyunu bile. Mehri ilk video çekti. Sonra yayın açtı. O tayanıklı bir şekilde çıktı. Mehri şu ayal bilen gepleşip polna danlısına yetenden son ayıttı uzadı. Gör nämeler ustaçılya gör. Ölen adamın Gülnara bile algısının berisinin bağlı vardı suut var mı? Yok. Yok. O ayalın Gülnara pul verirlik vardı suut. Mehri'ye oylap tapmadı. Örde o ayal ayttı. Şundak dep hemme zada ayttı. Mehri'yem hakikat ortaya çıkaracak olup uyam geldi da TikTok'ta ayttı. O şüphinler. TikTok'ta gelip şonlar ayalığını bir ayttı. Gelip gurrun verdi biz dinledik şonini. Hemmeni dinledik. Onun dedik ki WhatsApp'a geldi şoratlar bir de çıktı. Kardeş var şu işlemeye geliyor hastalığı var mı ne mi? Onun pul veriyor ona. Onun tutyalar olin bir kay yattı onun Türkmenistan'a veriyorlar. O tayda da şu kadın ölüyor. Son doğanın men diýenin billere numarasyny billere tap berdiňiz da. Biz onu bilen bak ýöne Men de barmam berişim onun. Gurrun berenine biz şayat şu. Mehri ödünden tapana onu gurrun merdi şon biri. Ya siz truhası ya da bir komşusu mi şon yanık biri. Gurrun merdi gelip bir de eşittik şon ene. Plançamın doğru. Yani Mehri ilk video çekti. Mehri ilk video çekti. Sonra yayın açtı. WhatsApp'tan gelle. Mehri WhatsApp'tan gelle dedi bana dedi şon ene aytıp berdi dedi. Ondan sonra da dedi. Biz şonu gördük biz. Şu moş videoda biz dinlep atıyorduk hemmemiz üşüp. Böyle şol ölen ayağının Gülnara pul verenlik vardı delil var mı? Gülnara pul verenlik vardı delil var mı? Şu ölü giden ayağının. Gülnara. Şol ayağının gelip pul verip kimlik alacak bolonunu gidivem Türkmenistan'a pul verenden sonra Türkmenistan'a öleni hak. Özüne astı o ayal dediler. Onu boş ver. Şonun Gülnara pul verenlik vardı suutnama var mı? İşte onun nomberini ben silere beremen özünüzler gepleşip da kızatelistvasını alınlar. Şu ayal ayttı sonra Mehri abla TikTok yaptı da bir yana ötüp gruppada yazdı bana şuna aydan ayal bana ulaşsın de. Son onun ile ulaşıp gepleşenden son Mehri abla dansına yetenden sonunda video çekti onu. Ölen ayalın hakkını orap kahraman olup diyor. Diğerleri olsa orta yolda taşlap diyor. Göre Mehri meden ediyen işini. Ay meden diysen. Yok diriliş bördesi yok mu garındı? Hani hayır ölünü kovramadı o zatlar egelerden son yayına çıkıldı televizyona. Akdemir'in yüzüne duruyan adam katıken falan. Toplanın advokat tutyanız, ınan çatı veryanız, ofisine uğradyanız, dil hatalyanız Akdemir'den. Hemmesini boyuna koyyanız. Planiften pul aldım, planivadan pul aldım, plança diyanız, advokatımız yadıp Akdemir'e kol çektiriyor. Şart da. Al gerek olsandan sonra. Mana böyle yayında geplerlenden video çektik. Buna kalkıp görkediýäňiz $3.000 $4.000 alandan öde kabul etti. Birleş. Şu mağdurlar şu gün şu yere topladılar mı kaf? Sen diýmek isleýän zadymy dinle dursotan. Sen şulara mugut advokat tutup biljek ýeriniň saýtyny mı, adresini ver. Ya da telefon nomerini ver. Bular şol mugut advokata jaň etsinler. Mugut advokat bilen işe girişsinler. Şoňa dekontlaryny versinler. Şol mugut advokatyňyz gitsin ýöne şulara tutup berjek advokatyň bar.
şular tutup berje adwokatym. Doğru düzgün olur adam tutorialak bolsun. Öýleri gepleşsin, adwokatyň boyuna goýsunlar we adwokaty şularyň adyndan dilegçi alyp edeni mähkeme bersin olar bilýärmi? We bularyň eline suutnama delil bersin. Mähkeme berenligi barada bulara surat bersin. Çünkü mähkeme beren wadyňa bular kabul etdik diýip sana standart etsin ýüzünde gol peçatly kagaz berýärler bilýärmi? Ardan kabul etdik diýip. Gidecek adam bar bolsa men advokatların ofisine maslahat berip bilýär. Bana gidecek adam barma. Bolýan ýerde ýerleşýär mesela uzakda ýerleşýär. Ýerde şo mugd adwokatda ýerde ýerleşýär mesela. Esen ýurtdamy. Her bir adliyede bar o bar tamam mı? Her birinde. Bara men mene bir nemede görüpdim, geri gönderme merkezde görüpdim. Nomralaryny şopirläbillere beripdim. Mugut bir şekilde şulardan yararlanyp bilýorsun, diýip şöý diýipdiler mesela awkatlarym. Salam aleyküm. Aleykümselam. Menin hem oğlum geri göndermeye gitti de Gülnar'a bağırıp bir hattından ben buradan sırası beçemi alıp çıksın deyip zat ettim. Benden hem $700 alıp telefonlarımı açmayın. Ben uğraş edip gece 2'ye çelliğe karakolun önünde durup. Ondan sonra 100 gezek arap ahır sonra başka telefondan aradığım zaman bir tane hattın gönder dedi ki benim yapacak işim yok ben geldim dedi. Sonra ertesi gün bana tehdit edip pul get berginin beçeni çıkaramayın yenelim şey demem deyip çıkarı bile yok. Ben uğraş edip başka avukatla gepleştirip zat edenimdeyim. Hiçbir şey demedi. Şu $700 ben benim ana şunda gitti. Toka tehdit hakikaten hem tehdit edip zat ettim. Ben beçemi hiçbir günahsı olmadığı için başka avukat şutnama yaptı. Bir kıza, Türkmen kıza telefon numara verdi. Patronuyla birlikte olup zat ededen zatlarını alıp kaçadı. Benim oğluma dedi ki telefonum kapalı. Enem arayın dedi. Ben İstanbul'a gidecektim. Bizler hem Atapazar'da bizler hem köp çektik. Bugün narlar hem bizlerden ana şunda pul aldı. Ağlama gelinece de. Şunda telefonlar ettim gece 3-4'e çelli yığılap bara beçesi var 3 aylık dedim. Benim beçem bedava hazırına kimliği hem iptal ol oturan dedim. Dava şunu adamını tapunlar. Şu şikayet eden adamı tapunlar benim beçemin telefonundan gepleşen çıkarınlar desem yine şunu gitek yağda yetti Gülnar benim hem pulum yedi ben hem şahitlik yapabilemem buna ben bilenem beni hem tehdit etti. Anan çatı ver. Advokatının çatı ver. Bir minut dur. Başka sizden bir soru var da siz pulu kimin hesabına verdiniz? Elden mi verdiniz? Nursultan elden barıp öyünden aldı. Konum attık barıp Erkat'ın ikisi maşınında öyden aldı. Bizler Atapazar'da olduğumuz için ular İstanbul'dan sırası ben İstanbul'dan $700 aldırtırdım barıp. Hani şahitliğim edebiledi şu bereylerine. Onda öyünün adresini bilýän bolsa öyünün adresine polis uğrat. Öyünün adresini bilýän bolsa öyünün adresine polis uğrat. Hayır oğlum ben öyünün emez. Bizlerin bulan yerimize konum attırtırıp gece barıp aldılar. Men aýdym bir näýle bolar mesela sizden $700 alýar birinden $2500 alýar birinden. Hayır menden 4000 istedi. 10 günde çıkarıp beremendim. Ondan sonra yani hiç iş yapmagan eken benim oğlum oturan yerinden sırası soraştırıp zat ededany ene diçkanda qayım zat etmegen o pulu boşuna veripsiler dedi. Ben telefon edemem ben dedi başvurdum dedi. Ondan sonra başka bir avukata zat ettim. Başka avukat o telefon numarasını verdi say dedi ki ben başvurdum dedi. Hani başvuramazsan bana şu kağıdı ver dedi. Kağıdı ver dedi. Şunu hem beri bile yok. Son başka avukat zat etti $700 bana şunda kıyamdı. Ben uğraş etsem aytti ki zat dedi. Gel onda kalacak olsan al dedi. Yakan dedi. Ben ayttim benim uzakta olduğumu bile dedim. Sen şunda kadar otursan dedim. Tokat dedim o para haram olsun sana dedim benim. Durun ama başka Özlem apa. Bir minut durun. Hayır. Özlem apa sizin WhatsApp yazışmalarınız var mı? Şu zatlar bu arada. Kızım ben şunu bir görmedim telefonumda. Hem yazışmalarım hatta yığlap sesli mesaj atarlarım vardı. Ben onu zat edemem. Yapamam ben. Karan burada yine delil yok. Потому что siz elden verdiniz. İkincisi eğer ama oğlum telefon veren yeri var ya Nursultan. Şu telefonunu verip yapleştirenin ecesi özü eli bilen yine verdi. Surata çektin mi dedim maşınını çektim degendi. Şimdi ular delil bolmadı da düşündünüz mü? Dikontumuz yok. Elinizde WhatsApp yazışmanızdan bolmasa sizinki prosto kuru gap bilen kaladı. Kuru gap bilen edilen şikayet. Ben onu çıkaramam. WhatsApp'ına her şeyi çıkaramam ben onu Nursultan. Kuru gap bilen edilen şikayet sırası takipsizlik karar verildi. Yani savcılık bunu takip etmedi. Düşündünüz mü? Eğer deliliniz, dikontunuz bolsa buların ucu bank hesapları incelenedi. Nima üçün bunça para akış trafiği var. Nima üçün adamlardan pul alıtan devlete vergi ber oturan mı? Aslında buların evde oturan işler size şu kette. Birazcık derin etse düşündünüz mü? Ben pulu verginin çıkartacak olsan 4000'i getiremezsin 7000'in üstünü 3300 getirdim. Zor uğraş etti ben avukat aradım. Şurada var ya başkaların mesela subutnamaları hem de bolup durup da bir ayalda olmadan barıptım. Benim şöyle pakımı aldırdım deyip çıkış yapsa onda bana hakkını alıp veriyor elden verdim deyse. Ben onu da kastet edemem ben onu. Hatta yıklagan şu ses mesajlarımı yem yazışmalarımı yememmesin yem zat edemem ben. Şimdi şu arada böyle doğrulamaz kurulacaklar kurulasın olmadı aşağıdan gelecekler var kısa.
Meyle rahmet sağ olunlar. Dur Sultan sen hemşe takip edemem sağ ol kızım. İlimiz Canım. şunca yugurip şunca edip yürüp sen işin davrayı tap. İnşallah. Spasiba halaşka. Meyle hoşun da kızım öptüm sizleri. Hoş sağ ol. Tamam. Aha, Meyle sağ ol. Selam arkadaşlar. İyi yayınlar diliyorum. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bende de kont da var. WhatsApp'tan yazışma tehditleri de var. Hangi numaraya atıyorum? Doğan, hani o sizler mehranem etmediniz mi? Atmadınız mı? Ona da attık. Size de atalım. Tamam, bana tıkkı var. Dünya Türkmen. Dünya Türkmen. Hayda. Aya sen barıp Ha. şikayetçi oldun mu prokuraturadan? Kimlik yoktur mu? Yok Dur, kimliğim ben- var. Şondan kaçak kal koydum ben. Ondan başka şirkete başvuru yapıp 15 gün içinde ben aftan yararlanıp perdeden ikamet devam ettirdim. Normalde çalışma izintim. Vay men öz şirketime aldım deyip beni kandırıp 4 ay kaçak koydu pidaraska. İzinlenem. Ayka bir mintrali. Bu bolan vakadı arada neçe vaxt geçti? 9 ay öyle. Annem için gidip şikayetçi olmadınız. Bak ben işe girip yaşlı bakıma işe giren son çıkabilmedim izine. Bodrumda benim Misal için şunaqa bir zat var da bir suç işlense gidip 6 ay mı şunun kitek süreyi var. Şuna çabarıp adam şikayetçi olmalı. Hemşe soralar. Nem için sen ondan ön gelmedin? Nem için sen aldalanan vaxtın gelmedin deyip sordular. Düşündünüz mü? Sıramlı işe yaradı. Elinizde dikontlarınız bar bolsa kaçan köpçülük bolup şikayetçi boladılar şonda. Ama Şimdi şunun içinde bir tanıdık men alıp beriyen men aracı olen diyene inandım ben. Oğlum yok ortada indi. Bunda sizin dokumentiniz bar bolsa siz naprimер Var. gidip şikayetçi bolup bilesiz belki adamlar bilen bile. Doğru aydiyan. Ben savcılık nemesine gidip arıza dilekçe yazıp ola taşlap bilen doğru aytdın. Yaman ansat men size öyle değil. Nehil Nerede diye yaşayan kızımın olsanız- atstadını vermedi bir. Onun için yatıranda aşağıda açıklamasına mı yazdım? Öğrenci vize işlemler için veriyorum bu parayı diye. 1750 Çok dolar bir. İkincisini yolladığımda tekrar benden para istediğinde yine aynı açıklamasını yazdım ben. Çok güzel. Bu işinize çok iyi yarayacak. Nerede yaşıyorsanız sizin oturduğunuz bölgeye yakın savcılıklar var, adliye var. Adliyenin içinde Evet hem evet doğru savcılık var. söyledin. Doğru ben oraya Girmeden şey yapacağım. Girmeden önce önünde bir böyle kırtasiye tarzı bir yer var. Oraya gittiğinizde şikayetiniz neyse gıdeti bir 200-300 liraya dilekçe yazmaya kömeği dediler size. Doğru Ondan sonra söylüyorsun. siz bana Cumhuriyet sizden Savcılığına savcılığa başvuru tapşırasınız. yapacağım. Ova, Tamam. savcılığa tapşırasınız, son karaşasız. Karaşasız sizi savcı bilen görüştürediler. Savcı bilen görüşen vaxtınız elinizdeki dikontları savcının yanına koyasınız. Yine videolar var. Həmməsini videoların, adamların şikayetlerini diska ötürəsiz. Yine savcım adamlar yine şunça mağdur var. Yine benim elimde bu deliller var. Bu adamlar şikayet edip bilen yok. Pıtamıştı. Bu adamlar kaçak kaldı. Hazır gelip prokuratura yüz tutsalar bunların özleri deport boladı. Şunu Şatırlar, şikayet edip biləsiz. şatırlar, çınsaman, ecenizi kez, ay bari ettiğiniz Sen siktir be ejent ke sen yarlan yüzünden. Hüküme diye mi? Boş ver, Biller Aya. hareketli. Biller ya siller yalın yüzünden mana Türkmen milleti şöyle korkar milletin sözünün aşağında milletin işinde işlep siller ya haramın yüzünden. Ejent kendiler. Bir min durun al söylemen aya düşündünüz mü? Eğer Yo, wow, öncülük edecek düşündüm ben. olsanız gatı govu bolar. Elinizde doказательств var, tehdit var bolsa. Tim bolye şunun hazır sonki vaqta çekip koyan videolar var. Siz atellarda tuttum suratınızı çektim. Ahlak büroya verecek deyip senin adamların izni olmadan fotoğraflarını eğer biriyle yakalasan bile çekmeye hakkın yok. Bu kişisel verilerin yayılmasına izin verilmeden bu bir suç. Bir de tehdit ediyorsun insanları ben bunları paylaşırım diye. Bu da bir suç. Dolandırmışsın. Tehdit ediyorsun. Ondan sonra insanların da kişisel bilgilerini direkt sosyal medyada paylaşıyorsun. Bu bildiğin suçlu ya. Evet, Sadece bir de- buna öncülük edecek biri lazım. Evet bir de diyor ki yudum yudum kahve içiyorum. Valla acı acı da geğirecek bu gidişte. Dediğin gibi ben kendim gideyim şu savcılığa vereyim. Şeyimi de yazayım. Çok doğru söyledin. Oradaki dekontlarımı da çıkartayım. En parada. Bence de. Aynen. Bence Ses o WhatsApp'tan yazdığı tehditleri var. Onlara da screenshot yap. Onu da çıkartıp dosyaya koyacağım. Doğru söyledin. Teşekkür ederim. Ya bir şunu da unutmayın Ayka. Bu insanların videolarında bir diska toplayın. Bu hakikat mı, adalet mi? Bir TikTok kanalı paylaş. O tira her ikili adamlar ana menem aldadı, menem beytti deyip. Şoları neçe adam barbo senmesin bir diska yüklemeli videonun izinlenam. Özünün kanalındaki videoları seyredin yadınızdan çıkarmayın. Gülnaran'ın özünün kanalındaki Onun ben adamların skaçad edvaldım hemmesine. Ova, Hemmesine akit ettim ben. dinleyen adamların kişisel bilgilerini yaymakla tehdit ediyor ya. Evet. Bunları aynen. da gösterin. Bunlar da başka bir suç. Düşündünüz mü? Ara men video çekip aldım yağı gelen vakti sonra boyununa koyduk kabul etti. Ana şu yanını kesip ben videoyu paylaşacak. Onam sizler alın eklen bana ödi. Öz ağzı bilen geplep Türkçe geplep
subut etdik, bular görkezdik 4000 berenme, 2000 berenme kabul etdik olary. İkinci telefonun var mı derdi dinlesek bizden. Ben o vakti dinlemedim şu yayını. Arkadaşlar, başka bir yerden gelip katılacak, böğürden dinledeyin dillere. Davay şey Arkadaşlar bir mut. Direliş haramda geçeňiz keýiň bir gaýraty. Tektir gide sen ya haramzada kişi dörüň yüzünden değil. Men senin jigerlerini de yakarın jigerlerini de. Senin jigerlerini de yakarım men. Ya şu adama sataştınız sizler bana. Ben çıkacaktım, işim var. Hani ayda size şunça vakt bolupdu. Ne için şikayette bulunmadın da ayda size? Allah. Bunu Akdemir'in Gülnaran'ın özü güymidi adama. Bekle başvuru yapacağım, tekrar bekle itirazda bulunacağım, bekle dava açacağım. Güymidi danı sonundan vakt ötüp bolna kaçak kalanla o verin bulan son gel adam bulsan kapımdan pulunu al dedi. Yaşlı bir ayalı ofisine çağırıp tuturan. Profesyonel Şu taydindi Dur Sultan'ın aydın sözü guğur gep bolup kalmasın ayal doğuncum sen gittenim polisiye bölümünü dilekçeni yaz şunu şahırda diye de kara gözüne dönüyor. Nasip olsa. Savcı. Ay maşallah. Eğer şunu etmesen. Evet savcı onun işini görüyor. Ay maşallah ayrıca elin yüzün dert görmesin. Elin yüzün dert görüyor. Şunu etmedin ki iyice yatıp bilmeyesin da var. İnşallah ben sana şunu demesem. Arzu kabul eder. Arzu şikayetini kabul edirdi diyenem yayınlarını merak etme. Bir minut başka bir seçeneğim bara. Diriliş. Ceren bara oraz var. 2 tane advokadım var dedi. Ceren bilen kontakta girsinler. Ana. Yo o Ceren basal tarafta Ceren için ağzınızı hem harız oturman. O boş gürün eken. Boş et doğru. Boş yelpir. Sadece Akdemir'in özü Gülnar'a dava açtım bekle itirazda bulundum. İne şunda adamı aldalap güymidi. Şunun için adamlar vaktinde gidip şikayetçi bulup bilmidi. Şunu yan dilekçenizde bildirin. Şunu yan bildirin dilekçenizde. Indi men size bir daha daýdyn. Bu belki indi siz şu gowy yol tapdyňyz şu tulma maşallah. Gowy yol tapdyň. Häzir şu aýa gidip dilekçede bulýar we buna dil hat berýär. Sen arşikayet etdiň, arşikayetin kabul etdik diýip buna näme berýär? Dilekçe bir hat berýär, bir tagyzyň ýüzünde, dogrymy? Bunu ýaýynlaýar, bu ýaýynlaýar. Soň beýleki watandaşlar bunu atyp başlaýar. Soň bunları toplaýarlar, dogry aýdýan. Dinläýär dogunjum. Sonra beýleki watandaşlar bundan uğrudan zatdan dekontony serokopyadan çıkartýan da bular emertip tawşarýan dabafka. Bular emertip dabafka tawşarýan. Soň men size şöyle bir maglumat bereýin. Aýdym, mefirde aýtmaşa olar men dinläp otur. Häzir aýtsam neme der olaram taýýarlyk görür. Onu aýtjak gaýyndy. Siz şu birinji ädimi ädin, ikinji ädimi men ädin. Üçüncü ädimi ädin, dördüncü ädimi men ädin. Şeýdip hemmemiz agly birlikde şu meseleleri çözelim dogunjuk gurmara. Dogry aýdýan. Öyle delil verecek elini de. Bak öyle delil verecek siz elini de. Şey kızıl lord edip durun delil verecek elini de sizin. Diriliş ben sana o Doğan'ım yok aldı diyen ayalın Doğan'ın birine koy varacak özelden. Tamam ben işim var ona aydın. Tamam? Bolýar. Goýberma. Ben gepleşin şoň bilen. Eger şu meseleni eger siz başarmasaňyz men öyle elinize delil verecek ki kökü sökü bilen alaryňyz ýaly. İnşallah. Kökü sökü bilen. Ben sana başa bereýin onda. Onda başda doğdum. Hadi bismillah Kurban etdim. Kadir alan bizlere güç kuvvet versin. Adalatı yolu koymaklığa, yüreklerimize iman versin. İşimizi uğurlu etsin Kurban ettim. Amin. İnşallah işiniz uğurlu olsun doğuncuktum. Ağlaman, nağlaman, korkma. Amin. Emmi da aklınız ulunun. Korkman doğuncuklarım. Yani Ağamın açıklarını bermen koydu da haramzada. Gülnara. Kıyızını kaçap koyup var. Hayalim üniversitede yalvarıp yakarıp vastanavide edvaldığımda çağamın nemesini okuğunam. Bulan başka bir suç. Hiç kimse sizin kimliğinizi, ehliyetinizi, diplomanızı... Ona mı aittin? Ona mı yazacak? Bu başka bir suç. Tamam mı? Zincirlama. En az 5 tane statya bizim bildiğimiz. Elime atstadın kopyasını berip koyuver da original mende kalmalı diye de şu kopyanı mı alıp bariyan? Ova. Originalını beren okmana deyip. İşte bunu yan bildirseniz eğer zincirlama neşte suç bolotran düşündünüz mü? Şunun için udaç eğer edemem deseniz ana bir yolu var, ansat kıyınamaz. Hem tehdidinde de näme diye bilen mi? Senin diye nerede ne edip yatıp kalktın men bilyen, seni ey diyen, bey diyen diyenler var. Ona screenshot edip aldım. Indi şolaryň şirket işletmeklige ruhsatnamazy barmy kaşolyň? Ruhsatnama, kepilnama bolýan şirket işletýäniň bar. O da ýokdur olur. Ya da diriliş. Adam öğrenmeyecek şu divarında asılı. Ne sertifikadı, ne hukuk bitireni. O Gülnara yalancı özü kaçak. Hem men advokatlık bitirdim. Ana men kursdaşlarını oturuşturdum deyip yalanan bir derek malumat veriyor. Hem korkuzan bol. O sen avukat olsan näme üçin onda sen kaçak ýörüň? Ýa-ni men dinletjek bolmady, işim açyp gitjek. Davay. İsteseniz YouTube'da dinläýin, YouTube'da koydum ha. Diriliş dinläýeli, hayır. Dinläli. Dünya Türkmenler goý şol. Men Özbegistanyň watandaşy, men özbek, men muğda aldım kimlik diýär, şonu dinlen şumy? Boldy men nereden çıkayım? Gördüm geldim ben. Aha.
Hasan Hüseyinler geldi. Ulol değil mi Doğan? Yok yok. Gorka değil mi hemen onu? Dinlet. Derse bizim sorunumuz değil diyorsunuz. Mesela ben 2 yıl 2 ay kaçak gezdim. Sesi var o değil mi? İkamet iznimi Geliyor. yaptım. Şimdi ben onu yaptırdana kadar 8 ay 20 şirketle konuştum. $1000'dan 2500 dolara kadar para dediler. Ama ben 15.000 liraya yaptırdım. Kaçak olduğum zamanın şeyi de 8600 lira şeye ödemem vardı. Ceza onu ödedim. Toplamda ne oluyor? 8-15. Şu an koşmaya şeyim yok. Siz hesap yapın. Şimdi o şirket bana ne dedi anlattı. Senin dedi evraklarını hazırlamak için dedi bize dedi 5.000 lira bile tutmuyor dedi. O bir dedi güç idarasına dedi senin dedi başvurunu yapmak için güç idare bizden para almıyor dedi. Bana böyle anlattılar. Bizim işlemlerimizde orada Bu mehri. dedi. Bizim Evet. size işlem yaptığımız toplamda 15.000 dedi. Çok şükür de şeyim geldi. Şimdi ben sizi kaç saat demiyorum dakikadır izliyorum diğer hesabımda. Şimdi siz, bir dakika bekleyin ben sözümü bir sonlayayım. Siz dediniz ki şu an sahte evrak güç idare almıyor diyorsunuz. Güç idare bizim şeylerimizi, evraklarımızı aldığı zaman tek tek didik orada kontrol etmiyor. Sonra değerlendirmeye geçtiğinde tek tek şey yapıyorlar. Orada da eksik veya sahte evrak çıkarsa bizim şeylerimiz iptal geliyor. O kadar. Şimdi ben bunu anlattım. Arkadaşlar siz de güvenip güvenmeden, araştırmadan $2.000, $1.500, $3.000, $2.500 neden veriyorsunuz insanlara güvenmeden? Şu Akdemir Bey'e mesela ben yaptırdım, ben senin arkadaşınım, ben yaptırdım, benim şeyim çıktı dedikten sonra o zaman sadece Akdemir değil, şirketlerin hepsine bir delil karşında bir yaptırmış insan var mı? Ondan sonra yaptırın. Gözünü seveyim. Bir araştır. Ben geçen sene Mart'ta başvurumu Kasım'da yaptım. O zamana kadar 1000 şirket araştırdım. Niye gözünüz kapalı gidip de güvenip de herkese veriyorsunuz? Vermeyin. Üstelik de şu an siz yalan konuşuyorsunuz. Güç idare kabul etmiyor. Güç idare kabul ediyor. Ettiği zaman evrakları hepsine didik bakmıyor. Ben şahidim çünkü gidip verdim. Vatandaşlar yayın ursanızlar ya bu şikayet geldi. Yayına kalkın yayına. Şimdi de Akdemir'in tarafında konuşuyorsun. Niye yorumları kapattın? Aç yorumları aç. Mağdurların insanları... Doğancığım dinle ben Demir Taş'ın tarafında getirdim. Ne konuştun Ben sen? Demir Taş'ın tarafında Bir listana ne pul verdiler? Ben Demir Taş'ı getirdim. Demir Taş'ın yüzüne Demir Taş'ın yüzüne aytacaksınız. Ben şuna para verdim. Mesela Gül ayıttı, Ol ayıttı. Bekle. Ben şu an senin yayınını yarım saattir dinliyorum. Sen ne dedin şu an? YouTube'da dinlersiniz Doğancıklarım YouTube'da dinleyen nesiveden. YouTube'da herlet Mehri'nem dinlersiniz. Menem Akdemir'em dinlersiniz. YouTube'da dinlersiniz. Direniş Türkmen dip YouTube'a yazsanız oturup herlet dinlersiniz Doğancıklarım. Men şu an yayınımı nemettiler, kümpürttüler. Var kimin canı yani? Doğancıklarım bizler hiç kimin tarafında değil. Biz size çözüm öğretiyoruz. Aralarım niye ne dinle değil mi ya? Duymuyorsunuz siz. Siz diyorsunuz ki savunun diyorsunuz siz ama o benim 5 tane arkadaşım siz. Cevap vereceğim diye bağır o. TikTok'a çıkıp insanlar Hemmet bir vade gepkese olsun tutsana var mı? Hemmet bir vade gepkese kardeşim. ya adalet soru verdi. Dinle. Serep adalet soru verdi. Dur bir muçuk. Adalet soru verdi. Adalete cevap ver ya. Bak sakin ol. Herkesin sesini yap. Herkesin sesini. Yok Serep adalet soru verdi. Adalete cevap ver ya. Sonra o gülle şey et ya. Cevap versin Akdemir Bey. Ben teknik değil. Ben gelirim ofisinize çayınızı kahvenizi içerim ama benim Türkmen milletimin gözünden yaş geliyorsa veya yetimin çoluğun çocuğunun hakkını yiyorsan biz çocuğumuzdan kadar 70 yaşına kadar biz susmayız. Biz gerek sosyal değil. Biz geliriz İstanbul'a nerede ofisin varsa toplanırız. Geliriz ofisinden çıkmayız. Seni her türlü mücadeleye bütün milletimi de davet ederim sosyal medya üzerinden. Çünkü Türkmen milletinin böyle çocuğunu çoluğunu Türkmenistan'a bırakıp gelip burada gurbette çalışmaya çalışıyor. Oturma izni yasal olmaya çalışıyor. Sen bunlar girip de hayal kırıklığına uğratıp bunların $2.500 bir başvuru parası aldığın sana ayıp değil mi? Senin şirketine ayıp değil mi? Senin hanımın Türkmen olacak. Türkmense Türkmenlere yardımcı olacaksın kardeşim. Sen bunların parasını... Sen dinlemedin mi? Dinleme. Türkmen ol. Dur Sultan. Bunlar benim yayınımda uruştular. Kırda bıçak kolu. YouTube'da görürsün. YouTube'da görürsün. Akdemir geldi benim yayınıma. Günlarına Akdemir geldi. Türkmen oğlu geldi. Oğlanlar, izleyiciler ben çıkacak. Hemen gidin YouTube'a Direniş Türkmen yazın. Şunun tamamını izleyebilirsiniz. Hemmesini.
Bolo men çıktım hayırlı akşamlar bir yere. Bol ya. Sağ ol Doğancuklarım. Dursultan aytjaklardyň baý bolsa aýt Doğancuň, senem soňa watandaşlarymyz bilen ana sagollaşaly. Bolya dawa ediliş. Onda näme watandaşlar? Hereket sizden, bereket Allah'dan, gurbany gitdim. Kadir Allah'ım koy, Allah'ım size güç kuvvet versin, yüreklerinize iman versin. Hemişe hakikati selçerin. Hemişe hakikati selçerin. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in Keyf suresinde, Keyf diýmeklik, Gowok diýmeklik. Gowok suresinde Allah Teala iman edenler 7 sanak sahaba hakynda, İskender Zülkarnayn hakynda, ondan soň Hıdrat bilen Musa peygamber hakynda unutulanlardan habar berýär. Şo taýda her bir zadyň daş ýüzüni, her bir zadyň iç ýüzüni öwredýär. Şu wagt siziň gözüňizde görkezilýän zatlaryň daşy başga, içi başga dogonjuk görüm. Şonuň üçin her bir zady içine sinetmeli. Her bir zady içini sinetmese ne giden zatlar çykdy. Öz gulaňyz bilen eşitdiňiz, şaýat dolduňyz. Bir giden meseleler, bir giden zatlar orta ýüze çykyp gitdigiçe. Ýani bunyň içinde öýle bir meseleler bar. Öýle bir meseleler bar. Çünki oyun içinde oyun bar. Duzok içinde duzok bar dogonjuk görüm. Bir giden şirketlerin konkurensiýasy bar. Bu şirketler bir-birine düşman. Indi bular öz şahsy bähmetleri üçin ýöneköy adamlar pida edýärler. Öz haýyryny ulanyp, birek-biriniň üstüne küşkürýärler, bilýärmi? Şonuň üçin huşgar bolmaly, häzir bolmaly, akylly bolmaly, aklymyzy ulanmaly. Hak we hukuk bar. Hak hukuk boýunça kanun esasında hereket etmeli. Advokat tutmaly, ýüz tutmaly, derdiň aýtmaly, ananç gaty bermeli, herekete geçmeli. Şonuň üçin Allah'a emanet bolun. O janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, görjüňiz bolsun, halal edip gazanan puluňyzy almaklyga nesip etsin dogonjuklarym. Allah'a emanet bolun.